Häkimine gowşurdy. Häkim bolsa sowgat berlen döwrebap awtobuslar üçin welaýatyň bagtyýar ýaşaýjylarynyň adyndan tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, hormatly Prezidentimize, Gahryman Arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, halkymyzyň, mähriban Watanymyzyň bähbidine alyp barýan başlangyçlarynda uly üstünlikleri arzuw etdi. Ýygnananlaryň şowhunly el çarpyşmalary astynda hormatly Prezidentimiz şondan soň bu desganyň toý bagyny kesdi. Soňra hormatly Prezidentimiz güýjenmesi 500 kilowolt bolan täze asma elektrik geçirijisiniň hem-de beketleriň işine badalga beriljek nokadyň ýerleşýän ýerine bardy. Hormatly Prezidentimiz ýol ugruna Daşoguz elektrik bekedinde gurnalan döwrebap enjamlary synlady. Şeýle hem hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň elektroenergetika pudagyny döwrebaplaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işler bilen hem içgin tanyş boldy. Şu ýerde ýaş hünärmen hormatly Prezidentimizi mübäreklemek bilen, ýurdumyzda döredilen bitewi halkalaýyn energiýa ulgamynyň işi barada gürrüň berdi. Elektroenergetika pudagyny ösdürmäge berýän yzygiderli ünsi, pudagyň işgärleri baradaky aladalary üçin hormatly Prezidentimize ýurdumyzyň energetikleriniň adyndan bu hünärmen tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Şol bir wagtyň özünde, baýramçylyk dabaralarynyň çäklerinde Balkan welaýatynyň Bereket etrabynda Medeniýet hem-de sungat işgärleriniň aýdym-sazly çykyşlary ýaýbaňlandyryldy. Balkan welaýatyndan ýaş hünärmen sanly ulgam arkaly hormatly Prezidentimize ýüzlenmek bilen, Balkan-Daşoguz täze elektrik geçirijisini, bu ugurda gurlan elektrik beketlerini işe girizmäge ak pata bermegini haýyş etdi. Ine, şeýlelikde, ýokary woltly elektrik geçirijisiniň gurlup ulanmaga berilmegi, bu möhüm taslamany durmuşa geçirmek ugrunda ähli zerur şertleriň döredilendigi üçin pudagyň işgärleriniň adyndan hormatly Prezidentimize çuňňur hoşallyk bildirildi. Bu taslamanyň durmuşa geçirilmegi Türkmenistanda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda ilkinjileriň hatarynda sarp edijileriň energiýa üpjünçiliginiň ygtybarlylygyny ýokarlandyrjak bitewi halkalaýyn energiýa ulgamy döretmäge mümkinçilik berdi. Hormatly Prezidentimiz düwmä basmak bilen, täze elektrik geçirijisiniň hem-de elektrik beketleriniň ikisiniň işine badalga berdi. Ekranda olaryň Türkmenistanyň bitewi energiýa ulgamyna birikdirilmegi aýdyň görkezildi. Şeýlelikde, elektroenergetika pudagynyň täze, möhüm desgalarynyň, Balkan-Daşoguz ugry boýunça elektrik geçirijisiniň her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan iki sany elektrik bekediniň işe girizilmegi Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanyň ykdysady kuwwatynyň hem-de mümkinçilikleriniň nyşanyna öwrülen bitewi energetika halkasyny döretmek boýunça ägirt uly taslamanyň üstünlikli tamamlanandygyny alamatlandyran waka bolup geçdi. Dabara tamamlanandan soňra, hormatly Prezidentimiz oňa gatnaşyjylar bilen mähirli hoşlaşyp, bu ýerden Daşoguz şäheriniň Halkara howa menziline geldi. Ine, ol ýerden bolsa, bu ýerik ýygnananlaryň dabaraly ýagdaýda ugratmagynda hormatly Prezidentimiz ata Watanymyzyň paýtagtyna ugrady. Az wagtdan soňra hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň paýtagtynyň Halkara howa menziline gelende, bu ýerde resmi adamlar hormatly Prezidentimizi mähirli garşyladylar. Hormatly Prezidentimiziň iňňän öňdengörüjilikli, parasatly, ynsanperwer syýasatynda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň ähli ulgamlary bilen bir hatarda, biziň ýurdumyzda parahat, rahat durmuşyň bolmagyny üpjün etmäge, şonuň bilen birlikde-de, bütin sebitde, bütin dünýäň özünde pugta parahatçylygyň, ählumumy howpsuzlygyň hem-de durnukly ösüşiň bolmagyny üpjün etmäge mynasyp goşant goşýan harby hem-de hukuk goraýjy düzümleriň döwrebap ösdürilmegine. aýratyn uly ähmiýet berilýändigem bellemäge mynasypdyr. Bu babatdaky işleriň mundan beýlägem öňe ilerlemeginde altynjy iýunda hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda geçirilen Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň nobatdaky mejlisinde garalan meseleleriň hem-de kabul edilen il-ýurt bähbitli kararlaryň ägirt uly ähmiýetiniň bardygy bellemäge mynasypdyr. Şonda Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, goşun generaly Serdar Berdimuhamedow Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Ine, şol mejlisiň barşynda bolsa, üstümizdäki ýylyň başky bäş aýynda, ýagny ýanwar hem-de maý aýlarynyň aralygynda ýurdumyzyň harby hem-de hukuk goraýjy düzümlerini häzirki döwrüň talaplaryna laýyk edip ösdürmek babatyndaky alnyp barlan işleriň netijeleri, şonuň bilen birlikde-de, bu ulgamy mundan beýlägem kämilleşdirmek babatynda öňde goýlan wezipeleriň ara alyp maslahatlaşylandygam aýratyn ähmiýetli zatlaryň biridir. Bu gezekki Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň nobatdaky mejlisinde-de hormatly Prezidentimiz adatça edişi ýaly, ýurdumyzyň harby hem-de hukuk goraýjy düzümleriniň dürli ugurlaryna gözegçilik edýän ýolbaşçylaryň hasabatlaryny diňledi. Ilkinji nobatda Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, goranmak ministri çykyş etmek bilen, hasabat döwründe harby özgertmeleriň çäklerinde kesgitlenen wezipeleri, şol sanda Milli goşunyň goranyş ukybyny berkitmek boýunça wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek babatynda görlen çäreler barada giňişleýin hasabat berdi. Şeýle hem bu ýolbaşçy harby gullukçylary gullukdan boşatmagyň, raýatlaryň nobatdaky harby gulluga çagyrylyşynyň barşy, ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 33 ýyllygyna bagyşlanylyp geçiriljek dabaraly harby ýörişe taýýarlyk görlüşi barada-da hasabat berdi. Mundan başga-da, ýakynda geçirilen harby okuw meýdan türgenleşiginiň netijeleri hakynda-da maglumatlar getirildi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, biziň döwletimiziň diňe goranmak häsiýetine eýe bolan Harby doktrinasyna laýyklykda, harby hem-de hukuk goraýjy edaralaryň maddy-enjamlaýyn binýadynyň pugtalandyrylmagynyň ilkinji nobatdaky wezipeleriniň hatarynda çykyş edýändigini bellemek bilen, harby hem-de hukuk goraýjy edaralarynyň tehniki taýdan kämilleşdirilmegi harby gullukçylaryň aýratyn taýýarlygyny talap edýär diýip belledi. Şeýle-de, hormatly Prezidentimiz Harby okuw edaralarynda bilim bermegiň, okatmagyň innowasion usullaryny ulanmagyň wajypdygyna degişli ýolbaşçynyň ünsüni çekdi. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz ýakynda geçirilen harby okuw meýdan türgenleşiginiň netijelerine kanagatlanma bildirmek bilen, meýilnama laýyklykda türgenleşigi mundan beýläk-de ýokary hilli geçirmegi dowam etdirmegiň möhümdigini belledi. Okuw türgenleşigi Ýaragly Güýçlerimiziň harby kämilleşmegini görkezýär diýip belledi. Şunuň bilen baglylykda, onuň söweşjeň taýýarlygyny has-da ýokarlandyrmak barada görkezmelerem berdi. Harby gullukçylary harby gullukdan boşatmak hem-de ýurdumyzyň raýatlarynyň harby gulluga çagyrylyşyny bellenen tertibe laýyklykda geçirmek bilen baglanyşykly görkezmelerem berdi. Şeýle-de Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary goranmak ministrine Garaşsyzlyk baýramy mynasybetli geçiriljek dabaraly harby ýörişe talabalaýyk taýýarlyk görülmegini üpjün etmegi tabşyrdy. Ine, şondan soňra bu gezekki Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde ýurdumyzyň Baş prokurory çykyş etmek bilen, şu ýylyň başyndan bäri alnyp barlan işleriň netijeleri, ähli ulgamlarda kanunçylygyň berk, talabalaýyk berjaý edilmegine gözegçilik etmek boýunça görülýän toplumlaýyn çäreler barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiziň tabşyrygy esasynda, kanunçylyk hukuk namalarynyň düzgünleriniň ýerine ýetirilişine geçirilýän barlaglaryň netijeleri barada-da aýratyn belledi. Hormatly Prezidentimiz kanunçylygy üpjün etmekde möhüm döwlet edarasy hökmünde prokuraturanyň ähmiýetli ornuna ünsi çekmek bilen, şunuň bilen baglylykda, düzümiň işgärleriniň öz üstlerine ýüklenen wezipäni ýerine ýetirmäge jogapkärçilikli çemeleşmelidiklerini belledi. Ine, şondan soňra bu. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisiniň barşynda içeri işler ministri çykyş etmek bilen, özüniň gözegçilik edýän düzümleriniň şu ýylyň geçen bäş aýynda ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiz ministrligiň ähli düzümleriniň işini mundan beýläk-de kämilleşdirmegiň zerurdygyna ünsi çekdi. Şunda döwrebap tehniki serişdeleri, ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpjün etmek ulgamyny işjeň ornaşdyrmagyň, işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmagyň möhümdigini bellemek bilen, hormatly Prezidentimiz tomus paslynyň gelmegi bilen howanyň gyzmagy sebäpli ýangyn howpsuzlyk düzgünleriniň berjaý edilmegini berk gözegçilikde saklamagy ministre tabşyrdy. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz bu maslahatyň barşynda bu ulgam bilen baglanyşykly guramaçylyk çözgüdini hem kabul etdi. Şondan soňra Ýokary kazyýetiň başlygy bu Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde çykyş etmek bilen, kazyýet ulgamyny kämilleşdirmek, hormatly Prezidentimiziň ozal beren tabşyryklary boýunça ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiz öňde durýan wezipeleri üstünlikli çözmek üçin Innowasion tehnologiýalaryň işjeň ornaşdyrylmagynyň kazyýet işini kämilleşdirmegiň zerurdygyny bellemek bilen, Türkmenistanyň kazyýetiniň kazylaryny wezipä bellemek hem-de wezipeden boşatmak, olara hünär derejesini bermek hakyndaky Permana-da gol çekdi. Ine, şondan soňra bu Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde Milli howpsuzlyk ministri çykyş etmek bilen, hasabat döwründe ýerine ýetirilen işler, Sanly ulgamyň ornaşdyrylyşy, işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, içerki jemgyýetçilik-syýasy durnuklylygy üpjün etmek işinde Milli howpsuzlyk ministrliginiň möhüm orny eýeleýändigini bellemek bilen, bu ugurda sazlaşykly işleri alyp barmagy degişli ýolbaşça tabşyrdy. Şondan soňra Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde Döwlet serhet gullugynyň başlygy çykyş etmek bilen, hasabat döwründe ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, serhet galalaryny döwrebaplaşdyrmak, şahsy düzümiň netijeli gulluk etmegi, ýaşaýyş-durmuşy üçin oňaýly şertleri döretmek boýunça durmuşa geçirilýän toplumlaýyn çäreler barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiz harby gullukçylaryň söweşjeň beden taýýarlygyny ýokarlandyrmagyň dostluk-doganlyk serhedi bolan döwlet serhedimiziň eldegrilmesizligini üpjün etmekde esasy talaplaryň biri bolup durýandygyny bellemek bilen, gullugyň ýolbaşçysyna döwlet serhedimiziň ygtybarly goragyny üpjün etmek üçin serhet goşunlaryny yzygiderli kämilleşdirmek, maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak boýunça göz öňünde tutulan işlere berk gözegçilik etmegi, olaryň doly hem-de öz wagtynda ýerine ýetirilmegini üpjün etmegi tabşyrdy. Ine, şondan soňra bu gezekki Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde Adalat ministri çykyş etmek bilen, ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, milli kanunçylyk binýadyny döwrüň talabyna laýyk getirmek, raýatlaryň hukuk taýdan habarlylygyny ýokarlandyrmak, olara hukuk kömegini bermek boýunça görülýän toplumlaýyn çäreler barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, hukuk ulgamynda amala aşyrylýan özgertmeleriň möhüm ugurlaryna ünsi çekdi hem-de kadalaşdyryjy hukuk namalaryny yzygiderli seljermek, milli kanunçylygy döwrüň talaplaryna laýyk getirmek zerurdyr diýip belledi. Hormatly Prezidentimiz ministrligiň ýolbaşçylaryna ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan mundan beýläk-de ösdürmäge gönükdirilen halkara hukugyň kadalaryna laýyk gelýän kanunçylyk namalaryny işläp taýýarlamagy dowam etdirmegi tabşyrdy. Ine, şondan soňra Döwlet gümrük gullugynyň başlygy çykyş etmek bilen, ýolbaşçylyk edýän düzüminiň şu ýylyň geçen bäş aýynda ýerine ýetiren işleriniň netijeleri, Türkmenistanyň serhedinden geçýän, şol sanda üstaşyr geçýän ýüklere has takyk gözegçilik etmek maksady bilen, sanly ulgamyň mümkinçiliklerini ulanmak boýunça alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, häzirki wagtda üstaşyr ulag geçelgeleriniň ähmiýetini ýokarlandyrmak bilen baglylykda, döwletimiziň eksport kuwwatyny ösdürmek boýunça uly işleriň alnyp barylýandygyny belledi. Ýurdumyzda gümrük gözegçiligini ygtybarly ýerine ýetirmek hem-de gümrük kadalarynyň bozulmalarynyň öňüni almak bilen bagly işleri has-da güýçlendirmek möhümdir diýip, gullugyň ýolbaşçysyna degişli tabşyryklary berdi. Ine, şondan soňra Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy bu gezekki Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde çykyş etmek bilen, ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, gözegçilik edýän düzüminiň maddy-enjamlaýyn binýadyny döwrebaplaşdyrmak, işgärler düzümini pugtalandyrmak boýunça görlen çäreler barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, adamyň hukuklarynyň hem-de azatlyklarynyň üpjün edilmeginiň, halkara hukugyň kadalarynyň berjaý edilmeginiň, şahsyýetiň, jemgyýetiň, döwletiň bähbitleriniň sazlaşygyny üpjün etmegiň bu ulgamdaky döwlet syýasatynyň esasy ýörelgeleriniň hataryndadygyny bellemek bilen, gullugyň ýolbaşçysyna birnäçe anyk görkezmeleri berdi. Ine, şondan soňra hormatly Prezidentimiz mejlisi jemläp, Türkmenistanyň goranyş häsiýetli Harby doktrinasyna laýyklykda, Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň howpsuzlygyny hem-de bitewüligini ýokary derejede üpjün etmek boýunça çäreleriň amala aşyrylýandygyny bellemek bilen, döwletimiziň goranmak ukybyny berkitmäge, Watan goragçylarynyň, olaryň maşgala agzalarynyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini has-da gowulandyrmaga uly üns berilýändigini belledi hem-de bu ugurdaky işleri mundan beýlägem dowam etdirmegi degişli ýolbaşçylaryň öňünde wezipe edip goýdy. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde başga-da birnäçe möhüm meselelere garaldy hem-de olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Ine, şondan soňra Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, goşun generaly Serdar Berdimuhamedow bu mejlisde garalan meseleleri jemlemek bilen, onda öňe sürlen wezipeleri durmuşa geçirmekde bu maslahata gatnaşan ýolbaşçylaryň hemmesine uly üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiziň iňňän öňdengörüjilikli, parasatly ynsanperwer syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi biziň ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň, medeniýetiniň, syýasatynyň, halkymyzyň durmuş-ýaşaýşynyň özara sazlaşykly, bedew bady bilen öňe gitmegine giň mümkinçilikleri emele getirýär. Munuň aýdyň subutnamasyny ýaňy-ýakynda, ýedinji iýunda hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda geçirilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde garalan meseleler hem-de şonda kabul edilen il-ýurt bähbitli kararlar bütin aýdyňlygy bilen şaýatlyk edýär. Bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde hormatly Prezidentimiz üstümizdäki 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýlip atlandyrylan ýylyň bäş aýynyň dowamynda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň dürli ulgamlarynda gazanylan üstünlikleriň jemleri baradaky meselelere garaldy. Ine, şunuň bilen baglylykda, bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde-de hormatly Prezidentimiz dürli ulgamlara gözegçilik edýän ýolbaşçylaryň hasabatlaryny diňledi. Ilkinji nobatda, bu mejlisiň barşynda hormatly Prezidentimiziň alyp barýan işleriň kanun binýadyny döwrüň talabyna, dünýä ülňülerine laýyk edip kämilleşdirmek babatynda Mejlisiň deputatlarynyň alyp barýan işleri barada bu edaranyň ýolbaşçysy giňişleýin maglumat berdi. Şonda Mejlisiň başlygy milli parlament tarapyndan ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada maglumat bermek bilen, häzirki wagtda Mejlisde döredilen iş toparlary tarapyndan ministrlikleriň hem-de pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň wekilleri bilen bilelikde raýatlaryň hukuklaryny, kanuny bähbitlerini goramak, oba hojalyk, ylym, saglygy goraýyş, bedenterbiýe, sport ulgamlarynda, daşary syýasy iş babatynda hereket edýän birnäçe kanunlary döwrüň talabyna laýyklykda kämilleşdirmek boýunça işleriň alnyp barylýandygyny aýtdy. Hasabat döwründe Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Döwlet gullugy akademiýasynyň diňleýjileri üçin kanun çykaryjylyk işiniň döwrebap usuly. usullarydyr ýörelgeleri barada okuw sapaklaram guraldy diýip aýtdy. Ýylyň başyndan bäri hormatly Prezidentimiziň tabşyrmagy boýunça Mejlisde daşary ýurt döwletleriniň Türkmenistandaky adatdan daşary we doly ygtyýarly ilçileriniň altysyndan ynanç hatynyň özüniň kabul edilendiginem belledi. Daşary ýurtlaryň parlamentleri hem-de halkara guramalar bilen gatnaşyklary pugtalandyrmak üçin duşuşyklaryň ýigrimisiniň geçirilendigini, ýurdumyzyň deputatlarynyň kanun çykaryjylyk işini kämilleşdirmek, döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmegini üpjün etmek boýunça halkara guramalar bilen bilelikde guralan maslahatlaryň, duşuşyklaryň 49-syna gatnaşandyklaryny aýtdy. Kanun çykaryjylyk işinde tejribe alyşmak maksady bilen, Mejlisiň wekiliýetleriniň daşary ýurtlara iş saparlarynyň on bäşisi amala aşyryldy diýip, Mejlisiň ýolbaşçysy aýtdy. Hormatly Prezidentimiz babatdaky maglumaty diňlemek bilen, biziň ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny döwrebaplaşdyrmak boýunça şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda işlenip taýýarlanan Türkmenistanyň Kanunlarynyň dokuzysynyň kabul edilendigini, birnäçe kanunlara üýtgetmeleriň, goşmaçalaryň girizilendigini aýtmak bilen, milli kanunçylygymyzy mundan beýläk-de kämilleşdirmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etdirmegiň wajypdygyna degişli ýolbaşçynyň ünsüni çekdi. Ine, şondan soňra bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde biziň ýurdumyzda ykdysadyýet, maliýe-bank ulgamyna gözegçilik edýän wise-premýer çykyş etmek bilen, şu ýylyň bäş aýynyň makroykdysady görkezijileri barada hasabat berip, jemi içerki önümiň ösüşiniň durnukly saklanýandygyny aýratyn belledi. 2023-nji ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende, şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda jemi öndürilen önümiň möçberi artdy, ykdysadyýetiň pudaklarynda kadaly önümçilik netijeleri gazanyldy diýip, ýolbaşçy nygtady. Şeýle-de wise-premýer öz çykyşynyň barşynda döwlet býujetiniň ýerine ýetirilişi barada habar bermek bilen, ýurdumyzyň iri hem-de orta kärhanalarynda ortaça aýlyk zähmet haky 2023-nji ýylyň degişli döwrüne görä 10,4% ýokarlanandygyny belledi. Şu ýylyň bäş aýynda maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna özleşdirilen düýpli maýa goýumlaryň möçberi geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende 17,8% ýokarlandy diýip, bu ýolbaşçy aýtdy. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynyň jemleri boýunça jemi içerki önümiň ösüş depgininiň 6,3 göterime deň bolandygyny kanagatlanma bilen belläp, Geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende, jemi öndürilen önüm on bir ýarym göterim artdy diýip belledi. Döwlet býujetiniň girdeji bölegi 102,2 göterime, çykdajy bölegi bolsa 97,6 göterime deň boldy diýip nygtady. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talyp haklarynyň öz wagtynda maliýeleşdirilendigini aýtmak bilen, Wise-premýere mundan beýläk-de milli ykdysadyýetimiziň makroykdysady görkezijilerini durnukly saklamak boýunça zerur işleri geçirmegi tabşyrdy. Ine, şondan soňra bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde biziň ýurdumyzda ýangyç-energetika toplumyna gözegçilik edýän wise-premýer çykyş etmek bilen, nebitiň we gazyň çykaryşyny artdyrmak, olary dünýä bazarlaryna çykarmagyň ugurlaryny giňeltmek boýunça 2024-nji ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdi. Şunuň bilen baglylykda, nebiti hem-de gaz kondensatyny çykarmak babatda gazanylan tehniki-ykdysady görkezijiler barada aýratyn belledi. Hususan-da, Türkmennebit döwlet konserni tarapyndan meýilnamanyň 102,6 göterim ýerine ýetirilendigini belledi. Konserniň nebiti gaýtadan işleýän zawodlary tarapyndan nebiti gaýtadan işlemegiň meýilnamasynyň 102,9 göterime deň bolandygyny nygtady. Hasabat döwründe benzin öndürmegiň meýilnamasy 100,7 göterim, dizel ýangyjyny öndürmegiň meýilnamasy 100 göterim, polipropilen öndürmegiň meýilnamasy 100 göterim, Çalgy ýagyny öndürmegiň meýilnamasy 120,9 göterim ýerine ýetirildi diýip, bu ýolbaşçy aýtdy. Şeýle-de suwuklandyrylan gazy, tebigy hem-de ugurdaş gazy çykarmagyň tehniki-ykdysady görkezijileri, mawy ýangyjyň daşary ýurtlara iberilişi barada-da maglumatlar getirildi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, biziň ýurdumyzda tebigy gazy, nebti çykarmakda öňde goýlan meýilnamalary 100% ýerine ýetirmek, nebitgaz senagatyna degişli kärhanalaryň doly güýjünde işlemegini gazanmak üçin toplumyň işini yzygiderli kämilleşdirip durmagyň wajypdygyna degişli ýolbaşçynyň ünsüni çekip, oňa degişli tabşyryklary berdi. Ine, şondan soňra bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde biziň ýurdumyzda agrosenagat toplumyna gözegçilik edýän wise-premýer çykyş etmek bilen, özüniň gözegçilik edýän pudaklarynda şu ýylyň geçen bäş aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, welaýatlarda möwsümleýin oba hojalyk işleriniň barşy barada hasabat berdi. Ýedinji iýunda Ahal, Lebap, Mary welaýatlarynda galla oragyna guramaçylykly girişilendigini, Balkan hem-de Daşoguz welaýatlarynda bolsa bu işe on dördünji iýunda girişmegiň göz öňünde tutulýandygyny aýratyn belledi. Şunuň bilen bir hatarda, welaýatlaryň ekin meýdanlarynda agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ideg etmek, ýetişdirilen gök ekinleriň hasylyny ýygnap almak boýunça degişli işleriň geçirilendigini nygtady. Ine, şondan soňra bu ulgama gözegçilik edýän wise-premýer biziň ýurdumyzyň ýüpekçileriniň pile öndürmek boýunça şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirendikleri baradaky hoş habary aýtdy. Bellenilişi ýaly, döwletimiziň ýakynda Döwletimiziň ýakyndan goldaw bermegi esasynda ýurdumyzyň zähmetsöýer pileçileri Watan harmanyna bol pile hasylyny tabşyryp, şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli berjaý etdiler diýip, wise-premýer aýtdy. Şeýle-de wise-premýer oba hojalyk pudagynyň işgärleriniň adyndan hormatly Prezidentimize hem-de Gahryman Arkadagymyza netijeli işlemek babatda döredilen şertler üçin tüýs ýürekden hoşallygyny bildirdi. Hormatly Prezidentimiz oba hojalyk pudagynda esasy möwsümleriň biri bolan galla oragynyň gelip ýetendigini nygtamak bilen, wise-premýere bugdaý hasylyny ýitgisiz ýygnap almak üçin guramaçylyk işlerine berk gözegçilik etmegi tabşyrdy. Hormatly Prezidentimiz hoş habary kanagatlanma bilen kabul edip, ýurdumyzyň zähmetsöýer pileçilerini Watan harmanyna 2100 tonnadan gowrak pile tabşyryp, şu ýylky şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirendikleri bilen tüýs ýürekden gutlady. Ine, şondan soňra biziň ýurdumyzda gurluşyk, senagat, elektroenergetika ulgamyna gözegçilik edýän wise-premýer çykyş etmek bilen, özüniň gözegçilik edýän gurluşyk hem-de senagat toplumynda 2024-nji ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hasabat berdi. Şonda bellenişi ýaly, hasabat döwründe toplum tarapyndan öndürilen önümleriň, ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 117 bütin ondan iki göterime, Gurluşyk hem-de binagärlik ministrligi boýunça işleri ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 107 bütin ondan iki göterime barabar boldy diýip aýtdy. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, biziň ýurdumyzyň gurluşyk-senagat toplumynyň kärhanalarynyň önümçilik kuwwatyny doly peýdalanyp, netijeli işlemegini gazanmagyň zerurdygyny nygtady. Hereket edýän kärhanalarda çykarylýan önümleriň görnüşlerini artdyrmak, täze kärhanalary ýola goýmak boýunça işleri dowam etdirmek möhüm wezipeleriň hatarynda görkezilýär diýip, Elektrik energetika pudagynda içerki hem-de halkara taslamalaryň durmuşa geçirilişine aýratyn üns bermegiň zerurdygyny belledi. Awtomobil ýol gurluşyk pudagynyň öňünde goýlan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek üçin pudagyň maddy-enjamlaýyn binýadyny berkitmek boýunça işleri dowam etmek wajypdyr diýip, Hormatly Prezidentimiz şu ýyl açylmagy meýilleşdirilýän binalaryň hem-de desgalaryň bellenen wagtynda ulanmaga berilmeginiň zerurdygyna ünsi çekdi hem-de bu babatda wise-premýere anyk görkezmeleri berdi. Ine, şondan soňra bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde biziň ýurdumyzda söwda we hyzmatlar ulgamyna gözegçilik edýän wise-premýer çykyş etmek bilen, Dokma toplumlarynyň ministrlikleriniň hem-de pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň telekeçilik ulgamynyň 2024-nji ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe Söwda-senagat edarasy tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň ösüş depgininiň 105 bütin ondan sekiz göterime deň bolandygyny, 11 sany serginiň, 54 sany maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilendigini belledi. Şeýle-de bu ýolbaşçy Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça şu ýylyň bäş aýynda oba hojalyk hem-de azyk önümlerini öndürmegiň ösüşiniň 112 göterime, senagat önümçiligini öndürmegiň ösüşiniň bolsa 109 bütin ondan bir göterime deň bolandygyny aýtdy. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, söwda ulgamynda sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça alnyp barylýan işleriň çaltlandyrylmagynyň wajypdygyny aýtmak bilen, döwlet haryt-çig mal biržasynyň işine daşary ýurt biržalarynda giňden ulanylýan tejribäni ornaşdyrmagyň, onuň işini kämilleşdirmegiň möhümdigini belledi. Dokma önümleriniň hilini gowulandyrmak, möçberini artdyrmak boýunça çäreleri görmek, daşarky bazarda dokma önümleriniň bäsleşige ukyplylygyny ýokarlandyrmak, ykdysadyýetiň hususy pudagyna döwlet goldawyny bermek babatda işleri mundan beýläk-de dowam etdirmegiň zerurdygyny bellemek bilen, hormatly Prezidentimiz wise-premýere birnäçe anyk tabşyryklary hem berdi. Ine, şondan soňra bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde biziň ýurdumyzda medeniýet, köpçülikleýin habar beriş serişdelerine gözegçilik edýän wise-premýer çykyş etmek bilen, gözegçilik edýän ulgamlarynda şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Şonda bellenilişi ýaly, milli baýramçylyklar, şol sanda Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň we Döwlet baýdagynyň güni mynasybetli dürli dabaralar, medeni-durmuş maksatly binalaryň ulanmaga berilmegi mynasybetli medeni çäreler guraldy. Gündogaryň beýik akyldary, türkmen nusgawy şahyry Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň hormatyna maý aýynda Medeniýet ministrleri derejesinde halkara maslahatyň geçirilendigini, Magtymguly Pyragy medeni-seýilgäh toplumynyň, beýik söz ussadynyň ýadygärliginiň açylyş dabarasynyň bolandygyny, onuň goşgulary ýerleşdirilen täze kitabyň tanyşdyryş dabarasynyň guralandygynam aýratyn belledi. Şahyryň doglan güni mynasybetli daşary ýurtlarda-da dürli çäreleriň geçirilýändigini belledi. Şeýle hem teatrlaryň, sirkleriň, kinoteatrlaryň, kinokonsert merkezleriniň, kitaphanalaryň, muzeýleriň, Türkmen döwlet neşirýat gullugynyň, Oguz han adyndaky Türkmenfilm birleşiginiň, Türkmenistanyň Döwlet habarlar agentliginiň ýerine ýetiren işleriniň netijeleri boýunça-da hasabat berildi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, wise-premýere medeniýet ulgamynyň işini kämilleşdirmek, medeni mirasymyzy öwrenmek, giňden wagyz etmek hem-de geljek nesillerimize ýetirmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etdirmegi tabşyrdy. Ine, şondan soňra biziň ýurdumyzda ylym, bilim, saglygy goraýyş, sport we ýaşlar syýasaty ulgamyna gözegçilik edýän wise-premýer bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly mejlisinde çykyş etmek bilen, gözegçilik edýän ulgamlarynda şu ýylyň bäş aýynda alnyp barlan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe bilim işine okatmagyň öňdebaryjy usullarynyň ornaşdyrylandygyny, okuw kitaplarydyr gollanmalarynyň neşir edilendigini, okuwçylardyr talyplaryň halkara ders, internet bäsleşiklerine işjeň gatnaşyp, üstünlikler gazanandyklaryny aýratyn belledi. Ýylyň başyndan bäri halkara olimpiadalaryň sekizisi, halkara ylmy-amaly maslahatlaryň ikisi, halkara bäsleşikleriň geçirilendiginem aýratyn belledi. Orta mekdeplerde soňky jaň dabarasy ýokary guramaçylyk derejesinde geçirildi. Bu döwürde uniwersitetleriň üçüsi, institutlaryň ýedisi, Times Higher Education reýting agentliginiň degişli reýtingiň agzalygyna saýlanyldy diýip belledi. Şeýle-de bu ýolbaşçy çagalaryň hem-de ýetginjekleriň tomusky dynç alyş möwsümini guramaçylykly geçirmek bilen bagly işleriň hem alnyp barylýandygyny nygtady. Hormatly Prezidentimiziň Kararlary bilen Türkmenistanda umumybilim maksatnamasy boýunça okatmagyň usulyýetini kämilleşdirmegiň 2028-nji ýyla çenli Konsepsiýasy hem-de Türkmenistanda biotehnologiýany toplumlaýyn ösdürmegiň 2024-nji, 2028-nji ýyllar üçin Döwlet maksatnamasy, ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleriň meýilnamasy tassyklandy diýip belledi. Şeýle-de bu ýolbaşçy öz hasabatynyň barşynda Türkmenistanyň Oguz han adyndaky Inžener-tehnologiýalar uniwersitetiniň Oguz han ylmy-tehnologiýalar merkeziniň döredilendigini, Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli ylmy-amaly maslahatlaryň, sergileriň, beýleki dabaraly çäreleriň, şol sanda hormatly Prezidentimiziň kitaplarynyň tanyşdyryş dabaralarynyň geçirilendigini belledi. Gadymy Änew medeniýeti, gadymy Amul galasy geçmişiň syrlarynyň goragçysy, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly halkara ylmy maslahatlaryň dünýäniň ylmy giňişliginde uly seslenme döredendigini belledi. Şeýle-de bu ýolbaşçy hasabat döwründe keselleriň öňüni almagyň, bejermegiň öňdebaryjy usullary amaly lukmançylyga ornaşdyryldy diýip belledi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, geçirilýän işleriň wajypdygyna ünsi çekdi hem-de olary döwrüň talabyna laýyklykda guramak babatda degişli tabşyryklary berdi. Ine, şondan soňra bu ulgama gözegçilik edýän wise-premýer öz hasabatyny dowam etmek bilen, Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ylmy işler boýunça geçirilen bäsleşigiň jemleri barada hasabat berdi hem-de hormatly Prezidentimiziň garamagyna degişli Kararyň taslamasyny hödürledi. Şonda bellenişi ýaly, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiziň berýän hemaýat gollawlary netijesinde ýurdumyzyň hemmetaraplaýyn ösüşine mynasyp goşant goşýan kämil nesilleri terbiýeläp ýetişdirmek üçin ähli şertler döredilýär diýip bellenildi. Şeýle hem Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk ýagdaýyny bermek hakynda Kararyň taslamasy hödürlendi. Ýurdumyzyň daşary syýasat strategiýasynyň belent maksatlaryndan ugur alnyp, Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezi tarapyndan dünýäniň abraýly ylmy merkezleri, şol sanda Halkara ylmy parklaryň assosiasiýasy bilen hyzmatdaşlygyň gerimi barha giňelýär diýip, bu ýolbaşçy aýtdy. Tehnologiýalar merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk ýagdaýyny bermek baradaky çözgüt Ylmy-tehnologiýa parklary hakynda Türkmenistanyň Kanunyna laýyklykda, merkeziň binýadynda amaly ylmy işleriň geçirilmegine, Ylym bilen önümçiligi utgaşdyrýan önümçilik pudaklarynyň ylmy esasda ösdürilmegine, usuly kadalaryň kämilleşdirilmegine içgin gatnaşýan ylmy-önümçilik binýadyny döretmek maksady bilen kabul edildi diýip aýtmaga esas berýär. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, Garaşsyz ýurdumyzda ýokary bilimli, giň dünýägaraýyşly, hünärine ussat, başarnykly ýaşlary kemala getirmek boýunça maksatnamalaýyn işleriň durmuşa geçirilýändigini nygtamak bilen, zehinli ýaşlarymyzy ylma, bilime, täze tehnologiýalar boýunça has ähmiýetli, tutumly işlere höweslendirmek maksady bilen, Ylymlar güni mynasybetli Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ylmy işler boýunça geçirilen bäsleşigiň jemleri hakynda Karara gol çekdi. Şeýle hem hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda ylmy-barlag işlerini toplumlaýyn esasda ösdürmek, innowasion önümleriň önümçiligini guramak maksady bilen, Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine halkara ylmy-tehnologiýa pudagynyň hukuk ýagdaýyny bermek hakynda Karara gol çekdi. Hormatly Prezidentimiz bu resminamalary wise-premýere ýollamak bilen, bu işleri berk gözegçilikde saklamagy onuň öňünde wezipe edip goýdy. Ine, şondan soňra bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary, daşary işler ministri çykyş etmek bilen, Birleşen Milletler Guramasynyň Nýu-Ýork şäherinde ýerleşýän ştab-kwartirasyndan hoş habaryň gelip gowşandygyny aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň wise-başlyklygyna biragyzdan saýlanandygy barada habar berildi. Wise-premýer, daşary işler ministri hormatly Prezidentimizi hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowy bu şanly waka bilen tüýs ýürekden gutlap, hormatly Prezidentimize Gahryman Arkadagymyza iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hormatly Prezidentimiz bu babatdaky habary kanagatlanma bilen kabul edip, Ministrler Kabinetiniň agzalaryna, ähli watandaşlarymyza ýüzlendi hem-de şu ýylyň altynjy iýunynda ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň başlygynyň orunbasarlygyna biragyzdan saýlanandygyny belledi. Munuň özi ata Watanymyzyň alyp barýan daşary syýasatynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giň goldawa eýe bolýandygynyň ykrarnamasydyr diýip, hormatly Prezidentimiz aýtdy hem-de Türkmenistanyň geljekde-de Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy dowam etdirjekdigini aýtmak bilen, hemmeleri bu hoş habar bilen tüýs ýürekden gutlady. Bizem şu pursatda hormatly Prezidentimizi, Gahryman Arkadagymyzy we biziň milli diplomatiýamyzyň gazanan bu ajaýyp üstünligi bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, geljekde-de tutumly işleriniň elmydama rowaç bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäris. Ine, şeýle-de, bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde biziň ýurdumyzyň daşary syýasat edarasynyň ýolbaşçysy öz çykyşyny dowam etmek bilen, şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda Daşary işler ministrligi tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Şonda bellenilişi ýaly, Bitarap Türkmenistanyň daşary syýasy strategiýasyny durmuşa geçirmek, hormatly Prezidentimiziň ozal beren tabşyryklaryny hem-de öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen, ikitaraplaýyn hem-de köptaraplaýyn görnüşde halkara guramalaryň çäklerinde netijeli hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmek boýunça toplumlaýyn işleriň amala aşyrylýandygyny nygtady. Şonda bellenilişi ýaly, hasabat döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Birleşen Arap Emirliklerine üçünji Antalýa diplomatiýa forumyna gatnaşmak üçin Türkiýe Respublikasyna, Täjigistan Respublikasyna, Russiýa Yslam dünýäsi KazanForum 2024 halkara ykdysady forumyna hormatly myhman hökmünde gatnaşmak üçin Russiýa Federasiýasynyň Tatarystan Respublikasyna iş saparlaryny amala aşyrandygyny nygtady. Şeýle-de Gahryman Arkadagymyz Eýran Yslam Respublikasynda-da saparda boldy. Bu ýolbaşçynyň belleýşi ýaly, hormatly Prezidentimiz hem şu hasabat döwründe Russiýa Federasiýasynda iş saparynda boldy. Hormatly Prezidentimiz dokuzynjy maýda Moskwada 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň Beýik Watançylyk urşunda gazanylan Ýeňşiň 79 ýyllygy mynasybetli geçirilen dabaraly çärelere hormatly myhman hökmünde gatnaşdy. Şeýle hem hormatly Prezidentimiz birnäçe ýurtlaryň Liderleri bilen telefon arkaly söhbetdeşlikleri hem geçirdi. Hasabat döwründe Russiýa Federasiýasynyň Tatarystan Respublikasynyň Baştutany Türkmenistanda iş saparynda boldy. Ýigrimi dördünji maýda bolsa biziň ýurdumyzyň paýtagtynda Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Hökümet Baştutanlarynyň Geňeşiniň mejlisini geçirilende hormatly Prezidentimiz mejlise gatnaşmak üçin Aşgabada berlen wekiliýetleriň ýolbaşçylary bilen duşuşyklary geçirdi. Hasabat döwründe daşary ýurtlaryň wekiliýetleriniň Türkmenistana amala aşyran saparlary, ýurdumyzyň wekiliýetleriniň daşary ýurtlara bolan saparlary dürli ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlygy pugtalandyrmaga gönükdirilendir diýip, ýurdumyzyň daşary syýasat edarasynyň ýolbaşçysy aýratyn belledi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, dünýä ýurtlary bilen söwda-ykdysady, medeni-ynsanperwer, ylym-bilim ulgamlaryndaky gatnaşyklary, abraýly halkara sebit guramalary bilen hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etdirmegiň wajypdygyny bellemek bilen, bu ulgama gözegçilik edýän wise-premýere, daşary syýasat edarasynyň ýolbaşçysyna degişli tabşyryklary berdi. Ine, şondan soňra, bu gezekki Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisinde biziň ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary, daşary işler ministri öz çykyşyny dowam etmek bilen, Koreýa Respublikasynyň Prezidentiniň Türkmenistana boljak döwlet saparyna görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Şonda bellenişi ýaly, biziň ýurdumyzyň daşary syýasy strategiýasyny durmuşa geçirmekde Aziýa sebitiniň ýurtlary bilen netijeli gatnaşyklary giňeltmäge uly ähmiýet berilýär. Şolaryň hatarynda Koreýa Respublikasy hem bar. Bu ýurt bilen hyzmatdaşlyk okgunly, özara bähbitli häsiýete eýe boldy diýip, bu ýolbaşçy aýtdy. Döwletara gatnaşyklar ikitaraplaýyn, köptaraplaýyn görnüşde üstünlikli ösdürilýär. Söwda-ykdysady ulgam bilen bir hatarda, medeni-ynsanperwer ulgamdaky hyzmatdaşlyk hem türkmen-koreý gatnaşyklarynyň aýratyn bölegi bolup durýar diýip, wise-premýer nygtady. Şunuň bilen baglylykda, Koreýa Respublikasynyň Prezidentiniň amala aşyrjak döwlet sapary iki ýurduň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklary mundan beýlägem ösdürmegiň ýolunda möhüm ädim bolar diýip, bu ýolbaşçy aýratyn belledi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, Türkmenistanyň hem-de Koreýa Respublikasynyň köp ýyllaryň dowamynda dürli ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk edýändiklerini bellemek bilen, soňky ýyllarda nebitgaz, himiýa, ulag ulgamlarynda durmuşa geçirilýän ençeme bilelikdäki taslamalaryň munuň aýdyň subutnamasy bolup durýandygyny belledi. Hormatly Prezidentimiz ýokary derejede geçiriljek ikitaraplaýyn gepleşikleriň ähmiýetini nygtamak bilen, şol gepleşikleriň netijeleri boýunça hyzmatdaşlygyň şertnama-hukuk binýadyny pugtalandyrmaga, gatnaşyklaryň köpugurly mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmaga gönükdirilen resminamalaryň toplumyna gol çekmek göz öňünde tutulýar diýip belledi. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz bu ulgama gözegçilik edýän wise-premýer, daşary işler ministrine hem-de Ministrler Kabinetiniň beýleki agzalaryna ýüzlenmek bilen, bu saparyň ýokary guramaçylyk derejesini üpjün etmegi olaryň öňünde wezipe edip goýdy. Ine, şondan soňra Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory çykyş etmek bilen, özüniň gözegçilik edýän ulgamlarynda şu ýylyň bäş aýynda alnyp barlan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe bu toplumda ýerine ýetirilen işler, hyzmatlar boýunça gazanylan ösüş 117 ýarym göterime deň boldy diýip, bu ýolbaşçy aýtdy. Şu ýylyň bäş aýynda awtomobil, demir ýol, howa, Deňiz hem-de derýa ulaglary arkaly ýük daşamagyň ösüş depgini 105 bütin ondan dokuz göterime, ýolagçy gatnatmagyň ösüş depgini bolsa 102 bütin ondan dokuz göterime deň boldy diýip belledi. Ýanwar-maý aýlarynda hyzmatlary ýerine ýetirmek babatda ösüş Türkmen demir ýollary agentligi boýunça 104 bütin ondan sekiz göterime, Türkmen awtoulaglary agentligi boýunça 111 bütin ondan dört göterime, Türkmen howa ýollary agentligi boýunça 153 göterime barabar boldy diýip, bu ýolbaşçy aýtdy. Türkmen deňiz derýa ýollary agentligi boýunça 115 bütin ondan sekiz göterim, Türkmen aragatnaşyk agentligi boýunça bolsa 112 bütin ondan iki göterim ösüş depgini gazanyldy diýip, bu ýolbaşçy belledi. Türkmenistanda 2019-njy, 2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýeti ösdürmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmegiň çäklerinde ýerine ýetirilen işler barada-da hasabat berildi. Ýurdumyzyň dürli künjeklerinde ulag-kommunikasiýa toplumy üçin önümçilik, durmuş maksatly desgalaryň gurluşygy barada-da maglumatlar getirildi. Hormatly Prezidentimiz babatdaky hasabaty diňlemek bilen, ulag-kommunikasiýalar toplumynyň öňünde goýlan wezipeleri doly ýerine ýetirmek üçin toplumyň işini döwre görä yzygiderli kämilleşdirip durmagyň möhümdigini nygtamak bilen, bu babatda degişli ýolbaşça anyk tabşyryklary hem berdi. Ine, şondan soňra hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň agzalaryna ýüzlenmek bilen, ýurdumyzda şu ýylyň bäş aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleriniň kabul edilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilendigini görkezýändigini kanagatlanma bilen belledi. Hasabat döwründe jemi içerki önümiň ösüş depgini 6,3 göterime deň boldy diýip belledi. Bu görkeziji senagat pudagynda 3,6 göterime, Ulag-aragatnaşykda 7,1 göterime, hyzmatlar ulgamynda 7,9 göterime, söwda ulgamynda 7,8 göterime, gurluşykda 7,8 göterime, oba hojalyk pudagynda bolsa 5,4 göterime deň boldy diýip, hormatly Prezidentimiz aýtdy. Şeýle hem hasabat döwründe biziň ýurdumyzda iri senagat, durmuş maksatly desgalardyr binalar dabaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berildi diýip, hormatly Prezidentimiz nygtady. Hormatly Prezidentimiz on ikinji iýunda biziň ýurdumyzda Ylymlar gününiň giňden bellenilip geçilýändigine ünsi çekmek bilen, mejlise gatnaşyjylary hem-de mähriban halkymyzy Ylymlar güni bilen tüýs ýürekden gutlap, mundan beýlägem halkymyzyň bagtyýar, eşretli durmuşda ýaşamagyny üpjün etmek, biziň döwletimiziň, halkymyzyň dünýädäki abraý-mertebesini belende götermek babatyndaky alyp barýan işlerinde uly üstünlikler gazanmagy arzuw etdi. Ine, şondan soňra hormatly Prezidentimiz bu gezekki sanly ulgam arkaly Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisinde garalan meseleleri jemlemek bilen, onda öňe sürlen wezipeleri durmuşa geçirmekde bu maslahata gatnaşan ýolbaşçylaryň hemmesine uly üstünlikleri arzuw etdi. Bu zatlaryň hemmesi hormatly Prezidentimiziň iňňän öňdengörüjilikli, parasatly, ynsanperwer syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň biziň halkymyzyň mundan hem eşretli, mundan hem bagtyýar durmuşda ýaşamagyny üpjün etmäge, şonuň bilen birlikde, biziň halkymyzyň, döwletimiziň dünýädäki abraý-mertebesini barha belende götermäge gönükdirilendigini ýene-de bir gezek bütin aýdyňlygy bilen subut edýär. Bu zatlaryň hemmesiniň aňyrsynda hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň diňe bir biziň halkymyzyň däl, şonuň bilen bir hatarda, dünýäniň ähli halklarynyň bagtyýar, eşretli durmuşda ýaşamagyny üpjün etmäge gönükdirilen iňňän öňdengörüjilikli, parasatly, ynsanperwer işleri ýatandyr. Şu babatdaky syýasaty üstünlikli durmuşa geçirýän hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, işleriniň rowaç bolmagyny arzuw edip, şu günki Hepdäniň möhüm wakalary atly syýasy synymyzy tamamlaýarys. Syýasy syny Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň kafedra müdiri Atajan Burunow alyp bardy. Üns berip diňläniňiz üçin sag boluň! Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. 72 millet bölek-bölekdir. Bu bölekden goşma özge bölege. Jelaletdin Rumy, Jamy el-Namy. Alarnyň ýanynda men hem san bolsam. Hor galmasyn puştdan puşdum, Berkarar döwlet islärin. Magtymguly syryň gizle, her namarda paş olmasyn. Aşyk Perhat Gülşirini söýen dek söýmüşem seni. Göwher daşyn ýüzük etseň mis bile, gymmaty egsilmez, hormat ýagşydyr. Arzuwym bar galsam gözel il bile. Çyn aşygyň ol derdine Pyragydan derman bu gün. Bildirmez adamyň parhy, Syn bilen daşdan dogrusy. Ýagşylardan alkyş algyl, Ömrüň artyp, zyýat galsyn. Magtymguly sözüň bilene sözdür. Bilmedik adama gury owazdyr. Many söz aňlamaz biakyl adam, Danalaryň aýdan sözüne degmez. Magtymguly, yhlasym ýar ýanynda bellidir. Akyl bolsaň, söz aýtmagyn, nobat berilmegen ýerde. Arwananyň ýüki galmaz, ýola girseň ner biläni. Hormatly ildeşler, Arzuw haly size öz haly önümlerini hödürleýär. Arzuw haly dükanynyň ajaýyp haly önümleriniň islendik görnüşlerini siz paýtagtymyzyň Garry Kulyýew köçesiniň 92-nji jaýynda ýerleşýän Ýaş türkmenler binasynda, şeýle-de Hoja Ahmet Ýasawy köçesiniň Türkmen bina gurluşyk söwda merkezindäki Arzuw haly dükanlaryndan alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň welaýat şahamçalarymyzda hem satylýandygyny size ýatladýas. Arzuw haly, dürli hil, dürli baha. Salam älik mähriban watandaşlar, eziz telegörüjiler sagaman oturanmysyňyz? Biz size söýgüden ýaradylan ýaşaýyş atly owadan zeminiň üstünde diňe ýagşylyklaryň ýaran bolmagyny. Her bir maşgalada çaga gülküleriniň, ene hüwdüleriniň ýaňlanyp durmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Bizi baky bagtyýarlyga alyp barýan Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza ömürleriniň uzak bolmagyny, janlarynyň sag bolmagyny, tutýan döwletli tutumlarynyň hem diňe rowaçlyklara beslenmegini dileg edip, Watan waspy atly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýas. Mähriban watandaşlar, ine biziň häzirki duran ýerimiz Balkan welaýatynyň Gyzylarbat etrabynyň çagalar sungat mekdebine geldik. Şu gün şu döredijilik toparymyz bilen şu ýere geldik. Sebäbi özüňiz bilýäňiz ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň başlangyçlary bilen biziň her bir günlerimiz toýdur, dabaralara beslenýär. Ine bu günki günde toýlarymyz goşa-goşadan gelýär. Ine öňümizde türkmeniň milli baýramlarynyň biri bolan Gurban baýramy ýetip gelýär. Yz ýany bolsa, medeniýet, sungat işgärleriniň hem-de Magtymguly Pyragynyň şygryýet günem ýetip gelýär. Şul toýlaryň öňüsyrasynda biz öz döredijilik toparymyz bilen gepleşik ýazyp size ýetirmegi maksat edindik. Sebäbi ine şu Gyzylarbat etrabynda ýerleşýän çagalar sungat mekdebinde-de yzygiderli bir çäreler geçirilýär. Ine biz şu wagt öz döredijilik toparymyz bilen geldik şu ýerde medeniýet sungat işgärleriniň hem-de Magtymguly Pyragynyň şygryýet gününi mynasybetli taýýarlyk işleri geçip durlar. Biz şu ýere gelip bir ýaş nesilleriň medeniýetimiz bilen, sungatymyz bilen gyzyklanyp, aýdym-sazlary döredip taýýarlyk görülýän pursatlaryna deň geldik. Şu ýerden bir söhbetdeşlik taýýarlap size ýetirmegi maksat edindik. Onda siz näme biziň gepleşiklerimizden daşlaşmaň, biz öz gepleşiklerimizi söhbetdeşlik arkaly dowam ederis. Bu gün buýsanç bilen gojaman şaryň Asmanyndan bakan Pyragysyň sen. Bu gün buýsanç bilen gojaman şaryň Asmanyndan bakan Pyragysyň sen, Adalat arzuwlan Pyragysyň sen, Erkinlik arzuwlan Pyragysyň sen. Mähriban watandaşlar, biz öz gepleşigimizi Balkan welaýatynyň Gyzylarbat etrabynyň çagalar sungat mekdebinden dowam edýäs. Biziň söhbetdeşimiz Gyzylarbat etrabynyň Çagalar sungat mekdebiniň müdiri halypa mollum Baýmämmet Baýjanow. Mollum ine şu çagalar sungat mekdebiňize geldik, gyzgyn garşylanyňyz üçin köp sagbolsun aýdýas, ine bir şeýle bir pursatlaryň şaýady boldukda, öňdäki tutuljak toýlara taýýarlyk görýän pursatlaryňyzyň şaýady bolduk, ýaş zehinlere aýdym-sazyň inçe syrlaryny öwredýäňiz. Bu günki günde biziň medeniýetimiz, sungatymyz halkara derejesinde ösdürilýär. Türkmen medeniýetini dünýä çykarmak esasy ýurdumyzda ilkinji zatlaryň biri hasaplanýar. Sebäbi Gahryman Arkadagymyz Watanymyzy medeniýetiň üsti bilen ösdürmekligi yzygiderli nygtaýar. Indi siz halypa mollum ençeme çykyşlaryňyzy görýäs, teleýaýlymlarda çykyş edýäňiz, gyrgy tüýdükleri çalýaňyz, sazlaryň inçe tilsimlerini ýaş zehinlere öwredýäňiz. Täze-täze zehinleriň döremegi üçin nähili işler alyp barýaňyz, şolar dogrusynda bir gepleşigimiziň başyna başlalyň. Hormatly Arkadagymyz döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, halkymyzyň arasyndan ýaş zehinleri ýüze çykarmak, olary halkymyza aýan etmek, zehinli ýaşlarymyzy dünýä ýüzünde belli şahsyýetler bolup ýetişmegini kemala getirmek biziň esasy maksadymyz, borjumyz bolup durýar. Biz mugallymlar gündelik aladamyz ýörite düzülen meýilnama esasynda işleri alyp barýarys. Biziň mekdebimizde dürli hünär ugurlary bar. Hormatly Arkadagymyz 2011-nji ýylda biziň 300 orunlyk sungat mekdebini gurup ullanmaga berdi. Şol pursadam biziň halkymyzyň ýadyndan hiç çykanok, şeýle bir täsirli boldy. Halkymyzyň aňynda Arkadagymyza bolan söýgi, hormat, buýsanç joşýar. Ýaşlarymyzam şeýle ajaýyp mekdepde okaýanlygyna buýsanýarlar. Özleriniň döredijiligi bilen häli-şindi teleýaýlymlarda çykyş edýärler, özleriniň zehinlerini görkezýärler. Ýaşlarymyz ajaýyp binalaryň içinde döwrebap bilim alýarlar. Halypa-şägirtlik ýoly bilen ata-babalarymyzdan bize miras galan sungat eserlerini, aýdymdyr sazlary, folklor eserlerini öwrenýärler we ösdürýärler. Mollum ine ýaşlara uly mümkinçilikler döredilýär diýdiňizde, ýaşlar biziň gelejegimiz, tutuş ýurduň ykbaly ýaşlara-da ynanylýar. Gahryman Arkadagymyzam hemişe ýaşlary, ýaş zehinleri ýüze çykarmaklyk barada yzygiderli nygtaýar. Indi ýaňy siz biz gelemizde taýýarlyk pursatyny geçýän wagtyňyz şol ýerde Ýa bir okuwçylaryňyzam bar eken. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýip yglan edilmegi, munuň özi eýýäm sungat işgärleriniň öňünde köp wezipe-borç goýdy, döredijilik ylhamyna joşdurdy. Biziň hem mekdebimizde dürli ýaşda, ýurdumyz boýunça yglan edilen dürli ýaşdaky. Medeniýet işgärleri, sungat işgärleri üçin döredilip berlen mümkinçiliklerden peýdalanyp, bäsleşiklere gatnaşmaga mümkinçilik döredi. Her bir sungat ussadynyň özüni, sungatyny görkezmäge mümkinçilikler döredi. Ýaş zehinlere bilim bermek maksatnamamyz boýunça yglan edilen Çalsana bagşy bäsleşigi, Ýaňlan Diýarym bäsleşiklerine biziň mekdebimiziň okuwçylary, uçurymdyr ýaşlary gatnaşyp baýrakly orlara mynasyp boldy. Biziň bagşy bölüminiň ikinji synp okuwçysy, entek öňünde ýene üç ýyl bar biziň bölümi gutarmaga. Häzirden, şu wagtdan biziň ikinji synp bagşy bölüminiň okuwçysy Eldar Perhadow welaýat tapgyrynda merjen däneleriň ýeňijisi bolup, döwlet tapgyryna gatnaşmaga hukuk gazandy. Öňde-de diňe bir ýagşy umytlar, arzuwlar bilen, uly hyjuw bilen zähmet çekýärler. Häzir öňümizde, nesip bolsa, ýakyn günlerde ýurdumyz boýunça bellenjek Medeniýet we sungat işgärleriniň, şeýle hem Magtymguly Pyragynyň şygryýet güni mynasybetli geçiriljek döwlet derejesindäki baýramçylyklara-da gatnaşmaklyk boýunça ýörite döredijilikli işler alyp barýarys. Biz döredijilik işgärleri üçin döretmäge, gurmaga giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýaryn. Janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Sag boluň mollum, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, işleriňizde üstünlikler ýar bolsun, hemişe ýurdumyzy daky tutulýan toýdur baýramlary bezäp duruň öz sazlaryňyz bilen. Mollumçylyk käri mukaddes kärleriň biri hasaplanýar. Mollum diýlende bir çaganyň elinden tutup dogry ýola gönükdirýän ilkinji adamlaryň biri mollum bolup durýar. Kesbiňizden kemal tapyň. Ýene toýda görşeliň. Sag boluň. Sag boluň. Mähriban watandaşlar biziň indiki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Gyzylarbat etrap komitetiniň bölüm müdiri, Kärdeşler arkalaşyklarynyň işjeň agzasy Laçyn Hangulyýewa. Laçyn gepleşigimizde hoş gördük. Laçyn ine biz öz iş sapary bilen ine birnäçe gün bäri Gyzylarbat etrabynda bolduk. Şol ýerde birnäçe çärelere gatnaşdyk, birnäçe ýazgylar etdik. Şu günem ine şu Gyzylarbat etrabynyň Gyzylarbat şäher çagalar çeperçilik mekdebine geldik. Sebäbi şu ýerde bir ýaş zehinleriň öz döredýän sungatlary bilen tanyş bolduk. Şu ýerde çäre geçirildi. Şeýle ýokary derejede çagalaryň ýerine ýetirýän eserlerini göremizde buýsançly başymyz gök diredi. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen çagalaryň zehinlerini dünýä ýaýmaga mümkinçilik döredilýär. Ine, çagalar bilen söhbetdeş bolduk, şu ýerde çagalar bellediler, gelejekde öz eserlerini diňe bir öz ýurdumyzda däl, hatda daşary döwletlere çykarmaga taýýarlyk görýändiklerini belläp geçdiler. Şu ýerde birnäçe mugallymlar şeýle bir ajaýyp eserleri döredipdirler. Olar gelejekde dünýäniň birnäçe ýurtlaryny bezemek maksady bilen taýýarlyk görýändiklerini aýtdylar. Eýýäm bulam ýurdumyzda türkmen sungatynyň halkara derejesinde ösýändigini, her bir adamyň uly joşgun bilen zähmet çekýändigini görkezýär. Sebäbi bir joşgunly zähmet çekmek üçin adam ruhubelent bolmaly. Ruhubelent bolmak üçin bolsa ýurduňda birnäçe şertler döredilmeli. Biziň ýurdumyzda birnäçe däl, hatda ähli şertler döredilen. Hawa, dogry belläp geçýäňiz. Ine, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda biziň medeniýet-sungat işgärlerimize, mugallymlarymyza, ähli ugurlarda zähmet çekýän raýatlarymyza giň mümkinçilikler döredilip berilýär. Medeni taýdan hem, ykdysady, syýasy taýdan uly-uly özgertmeler amala aşyrylýar. Iri maksatnamalar, meýilnamalar düzülip, Şol meýilnamalar, maksatnamalar ýylyň-ýylyna doly ýerine ýetirilip amala aşyrylýar. Elbetde, ine, bu zatlaryň ählisinde bolsa biziň mähriban halkymyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan syýasatyny doly gollap, bir daşyna bir mäkäm jebisleşip, şol özleriniň ajaýyp zähmet üstünlikleri bilen öňümizde goýlan meýilnamalara, maksatnamalara ýetmek üçin zähmet çekýänligini Görmek bolýar-da. Elbetde, ine, biziň ýurdumyzda şul medeniýet-sungat işgärlerimiz üçin hem ukyp-başarnyklaryny, zehinlerini açyp görkezmeklik üçin giň mümkinçilikler döredilip berilýär. Ine, biziň şul Gyzylarbat etrabymyzda ýerleşýän Gyzylarbat şäher çagalar çeperçilik mekdebimizde hem birnäçe, ine, okuwçylar özleriniň okuwlaryndan daşgaryn şu ýerik, ine, özleriniň zehinlerini açmaga, özleriniň bir zähmet ukyplaryny bir ugrukdyrmaklyk üçin gatnap okap bilim alýarlar. Biz hem Türkmenistan Demokratik partiýasynyň agzybir işgärleri, şeýle hem jemgyýetçilik guramalarynyň agzybir işgärleri bilen şul ýurdumyzda bolup geçýän şanly wakalar, baýramçylyklar mynasybetli dürli görnüşdäki meýilnamalar esasynda düzgünnamalar bilen bäsleşikler yglan edip, ýygy-ýygydan bir aralarynda ýaş nesliň arasynda wagyz-nesihat. wagyz-nesihat ýygnaklaryny, dürli görnüşdäki bäsleşikleri geçirip, baýramçylyklara çagalaryň bir özleriniň ajaýyp eserlerini synlamaklyk üçin şol bäsleşiklerde saýlanan okuwçylary hormat hatlary bilen olary sowgatlandyrybam zähmet üstünliklere ruhlandyrmaklyk işlerini alyp barýar. Biziň ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan her bir işlerinden ruhlanyp zähmet çekýän raýatlarymyz, ýaş nesillerimiz biziň bir milli äheňde, milli ruhda, watançylyk söýgüsine suratkeşlerimiz, nakgaşlarymyz, şekillendiriş sungatynda zähmet çekýän sungat işgärlerimizem öz eserlerinde ýurdumyzda bolup geçýän ajaýyp özgertmeleri ýerine ýetirýärler. Bu bolsa, elbetde, ýurdumyzda medeniýet-sungat işgärlerine giň mümkinçilikleriň döredilýändiginiň alamaty bolup durýar. Medeniýet-sungat işgärleriniň hem öz gezeginde şul ýurdumyzdaky alnyp barylýan ajaýyp özgertmeleri özleriniň döwrebap eserleri bilen baýlaşdyrýanlygynyň alamaty bolup durýar. Elbetde, bu zatlaryň ählisiniň sakasynda bolsa Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň biziň medeniýet-sungat işgärlerimize bir döredip berýän ajaýyp giň mümkinçilikleri bar. Ajaýyp binalaryň açylyp berilmegi, şol binalaryň bir sanly ulgam bilen doly innowasion tehnologiýalar bilen ornaşdyrylmagy, şeýle hem ine, medeni-sungat işgärlerimiziň her bir çärelerimizde, milli baýramlarymyzda, dabaralarymyzda özüniň ajaýyp çykyşlary bilen çykyş etmekligile halkymyzy, raýatlarymyzy watançylyk ruhuny belende götermekde, ruhlandyrmakda alyp barýan ajaýyp işleri biziň ýurdumyzda şu medeniýet-sungat işgärlerine goýulýan ajaýyp sarpanyň, medeni-sungat işgärlerine döredip berilýän giň mümkinçilikleriň alamaty bolup durýar. Bizi şeýle ajaýyp zamanada okamana, işlemäne, zähmet çekmäge, täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrmaga alyp barýan ajaýyp işleri üçin bize nurana ýol görkeziji bolan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň häzirki zaman we geljekki jemgyýetimize nusgalyk boljak alyp barýan ajaýyp işlerinde üstünlikleriň elmydama ýar bolmagyny arzuw edýärin. Sag boluň Laçyn, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, işleriňizde üstünlikler ýar bolsun. Siz bilenem toýda görşeliň, sag boluň. Mähriban watandaşlar biz öz gepleşigimizi Balkan welaýatynyň Gyzylarbat etrabynyň Gyzylarbat şäher çagalar çeperçilik mekdebinden dowam etmegi maksat edindik. Ine, biz häzir şu ýerde öz ykballaryny sungata bagyşlan mollumlar bilen söhbetimizi dowam edýäs. Salam, mollum! Salam äleýkum. Arma görýän. Bar boluň. Özüňiz bilen bir tanyş ediň. Men Balkan welaýatynyň Gyzylarbat etrabynyň Gyzylarbat şäher çagalar çeperçilik mekdebiniň mollumy, Kärdeşler arkalaşygynyň işjeň agzasy Ajap Annamanowa. Ajap, ine, biz şu gün siziň çeperçilik sungat mekdebiňize geldik. Sebäbi, özüňiz bilýäňiz, ýurdumyzda medeniýetimize, sungatymyza, döredijiligimize aýratyn sarpa-hormat goýulýar. Ine, buny siz ýaňy-ýakynda şu beýik akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň hormatyna Magtymguly Pyragy medeni seýilgäh toplumynyň açylyp berilmeginden hem görensiňiz, şol ýerde türkmeniň medeniýeti, sungaty, döredijiligi ör-boýuna galdy. Şol seýilgähde Bir 24 sany daşary döwletleriň söz ussatlarynyň, kompozitorlarynyň, akyldarlarynyň heýkellerem ýerleşdirildi. Ine, şol beýik akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň şol heýkelini Türkmenistanyň halk suratkeşi Saragt Babaýew ýerine ýetirdi. Birnäçe döwletlerden gelen myhmanlar ýokary baha berdiler. Olam eýýäm biziň türkmen zenanlarymyzyňam, ata-babalarymyzyňam elleriniň nähili çeperdigi, ussatdygy öz-özünden görnüp dur. Ine, biz ýaňy şu mekdebiňize gelemizde-de biziň şeýle bir ünsümizi özüne çeken zatlaryň biri şu ýerde her bir ýerine ýetirilen eser üýtgeşik bir sungat. Ine, şu ýerde birnäçe suw kädilerinden edilen birnäçe görnüşli şekiller bar. Şolar dogrusynda bir söhbede başlasak, şulary ýasamagyňyza näme sebäp boldy? Ilki nähili bir şekillerden başladyňyz? Şu şekilleriň aýratynlyklary nämede? Şolar dogrusynda bir özüňiz gürrüň berseňiz. Sag boluň Bossan, ynha şu ýerde ilki bilen beýik şahyr Magtymguly Pyragynyň heýkeli barada söhbet açdyňyz. Belläsim gelýän zatlaryň biri, şeýle beýik we ägirt heýkeller dünýäde seýrek hasaplanylýar. Dünýäde şu Magtymguly Pyragynyň heýkelinden öň bäş sany dünýäde Ginnesiň rekordlar kitabyna salnan beýik heýkeller bar. Magtymguly Pyragynyň bu heýkeliniň daşary ýurtdan gelýän syýahatçylaryň has-da ünsüni çekmäge bir uly itergi berýän bir. ägirt uly eserleriň biri hasaplanylýar. Bu bolsa halypanyň, halk suratkeşimiz Saragt Babaýewiň bir eserleriniň iň naýbaşysy hasaplanylýan eserleriň biri bolup durýar. Ynha, bizem öz çeperçilik mekdebimizde alnyp barylýan işler bilen bilelikde, okuwçylara şekillendiriş sungatynyň dürli ugurlaryndan bilim bermek bilen bir hatarda, öz döredijiligimiz bilen hem meşgul bolýar. Ynha, şu ýerde synlaýan işleriňiz barada aýtsak, Bossan, bul döredijilikde şular ýaly ajaýyp görnüşindäki eserleri işden daşgaryn men ýerine ýetirýän, öz maşgalam bilen ekip ýetişdirýän. Ilki bilen ýaz aýlarynda tohum ýere atdyk. Sürüm sürdük, tohum atdyk. Indi nesip edenden tutuş tomsy öz üstünden geçirip, miweläp, güýz gelende öz hasylyny berýär. Suw kädilerden bi, hä? Hawa, ýörite bakja önümleriniň içinde dünýä ýüzünde bakja önümleriniň şasy hasaplanýar. Şeýle ady bar. Bakja önümleriniň şasy diýip atlandyrylýan suw kädiler Iýilmeýän kädiler toparyna degişlimi? Elbetde, bular iýilmeýän we gury. Guran çagynda öz tohumyny öz içinde saklaýan we birnäçe wagtlap saklanyp bilýän, hemem ol çüýräp gitmeýän, wagtyň geçmegi bilen ine iýilýän kädiler wagtyň geçmegi bilen ol durkuny ýitirýär. Emma bu agaç kädileri, suw kädileri dünýäde bir Öz durkuny saklap bilýän miweleriň iň naýbaşysy hasaplanýar. Şonuň üçinem oňa bakja önümleriniň şasy diýip at berlipdir. Ajap mollum, ine şu ýerde ýene bir zat biziň ünsümizi özüne çekdi. Indi şu taýda reňklenen narlar bar, şeýle-de ine reňkler ulanylmadyk narlar bar. Şu ýerde synlaýan işimiz meniň birnäçe ýyl mundan öň ýerine ýetiren eserlerim bolup, men köp tejribäniň üsti bilen şu eserleriň döremegine itergi berdi we köp maslahatlaryň, halypalaryň bize berýän maslahady esasyndan ha şular ýaly eserleriň döremegine itergi berdi. Bu eseri döretmek üçin biz kädi önümleriniň içinde gezip ýören wagtymyz şol kädileriň näme şekil bereňde owadan boljak, näme şekil işläniňde şol hereket şoňa owadan gelişjek şekil Saýlap alýas. Şo esasynda ynha şu ýerde synlaýanyňyz buňa şekillendiriş dilinde natýurmort diýip atlandyrylýar. Men bu eserime Behişdi miweler diýip at berdim. Ynha şu ýerde synlaýşyňyz ýaly bunuň sebedi armydyň şekiline meňzeş. Asyl ýüzünde bolsa üzüm däneleri we üzüm ýapraklary bilen bezelen. A sebediň içki şeklini synlaýaň bol, bu ýerde eýýäm naryň ösüp oturan, ýa bolmasa-da gülläp oturan, ynha şu ýerde synlaýşyňyz ýaly, ýa bolmasa-da eýýäm däneläp ýarylan nary synlamak bolýar. Bu ýerde men tebigy reňkinden çykmasyzdan, bu kädiniň öz tebigy reňki. Şol esasynda biz ýerine ýetirýän işlerimizde hem şol kädi durkuny ýitirmezlik maksady bilen birnäçe şekilleriň esasynda Birnäçe miweleriň keşbini görkezmek maksady bilen biz şular ýaly eser döretmeli diýen karara geldik. Ynha, bu eseri men 2019-njy ýylda ýerine ýetirdim. Bu ýerine ýetiren eserim esasynda halk köpçüligine, ýagny sergini syn etmäge gelen adamlaryň islegi boýunça Eger nary öz reňkinde, gyzyl görnüşde we onuň güllerini naryň ýüzünde görkezäýseň nähili bolar diýen islegler esasynda biz ynha şu ýerde adamlaryň islegleri esasynda ine reňkli görnüşindäki kädileri işledik. Bu ýerde ine eliňize alyp görseňiz has ýeňiljek görnüşinde bolup, onuň içinde öz çigidinem saklanylýan görnüşde ýerine ýetirdik. Ajap ine şu ýerde ýene bir bellemeli zatlaryň biri ine şu Magtymguly etraby Balkan welaýatyna degişli bir Sumbaryň nary diýlip bir narlaryň iň bir naýbaşylarynyň ýerleşýän ýeri hasaplanýar. Nar lukmanlaryň aýtmagyna görä adamyň ömrüniň uzamagyna şeýle-de bir gan basyş damarlarynyň bir kadaly bolmagyna aýratyn ähmiýeti bar diýip aýdýarlar. Ine, şu ýerde bir Sumbaryň naryny ýatladýan owadan şekiller bar. Bulary nähili boýaglar ulanýaňyz? Ynha, şu ýerde synlaýşyňyz ýaly, biz narlaryň reňkli görnüşinde işlemekde suwly reňkler bolan akril ýa-da guaş ýaly reňkleri peýdalanýarys. Olar suwly reňkde işlenilýär. Hemem birnäçe tehnikalaryň esasynda, ýagny usullaryň esasynda biz şol Kädiniň kiçijik görnüşli hemem nara juda ýakyn bolany sebäpli biz naryň şekilini bermegi makul bilýäs. Hemem ynha şu ýerde synlaýşyňyz ýaly munuň mejimesi bar. Naryň daşky mejimesini biz naryň dänejikleri, naryň ýapragy ýa naryň şekili bilen bezäp, naryň bag tolkunlaryny, ýapraklary bilen ynha şu mejimäni hem şu görnüşde bir kompozisiýa diýilýär şekillendiriş sungatynda, nusgasyny, kompozisiýasyny şu hili görnüşde ýerine ýetirmäge makul bildik. Hawa, indi ajap bärde birnäçe şekilleriňiz bar. Olar dogrusynda-da bir söhbet etsek. Ynha şu ýerde synlaýan çäýnegimiz hem edil durmuşdaky ulanylýan keramiki çäýneklere has ýakyn bolup, biz munuň gapagyndan çürnügine çenli, tutajyna çenli biz kädiniň dürli şekillerinden alyp, şu hili görnüşde, ýagny guba çägede türkmen düýelerini kerwen görnüşinde barýan hemem bular toplumlaýyn görnüşinde ýerine ýetirilen. Ynha, bu ýerde süýji atylýan süýji gap ýa-da şekerdan, ýa bolmasa-da şa käse, käse ýaly birnäçe olar nagyşlananda-da biri-birine kybaplaşar ýaly görnüşde işledim. Hawa. Ynha, bu ýerde synlaýan işiňiz bolsa biziň şu ýyl, ýagny Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly bilen baglanyşykly eserim bolup, Magtymguly Pyragynyň döredijiliginde, oň hyýalynda we durmuşynda, ýagny Hindistan ýurdunyň Täjmahal binasy ýa bolmasa-da bu ýerde ynha onuň öz bilim alan ýeri bolan Şirgazy medresesini ynha şu ýerde synlamak bolýar. Çar ýana barýan çar tarapa diýen ynha şu ýerde gapylary bolsa biz şygryýet listi, ýagny şygryýet listi bilen bezäp, ýelekler esasynda Pyragynyň şu wagtky, ýagny ýylyň nyşanyndaky keşbine getirdik. Hawa. Ajap şu taýda gül çyralaryňyz bar. Indi şu gül çyralaryňyzyň ýasalyşy dogrusynda, şeýle-de şularyň gyzgynlyga çydamlylygy dogrusynda-da bir söhbet etsek. Ynha şu ýerde synlaýan çyralarymyz barada aýtsak, bular yşyklandyryjy öý bezegi bolup, häzirki zaman döwrebap görnüşindäki biz täze gurulýan şäherleri, ymaratlary ýa bolmasa-da ak mermerli ýaşaýyş jaýlarymyzyň içki bezegini göz öňüne getirip ýerine ýetirdik. Ynha şu ýerde synlaýan gül çemenleriňiz, bular türkmen tebigatynyň bezegi bolan çigillemler. Şeýle hem bular diňe çyraly hemem gaşly çyraly görnüşde ýerine ýetirildi. Bular hem şu ýylda Magtymguly Pyragynyň bir goşgulary esasynda Seýran etsek gunçasyna, gülüne diýip türkmen tebigatynyň hemişe Garagum sährasyndan Köpetdagyň gerşine çenli bir owadan tebigatymyzy wasp edýän eserler bilen baglaşdyryp ýerine ýetirdim. Ajap ine şu ýerde dürli yşyklar bilen yşyklandyrylan çyralar bar. Hasam bir ünsümizi özüne çekýän zatlaryň biri dürli gaşlar bilen bezelen çyralar. Şulary suw kädiden ýasapsyňyz ine bärde kepderiniň keşbem bar. Indi şul eseriň döremegine näme sebäp boldy? Bu gaşlary nädip bezeýäňiz? Şolar dogrusynda-da bir aýtsaňyz. Hawa Bossan, ynha şu ýerde synlaýşyňyz ýalak bu eserler türkmen tebigatynyň bir güllerini, gunçalaryny nagyş görnüşine geçirip, olaram gaşy kädiniň ýüzünde oturdyldy. Hiç hili ýelim ullanmasyzdan ýerine ýetirdim. Haçanda gaşy goýup üstünden tokmak bilen urlan ýagdaýynda özi syky bolup içine girýär. Haçanda ýerini azrajyk kiçiräk alaňda içine girip agaç ony gysyp oturýardy. Hiç hili ýelim ulanmasyzdan şu oturyp gaşly görnüşe eýe bolýar. Ynha şu ýerde görýän işiňizde biz birnäçe bölek kädileri ulanmak ýa-da töňňeler bilen bezemek bilen häzirki zaman bir döwrebap görnüşindäki milli äheňli eserleri döretmäge çalyşýas. Bärde birnäçe nagyşlaram ulanypsyňyz. Ynha şu ýerde synlaýan nagyşlarymyzda biz bir çaňňa nagşy ýa-da bir çyrpy nagşy biziň kürtelerimizden bir keşde nagyşlaryny çyra geçirmek maksady bilen ýerine ýetirdik. Hawa, ajap ine bärde ýene bir eseriňiz bar. Narlary eserleriňizde köp ulanýaňyz. Olaryň ähmiýeti nämede? Şu soragy öňem belläp geçdiler. Narlar biziň Ýagny, esasanam, Türkmenistan Diýarymyzda Balkan topragynda narly jülgeler summar narlaryny göz öňüne getirip, aslynda men miweleň içinde-de nary gowy görýän. Şu esasynda bolmagam mümkin, şu naryň keşbi meň eserlerimde köp janlandyrylýar. Ynha, şu ýerde synlaýan işiňizde biz ýörite Magtymguly Pyragynyň şekili siňen dagyň keşbini ýerine ýetirdik. Hemem Magtymgulyň mekany diýen ady goýduk bu eserimizde. Pyragynyň mekany diýen at bilen ynha kä ýerine depesinde biz nary jübütläp oturdan bolsak, aşaky göwresinde kä ýerine ýelimläp, kä ýerine çyzyp, şeýleem dänelerini hemem ýapraklaryny dürli görnüşde şekillere salyp, ynha, biz aslynda Bir eser döretmezden öň şu miwäniň özüni eliňe alyp görmeli. Ýaryp, şoň reňk tutmaly ýa-da şol keşbi ýasamak üçin şol tebigy görnüşini eliňe almaly. Şo esasynda ynha şu eserleriň, ynha bu ýerde käkilikler otyr. Şu käkilikleri biz ýörite ýerine ýetirdik bölek kädi böleklerinden. Sebäbi Eser döredemizde birnäçe bölekler artyp galýar. Ol böleklerem isrip etmezlik maksady bilen biz eserlerde ullanýas. Ynha şu ýerde synlaýan käkiligiňizem daglaryň, jülgeleriň bezegi bolup durýar. Şony görkezmek hem-de şu göwräni tutuşlygyna biz Pyragynyň döredijiligi bilen, Pyragynyň mekany bilen baglamak maksat edindik. Hawa, hem tygşytlamak, hemem owadan-owadan gözellikleri emele getirmekden ybarat bolup durýar-da. Hawa, ynha, şu ýerde synlaýşyňyz ýaly, tutuşlygy bilen bir deräni, jülgäni ýa bolmasa-da bir şol daglaryň, aý daglaryň keşbini şu ýerde synlamak mümkinçiligi bolýar. Hawa. Ajap şu ýerde ýene bir owadan eser-ä ýasapsyňyz. Ynha, bu eserimize biz Göteriler ol ykbaly türkmeniň diýip, Pyragynyň goşgy setirlerinden ýerine ýetirmek maksat edinip eden işimiz boldy. Ynha, aşagynda biz türkmeniň ojagy alawlap ýanýan görnüşinde bir ojagyň içinden çykyp gaýdýan agzybir döwletimizi, Pyragynyň goşgularynda agzybirlige çagyrýanlygyny, ynha, şu ýerde elleri görüp, el-ele berip göteriler ol ykbaly türkmeniň diýen Keşbini bir elleriň nyşanyna ýa bolmasa-da döwleti hemem ýurdumyzyň ak öýlerini her welaýatda bir ýurdumyzda däp bolup galan bir birek-birek bilen maslahatlaşylanda ýa bolmasa-da uly göwrümli baýramçylyk çäreleri geçirilende biz ak öýlerimizde ýerine ýetirilýär. Bu ýerde men hem ak öýlerini ýerine ýetirmek bilen bul iş bir-biriniň içine girýän görnüşinde we birnäçe suw kädileriň keşpleri Janlandyrylyp ynha şu ýerde biz Göteriler ol ykbaly türkmeniň diýen eseri ýerine ýetirdim. Ine şu ýerde bir sungatyň dili ýok diýlişi ýaly, göreňde eýýäm nämäni aňladýandygyny göz ýetirýäs. Indi şul dogrusynda-da bir öz pikirleriňizi aýtsaňyz, şu eseriňiziň döremegine näme sebäp boldy? Şu eseriň döremeginde esasy bilen biziň doglanymyzdan gulagymyzyň ganan ene hüwdüsi sebäp boldy. Ejemiziň aýdan hüwdüsi esasynda bir öz balalarymyzam hüwdüläp, allalap bir şol pursatda bir täze eserleriň döremegine itergi berýän eken. Ynha şu ýerde türkmen zenanynyň göwresini biz daglar ýaly türkmen zenany öz balasy üçin Öz gujagyny daglar ýalak gerip saklaýar. Ynha, şu ýerde bir kädini, ýagny bir suw kädini ikä bölmek bilen biz buny sallançagyň göwresini emele getirdik. Şo esasynda bir türkmen zenanynyň daglar ýaly beýikdigini, bir öz balasy üçin bir gijelerini gündiz edýänligini şu ýerde bir hüwdiniň esasynda görkezmek maksat edindik. Bu ýerde sallançagyň düýbüni Birnäçe kädi böleklerinden ülňüler esasynda alyp biz bu ýerde türkmen zenanynyň keşde nagşy, şol bir pursatda enelerimiz hem çagasyny hüwdüläp hem şoluň başynda keşde edenliklerini, gaýma gaýanlyklaryny, haly dokanlyklaryny görkezmek maksady bilen ynha şu ýerde keşde nagyşlary, keçe nagyşlary bilen bezedik. Ajap şahyr aýdýar, Watan ilki ak gundaga gundalyp, ak süýt emen giň gujagyň diýdiler, soň goýnunda süýji uka ataryp, hüwdülenen sallançagyň diýdiler diýýär-de, Watan söýgüsi, Watan bir söýgüsiniň başlangyçlary sallançakda hüwdülenýän pursatlaryňda adamlaryň kalbyna girip siňýär diýip aýdýarlar-da. Dogry belläp geçdiňiz. Ynha, şular ýaly eserleri döremekde biz öz ýurdumyza bolan bir söýgimizi, ýüregimiziň çuňlugynda ýatan bir duýgularymyzy açyp görkezýäs. Şo esasynda biziň bir Watanymyzda şular ýaly edýän işimize bolan sylag-hormadyň bir sungatymyzy halk köpçüligine ýetirmäge, bir öz ýüregimize beslän arzuwlarymyzy şol eserlerimizde görkezmäge ähli mümkinçilikler döredilen. Ajap ýene bir şu ýerde bir zady belläsim gelýär adam eli gyzyl gül diýip aýdýarlarda. Ine ýaňy ýakynda şol beýik akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragy medeni seýilgäh toplumy açylyp ulanylmaga berildi şol ýerde Magtymgulynyň heýkeline gözümiz düşende şeýle bir ussatlyk bilen mähir muhabbet bilen watana bolan söýgi esasynda şol heýkeliň dörändigini gördük. Dag gerişlerini bezeýän 60 metrden ybarat bolan şol heýkel daşary döwletden gelen birnäçe myhmanlaryň ünsüni özüne çekdi. Dogry belläp geçýäňiz, ynha şu ýerde belläsim gelýän zatlaryň biri Magtymguly Pyragynyň pikir-paýhasyndan asyrlar geçse-de biz şu günki günem ganman diňleýäs. Pyragynyň keşbini bir islendik artist ýerine ýetirende-de, islendik bir şonuň goşgularyna ýerine ýetirilen halk aýdymlary, bagşylaryň aýdymlaryny diňlämizde-de biziň ýüreklerimiz tolgunýar hemem Pikirlenip galanymyzy ýa bolmasa duýgulanýas. Pyragynyň heýkelini biz daşdan synlamyzda-da, ýagny Aşgabat şäherine garşy iş saparyna ýöränimizde şol bärden barýan myhmanlary bir gujak gerip duran Pyragynyň heýkelini synlanymyzda bir pikirleneniňi duýman galýas. Şeýle heýkel döreden beýik ussadyň, Türkmenistanyň halk suratkeşi Saragt Babaýewiň şeýle beýik ägirt Heýkeli döretmegine-de beýiklik gerekmika diýip pikir edýän. Sebäbi şeýle beýiklikden seretmek, şeýle beýik heýkeliň bir dünýä bermek. Bir şeýle heýkelleri döretmek üçinem şeýle döwletde ýaşamak zerur. Milli Liderimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda Medeniýeti sungata sarpalanýan bir döredijilik işgärlerine bir hormat goýulýan zamananyň galkynan döwrüni görýäs. Bize döredijilikli işlemäge, öz zehinimizi açyp görkezmäge ähli mümkinçilikleri döredip beren Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, alyp barýan il-ýurt bähbitli işlerinde elmydama rowaçlyklaryň ýar bolmagyny arzuw edýän. Sag boluň Ajap mollum arzuwlaryňyz hasyl bolsun işleriňizde üstünlikler ýar bolsun. Ine mähriban watandaşlar biziň şu günki şu gepleşigimizi Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň Balkan welaýat birleşmesi Gyzylarbat etrabynyň birleşmesi bilen bilelikde taýýarladyk. Ine biziň häzirki duran ýerimizem şu Gyzylarbat etrabynyň Gyzylarbat şäher çagalar çeperçilik mekdebi. Ýaňam ine biz sözümizde-de belläp geçdik, şu ýerde bir şeýle mollumlaryň, bir okuwçylaryň ýerine ýetiren birnäçe eserleri bilen tanyş bolduk. Bize şular ýaly öz döreden zatlarymyzy, medeniýetimizi, sungatymyzy, döredijiligimizi dünýä ýaýmaga mümkinçilik döreden Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza ýene bir ýola sagbolsunlarymyzy aýdýas. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ömürleriniň uzak bolmagyny, janlarynyň sag bolmagyny, tutýan döwletli tutumlarynyňam diňe rowaçlyklara beslenmegini arzuwlap, gepleşigimiziň ýene bir sanyny jemleýäs. Siz bilen ýene ýagşy günlerde didarlaşýançak, häzirlikçe hoş wagtyňyz! Çöl üstünden öser ýeli türkmeniň, Gül gunçasy gara gözüm garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň, Hak sylamyş bardyr onuň saýasy. Çyrpynşar çölünde neri maýasy, Reňbe-reň gül açar ýaşyl ýaýlasy, Gark bolmuş reýhana çöli türkmeniň. Al-ýaşyl bürenip çykar perisi. Kükeýip bark urar anbaryň ysy, Begtöre ak sakal ýurduň eýesi, Küren tutar gözel ili türkmeniň. Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi. Görogly gardaşy serhoşdyr seri. Dagda-düzde kowsa saýýatlar diri, Alabilmez ýolbars ogly türkmeniň. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar. Tartsa ýygyn erär topraklar, daşlar. Bir suprada taýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbaly türkmeniň. Köňül howalanar ata çykanda. Daglar lagla döner gyýa bakanda. Bal getirer joşup derýa akanda. Bent tutdurmaz gelse sili türkmeniň. Gapyl galmaz Döwüş güni har olmaz. Gargyşa nazara giriftar olmaz, Bilbilden aýrylyp, solup saralmaz. Daýym anwar saçar güli türkmeniň. Tireler gardaşdyr, urug ýarydyr. Ykballar ters gelmez, Hakyň nurudyr. Mertler ata çyksa, söweş sarydyr. Ýow üstüne ýörär ýoly türkmeniň. Serhoş bolup çykar, jiger daglanmaz. Daşlary syndyrar, ýoly baglanmaz. Gözüm gaýra düşmez, köňül eglenmez. Magtymguly sözlär tili türkmeniň. Ýyglap gözüm ýaş etdim. Göwün içre nagş etdim. Il-günüme bagş etdim, Zyban içre asalym, Zyban içre asalym. Essalawmaleýkim mähriban adamlar! Berkarar döwletiň täze ýamynyň Galkynyş döwründe, Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimizi ösüşiň täze belentligine tarap bedew bady bilen alyp barýan hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, şeýle hem türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edip, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy tarapyndan taýynlanyp ýaýlyma berlen Ösüşe tarap atly gepleşigimize başlaýarys. Mähriban adamlar, hemmämiziň bilşimiz ýaly, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly uly üstünliklere beslenýär. Ähli ugurlarda bolşy ýaly, ylym ulgamynda-da möhüm ähmiýetli işler durmuşa geçirilýär. Ine, Türkmenistan döwletimizde bu günki gün ylymy giň gerimli ösdürmek maksady bilen döwlet maksatnamalary kabul edilýär we onuň çäklerinde bellenilen meýilnamalaýyn çäreler üstünlikli amala aşyrylýar. Ine, şu ýyllar hem agzybir, zähmetsöýer halkymyz ylmy jemgyýetçiligiň wekilleri bilen birlikde hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda Ylymlar gününi uly ruhubelentlikde belleýär. Şu mynasybetli ýurdumyzda halkara derejesinde maslahatlar, Ylymlar gününe bagyşlanan medeni çäreler yzygiderli geçirilýär. Hormatly Prezidentimiz Türkmenistanda alnyp barylýan işleriň bäş aý jemine bagyşlanyp Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirdi. Şonda-da ähli ugurlar bilen birlikde ylymy ösdürmek bilen baglanyşykly möhüm ähmiýetli resminamalara gol çekdi. Şolaryň hatarynda hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň düzüminde hereket edip gelýän Tehnologiýa merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parky hukugyny bermek babatdaky Karara gol çekdi. Ine, şu mynasybetli Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynda hoşallyk maslahaty geçirildi. Muňa ýurdumyzyň Ylymlar akademiýasynyň düzümindäki ylym-barlag institutlarynyň alymlary, ylmy işgärleri, aspirantlar, doktorantlar, dalaşgärler gatnaşdy. Biz hem şu hoşallyk maslahatyndan söhbetdeşligi size ýetirmegi makul bildik, bizden daşlaşmaň. Men Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň Nanotehnologiýalar barlaghanasynyň müdiri Halmyrat Orunbaýew. Ählimiziň bilşimiz ýaly, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan Diýarymyzda bir ýylyň-ýylyna Ylymlar güni gyzgalaňly bellenýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň Karary esasynda biziň, ýagny Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parky hukugynyň berilmegi ýurdumyzyň ylmy jemgyýetçiliginiň buýsançly başlaryny göge ýetiren ajaýyp wakalaryň birine öwrüldi. Şu nukdaýnazardan ugur alyp, Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň uly mejlisler zalynda hoşallyk maslahatynyň geçirilmegi, ýagny Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk derejesi boýunça ýörite hoşallyk maslahatynyň geçirilmegi, bu maslahatda ýurdumyzyň ylmy-barlag institutlarynyň alymlarynyň özüniň ýürek buýsançlaryny beýan etmegi, elbetde, häzirki wagtda Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan Diýarymyzyň ylym ulgamyny giň gerimli ösdürmeklik boýunça Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parky hukugynyň berilmegi hakykatdan hem möhüm ädimleriň birine öwrüldi. Elbetde, bu hukuk derejesiniň berilmegi, ýagny halkara gatnaşyklarda innowasion tehnologiýalary dürli ýurdumyzyň ulgamlarynda ornaşdyrmak boýunça hem giň gerimli işler alnyp barlar. Pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimizi, ähli türkmen halkymyzy Ylymlar güni bilen tüýs ýürekden mähirli gutlaýaryn. Goý Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli beýik işleriniň hemişe rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýän. Mähriban adamlar, biz söhbetdeşimizi dowam etýäs. Biziň indiki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýa merkeziniň bölüm müdiri Mähri Annameredowa. Ine, Mähri, Berkarar döwletimiň täze ýamynyň Galkynyş döwründe Hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Serdarymyzyň başyny başlan özgertmeleri netijesinde ähli ugurlar bilen birlikde ylym ulgamynda-da giň gerimli özgertmeler amala aşyrylýar. Ylymyň dürli ugurlaryny ösdürmek bilen baglanyşykly döwlet maksatnamalary kabul edilýär. Şonuň çäklerinde bolsa ylymyň gazananlaryny önümçilige ornaşdyrmak boýunça giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Ine, şu günler hem agzybir hem zähmetsöýer halkymyz, ýurdumyzyň ylmy jemgyýetçiliginiň wekilleri hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda ýurdumyzda giňden bellenilýän On ikinji iýun Ylymlar gününiň baýramçylygyny ýokary derejede belläp geçýär. Ine, şu mynasybetli hormatly Prezidentimiz golaýda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirende, Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň düzüminde indi on ýyl bäri hereket edip gelýän Tehnologiýa merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parky diýip atlandyrmak we hukuk derejesini bermek hakynda taryhy Karara gol çekdi. Şol taryhy Karar bolsa indi mundan beýläk hem ylymy täze sepgitlere ýetirmeklige uly itergi berýär. Ylym ulgamyny ösdürmekde alnyp barylýan işler dogrusynda Söhbedimize başlaýsaňyz. Gahryman Arkadagymyzyň hut özüniň gatnaşmagynda Tehnologiýalar merkeziniň açylmagynyň on ýyllygy bellenýär şu ýyl. Ine, şu on ýyllyk mynasybetli hem ýaňky Ylymlar gününiň bosagasynda hormatly Prezidentimiziň biziň Tehnologiýalar merkezimize Halkara ylmy-tehnologiýa parky hukuk statusynyň bermegi diýseň begendirdi. Ýagny Tehnologiýalar merkezine ylmy-tehnologiýa parky hukugynyň berilmegi barada aýdylanda, häzirki wagtda hemmämiziň bilşimiz ýaly, biziň Tehnologiýalar merkezimizde barlaghanalar hereket edýär. Barlaghanalar, bölümler öz işlerini üstünlikli alyp barýarlar. Ýagny bu barlaghanalaryň alnyp barýan işleriniň netijeleri boýunça Tehnologiýalar merkezinde şu günki güne çenli şahadatnamalar, ýagny awtorlyk şahadatnamalary alnyp, onlarça alyp barlan ylmy işleriniň netijeleri önümçiliklere ornaşdyryldy. Umuman aýdylanda, häzirki wagtda biziň ýurdumyzda iň uly ylmy-tehnologik merkez bolup Tehnologiýalar merkezi şu günki güne çenli öz işini alyp bardy. Indi hukuk barada aýdamyzda, ýagny Tehnologiýalar merkezine halkara ylmy-tehnologiýa hukugynyň berilmegi näme berýär diýlen soraga jogap beremizde, elbetde, ine, biziň belleýşimiz ýaly, ýaňky biziň barlaghanalarymyz şu günki güne çenlem örän köp işleri alyp bardy. Ýagny biziň şu häzirki wagta çenli halkara Ylym-tehnologiýa parkynyň alyp barlan işleriniň üstüne ine, ylmy işläp taýýarlamalary diňe bir önümçilige ornaşdyrmak däl-de, şol önümçilige ornaşdyrylansoň alnan önümi täjirleşdirmek arkaly ahyrky ulanyja ýetirmeklige çenli ähli şol yzygiderlik şu ylmy-tehnologiýa parkynyň wezipesi bolup durýar. Ýagny biziň Halkara ylmy-tehnologiýalar merkezimizde diňe bir Ylmyň ileri tutulýan ugurlary boýunça barlaghanalar hereket etmän, ýurdumyzdaky ilkinji tehnologiýalaryň transfer merkezem açylyp işe girizildi. Telekeçiligi ösdürmek bölümi işe girizildi. Ýagny bu bölümler hem şu günki güne çenli, ýagny Halkara ylmy-tehnologiýalar merkezinde alnyp barlan ylmy işleň netijelerini täjirleşdirmek boýunça işleri ýerine ýetirdiler. Elbetde, Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk derejesiniň berilmegi, bu diýdigimiz, ine, dünýä tejribesinden ugur alyp aýtsak, bu diýdigimiz has-da ykdysadyýetimizde halkara gatnaşyklary has täze basgançak, täze derejä ýetirmekligi aňladýar. Ýagny, Halkara ylmy-tehnologiýa parky dünýä alymlary üçin bir uly meýdança bolup hyzmat edip, ýagny bu ýerde diňe bir ýurdumyz döwlet ähmiýetli meseleler çözülmän, eýsem, gelejekde biziň türkmen alymlarymyz daşary ýurt alymlary bilen bilelikde gatnaşar diýip ynam bildirýäs. Men hem pursatdan peýdalanyp, Gahryman alym Arkadagymyza, hormatly Prezidentimize, Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa park hukugynyň berilmegi bilen tüýs ýürekden gutlaýan hem uly sagbolsun aýdýan. Ylymlar güni bilenem Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimizi tüýs ýürekden gutlaýan. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň jany sag, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan halk bähbitli, umumy adamzat ähmiýetli işleri elmydama rowaç bolsun! Mähri, sag boluň ajaýyp arzuwlaryňyz üçin. Dogrudan-da, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ýurdumyzda ylmy ösdürmek giň gerimli rowaçlanýar. Ine, häzirki wagtda Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk derejesiniň berilmegi hem munuň özi ýurdumyzda ylmyň halkara derejesinde rowaçlanýandygynyň aýdyň subutnamasy. Munuň özi geljekde ylmyň gazananlaryny önümçilige ornaşdyrmakda, şeýle-de halkara derejesinde ylmy hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmekde uly ähmiýete eýe bolup durýar. Şu işleri amala aşyrmakda-da siziň agzybir işgärler toparyňyza üstünlikleri, rowaçlyklary arzuw etýäs. Ylymlar günüňiz gutly bolsun! Sag boluň. Mähriban adamlar, biz söhbetdeşligimizi dowam etýäs. Biziň indiki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Himiýa institutynyň kiçi ylym işgäri Wepa Garahanow. Wepa ynha hemmämiz bilşimiz ýaly Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ähli ugurlarda bolşy ýaly ylym ulgamam giň gerimli ösdürilýär. Ine, şu günler agzybir, zähmetsöýer halkymyz hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda Ylymlar gününi giňden belleýär. Şu Ylymlar güni mynasybetli ýurdumyzda halkara derejesinde maslahatlar, döwlet derejesinde maslahatlar geçirilýär. Ine, ylmyň derwaýys meseleleri boýunça giň gerimli işler alnyp barylýar. Ine, sizem Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Himiýa institutynda zähmet çekýäňiz. Ýurdumyzda ylmyň gazananlaryny önümçi ornaşdyrmak baradaky alnyp barylýan işlere mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Ine, şu Ylymlar gününiň öňüsyrasynda Ylymlar akademiýasynyň. Ylym-barlag institutlarynyň alymlary üçin bir ýene bir şatlykly waka boldy. Ýagny hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň bäş aýynyň jemine başlan giňişleýin mejlisinde-de Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýa merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parky diýen hukuk derejesini bermek hakynda Karara gol çekdi. Şol Kararyň ähmiýeti dogrusynda, ylym ulgamyny ösdürmekde alnyp barylýan işler dogrusynda söhbedimize başlaýsaňyz. Ylmy-tehnologik ösüşler Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen başy başlanan hormatly Prezidentimiz tarapyndan dowam etdirilýän döwlet strategiýasy esasynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe uly ösüşler ýoluna düşdi. Bu döwrüň aýdyň ýoly bilen öňe barýan Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanda hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalary bilen gelejekki ösüşleriň, tutumly işleriň berk binýady tutulýar. Hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda Türkmenistan senagat taýdan ösen döwletleriň hataryna işjeň goşulýar. Ýurdumyzyň ylyma we ýokary tehnologiýalara esaslanýan ykdysadyýeti durnukly ösýär. Täze-täze inženerçilik desgalary, binalar, zawod-fabrikler gurlup ulanmaga berilýär. Ykdysadyýetiň ösmegi bilen halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertleri ýokarlanýar. Şeýle şertlerde düýpgöter täze tehnikalarda we tehnologiýalarda öz ornuny tapýan ylmy pikirlerdir çözgütleriň başlangyjy bolan ylmyň ähmiýeti has hem artýar. Ylmy-tehnologiýa parky dünýäde ylmyň we tehnikanyň ösüşiniň häzirki zaman derejesine laýyk gelýän innowasiýa kuwwatyny emele getirýän innowasiýa işiniň amala aşyrylmagy we durmuşa geçirilmeginiň şertleriniň döredilmegi üçin şonuň ýaly-da döwlet häkimiýet edaralary bilen özara hereket edýän ylmy guramalary, bilim edaralaryny, fiziki we ýuridik şahslary innowasiýa işine çekýän innowasiýa infrastrukturasynyň subýektidir. Ylmy barlaglaryň we taslama işläp taýýarlamalaryň netijeleriniň önümçilige çaltlaşdyryp geçirilmeginiň we olaryň täjirçilik esasynda sarp edijä ýetirilmeginiň wezipeleriniň toplumlaýyn çözülmegi ylmy-tehnologiýa parkynyň işiniň mazmuny bolup durýar. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda ylmy-intellektual başlangyçlar mynasyp dowam etdirilip, ýurdumyzda bu ugurda ylym-barlaglaryň we innowasiýa tehnologiýalarynyň netijeliligini ýokarlandyrmak, innowasiýa işini tebigy we takyk durmuş, ynsanperwer ylymlaryny ösdürmek, ylmy işgärleri taýýarlamak, energiýany tygşytlamak, seýsmik taýdan howply zolaklarda seýsmik töwekgelçiligi peseltmek, ylym ulgamyny sanlaşdyrmak, himiýa ylymyny we tehnologiýalaryny toplumlaýyn ösdürmek ýaly möhüm wezipeleriň berjaý edilmegini maksat edinýän gysga we uzak möhletleýin milli hem halkara derejesindäki döwlet maksatnamalary amala aşyrylýar. Ylmy önümçilige işjeň ornaşdyrmak barada öňde goýulýan wezipeleri durmuşa geçirmekde Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň ylym-barlag institutlarynda innowasiýalaryň ornaşdyrylmagyna, energiýa serişdelerini tygşytlamak we ýangyç-energetika toplumynyň ösdürilmegine gönükdirilen işler bilen bir hatarda, energiýanyň alternatiw çeşmelerini öwrenmek bilen elektrik energiýasyny öndürmegiň, uglewodorod serişdeleriniň ýataklaryny barlamak, işläp taýýarlamak, gazyp almak we peýdalanmak boýunça täze tehnologiýalar döredilýär. Hormatly Prezidentimiziň ylym ösdürmek syýasatyndan gelip çykýan esasy wezipe halkymyzyň hal-ýagdaýyny has-da gowulandyrmak maksady bilen ylymyň häzirki zaman gazananlaryny ykdysadyýetiň ähli pudaklaryna ornaşdyryp, ony halkyň bähbidine gönükdirmekden hem-de ýurdumyzyň ylmy kuwwatyny has-da artdyrmakdan ybaratdyr. Şu wezipeleri üstünlikli amal etmekde amal etmek boýunça ýurdumyzyň ylym-barlag edaralarynda, şol sanda Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Himiýa institutynda hem netijeli işler alnyp barylýar. Ýagny institutda ylym-barlag we seljerme işleri ýurdumyzyň mineral, gidromineral hem-de uglewodorod çig mallaryny toplumlaýyn gaýtadan işlemekligiň ylmy esaslaryny, tehnologiýalaryny işläp düzmek we önümçilige ornaşdyrmak, himiýa, nebit-gaz senagaty we beýleki pudaklaryň önümçiliklerine ylmy-tejribe kömegini bermek, seljeriş işlerini, ylmy-önümçilik barlaglaryny hem-de derňewlerini geçirmek esasynda tehnologiýa resminamalary işläp taýýarlamak, şeýle hem ýurdumyzyň suw, toprak, howa gurşawlarynyň himiýasyny we ekologiýasyny öwrenmek we baha bermek ýaly möhüm ugurlar boýunça alnyp barylýar. Pursatdan peýdalanyp, hormatly Prezidentimiziň Karary bilen Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezinde Halkara ylmy-tehnologiýa parky hukuk derejesiniň berilmegi we onuň täze ady bilen hem-de Ylymlar güni bilen hormatly Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýürekden gutlaýaryn. Hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, işleri rowaç bolsun! Mähriban adamlar! Berkarar döwletiň täze ýamynyň Galkynyş döwründe Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimizde ähli ugurlar bilen birlikde ylym ulgamyny ösdürmek we ony dünýä derejesine çykarmak babatda halk bähbitli, umumadamzat ähmiýetli işleri üstünlikli durmuşa ornaşdyrýan hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, şeýle hem türkmen halkynyň Milli Lideri alym Arkadagymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, halk bähbitli, umumadamzat ähmiýetli tutumly işleriniň mydama rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edip, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy tarapyndan taýynlanyp ýaýlyma berilýän Ösüşe tarap atly gepleşigimiziň şu günki sanyny geçirip gutarýarys. Gepleşigi alyp bardy Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň bölüm müdiri, filolog ylymlarynyň doktory Myrat Tuwakow. Ýene ýaýlymda görüşýänçäk, hoş sag boluň! Ähli şygyr äleminiň wepaly hyzmatkäri, pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Mizemez binalaryň peýmany-ygtybary, pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Gahryman Arkadagymyzyň paýhas ummanyndan. Bilmeýen soranlara aýdyň bu garyp adymyz, Asly Gerkez, ýurdy Etrek, ady Magtymguludyr. Türkmen nusgawy edebiýatynyň kämilleşmeginde, baýlaşmagynda uly hyzmatlary bitiren, türkmen jemgyýetini kämillige ugrukdyryjy ynsanperwerlik, watançylyk ruhly söz gudratyny döreden akyldar şahyrlarymyzyň birem Magtymguly Pyragydyr. Watana söýgi, dogduk mekana söýgi Pyragyň şahyrana şygyrlaryna siňipdir. Goja Zeminiň myhy uçut gaýaly dag gerişleriniň goýnunda ýerleşýän Summar jülgesinde mesgen tutan gadymy Gerkez obasy. Dünýä edebiýatynda öçmejek yz galdyran beýik şahsyýet, filosof, akyldar şahyrymyz. Magtymguly Pyragyň dogduk mekany. Pyragyň ylham çeşmesiniň gözbaşy şahyryň öz kalby deýin agras, ençeme asyrlaň syryny saklap, dymyp oturan gojaman daglar, dürli öwüşgin bilen şildiräp akýan çeşmeler, taryhyň köp ahwallarynyň şaýady bolan goja derekler, şahyryň joşup okan şygyrlarynyň gör nijeme gezekler şaýady bolandyrlar. Gür baglyga bürenip, çemenzarlyga beslenip oturan Gerkez obasy Magtymguly Pyragyň, oň ýegeni Gurbandurdy Zeliliň dogduk mekany. Bu gelim-gidimli oba çar ýandan gelýän her bir myhmanyň Magtymgulyň obadaşlary bilen söhbetdeş bolmak, Pyragyň şahyrana dünýäsine aralaşmak ýürek arzuwy. Şahyryň hormatyna döredilen muzeý Gerkez obasynyň merkezine bezeg berip otyr. Bu ýerde şahyryň ömri, döredijiligi bilen baglanyşykly gymmatlyklar obadaşlar tarapyndan aýawly saklanýar. Magtymgulyň Hindistandan uýasy Zübeýda getiren täsin çäýnegi bu ýere gelenleň ünsüni çekýär. Bu täsin çäýnegi Pyragyň ýegeni Gurbandurdy Zeliliň ogly Muhammetdöwletiň maşgalasy Hallyja muzeýe berýär. Magtymguly edebiýatda täzeçillik döredişi ýaly, zergärçilikde-de örän inçe, uly ussat bolupdyr. Muzeýe giren badyňa ünsüňi çekýän zatlaň biri şu gadymy ýüzük. Obadaşlarynyň aýtmaklaryna görä, ol Magtymgulyň ýasan ýüzügi bolmaly. Täze tapyndy Magtymgulyň ýasan ýüzügi muzeýe gelenleň ýakymly nazaryndan düşenok. Bu ýüzüň tapylmagynyň taryham täsin. Ony şahyryň obadaşy Gurbangeldi Baýramgeldiýew gadymy kitabyň sahypalarynyň gatyndan tapyp, köp ýyllardan soň muzeýe sowgat berýär. Magtymguly Pyragy türkmeniň öz häsiýetine mahsus ajaýyp tebigatyny diňe bir şahyrana şygyrlarynda wasp etmek bilen çäklenmän, ussatlyk bilen döredýän nepis zergärçilik şaý-seplerine-de siňdiripdir. Meňli gyzyň ýüzügine gaşlar goýsam kümüş bile. Başga-da muzeýiň köp täsin gymmatlyklary bu ýere gelenlerde öz ýakymly täsirini galdyrýar. Pyragyň dogduk mekany bolan Gerkez obasynda ýerleşýän Magtymguly Pyragyň muzeýi türkmen halkynyň öz akyldar şahyryna bolan söýgi-sarpasyny asyrlaň dowamynda apalap saklamagy başarandygyny şu muzeýde ýerleşdirilen gymmatlyklardanam görmek bolýar. Şahyryň dogduk obasy Gerkez obasyna barýarkaň, oba taýak atym aralyk galanda, sag egniňde obany jähekläp uzalyp gidýän dag gerişlerini üns bilen synlan adam Pyragyň keşbini ýatladýan şekili görüp bilýär. Misli tebigatyň özi şahyryň keşbini nesiller üçin ýadygär galdyrana meňzeýär. Akyldar şahyryň Gudrat görseň daglara bar diýen pähimi 1947-nji ýylda reňke siňdi. Keramat bilen zehin birleşip, Magtymguly Pyragyň keşbi dünýä indi. Aýhan Hajyýewiň çeken suraty şahyryň dag keşbi bilen gabat gelmegi tötänlikmikä ýa keramatmyka? Kerem etseň Kadyr Alla dünýälikde ad islärin. Gerkez obasynyň daş-töweregini gurşap alan, asyrlaň taryhyna şaýat bolup dymyp oturan dag-dereler, çeşme-çaýly jülgedir zawlar, bili dagdanly uçut gaýalar, Şendir dagy, Sünt dagy, Hasar dagy, Aý daglar, sowuk suwly çeşmeli, jülgeli, mezitli, Pyragyň gadamy düşen ýerler. Olar häzirem bu ýere gelýän her bir adamyň ruhuna üýtgeşik täsir edýär. Eý, söwdügim, soňy dagy, Dagdanlydyr biliň seniň. Duşman görse döwdüleşer, Ýomut gökleň iliň seniň. Kesgin-kesgin ýoluň geçer, Gyzyl baýyr göwün açar. Sowuk çeşme suwuň içer, Süri-süri malyň seniň. Dürli-dümen otuň biter, Her deräň bir ile ýeter. Hatarlanyşyp kerwen öter, Naýbadaýdyr ýoluň seniň. Magtymguly etrap merkezine barmankaň üç-dört kilometr günbatarynda täsin Aý daglary garşy alýar. Reňkleri ak, biri-birine meňzeş bolsalaram, belentli-pesli sepleşip gidýän dag örküçleri, ak maýadan düzülen düýe kerwenini ýatladýar. Bu daglar öz täsin gözellikleri bilen görenleri haýran edýär. Depesinden aşak teýine çenli uzap gidýän çuň bolmadyk çukurjykly zawlar hünärine ussat zergäriň şaý-seplere salan tämiz, gaýtalanmajak nagyşlaryny ýada salýar. Bu daglaň kemala gelmeginde entek ylymda takyk maglumat ýok. Ýöne zaw-zaw bolup duran gasyna çalymdaş keşler olaň örän gadymy, uzak ýaşynyň barlygyndan habar berýär. Göz çen bilen hasaplasaň bu daglar goja zeminiň heniz süňňi bekemänkä gaýnap çowup çykýan patlawuklaň doňup galan keşbini ýatladýar. Aý daglary gadymylygyna garamazdan öz gözelligini saklapdyrlar. Olaň başga ýanaşyk daglardan tapawudy, näçe asyr ýyllar geçenem bolsa şu mahala çenli üstünde ösümlikleň bitmeýänligi örän täsindir. Bi Aý daglar geçen asyryň ortalarynda, 1950-nji ýyllarda dünýäde kosmos eýýamynyň başlanmagy bilen emeli hemralaň Aýyň üstüni surata düşürmegi bu ak daglaň adynyň ebedi Aý daglary diýen ada mynasyp bolmagyna sebäp bolýar. Şondan soň Aý daglary asmandaky gözel Aýyň ýerdäki hormatyny göterip, görenleri özüne bendi edýär. Aý bilen Zemin daglarynyň örän biri-birine meňzeşligi bu syrly dünýäň ir zaman gatnaşyklaryndan habar berýär. Aý, Gün-u Zemin, asmany söýen dek söýmüşem seni. Aýyň ýerdäki nusgasy bu Aý daglary türkmen topragynyň keramatlydygyna güwä geçýär. Bu daglar etraba ýetip barýarkaň, Hoş geldiňiz, eziz myhmanlar diýen mähirli çakylygy ýatladýan bolsa, menziliňe ýola düşeňde ýol rowanlygy arzuw edip, Ýoluňyz ak bolsun diýen mähribanlyk bilen seni menziliňe aşyrýar. Garrygala myhman barsaň, gujagyny geren daglar, Soňy dagy çendir hasar, müň hasraty gören daglar. Garrygala myhman barsaň, gujagyny geren daglar. Soňy dagy çendir hasar, müň hasraty gören daglar. Depesine. Arkasyna gök don geýen. Salam diýseň, salam diýen, jogabyny beren daglar. Daşyňyzdan aýlanaýyn, daşyňyzdan aýlanaýyn, daşyňyzdan aýlanaýyn. Başyňyzdan aýlanaýyn Pyragyny gören daglar. Daşyňyzdan aýlanaýyn, başyňyzdan aýlanaýyn Pyragyny gören daglar. Çendir dagy. Girmesi-çykmasy örän çetin zyndan dagyna gündogarda, günbatarda gözel jülge Hojaekene elin diräp dur. Günortada Çakan gala, aşakda Goraty jülgesine daýanyp, belent başyny beýik tutup dur. Kerim şahyr Soňy dag, Çendir, Hasar bu üç dagyň rowaýatlara öwrülen ençeme wakalaň şaýady bolandygyny müň hasraty gören daglar diýip beýan edýär. Çendir dagynyň bir kuwwaty Çakan gala. Bu Görogly şadessanynda 40 müňler şahasynda Görogly Sapa ogly Çakan gelsin diýip eden aýgytly çakylygy şol Çendir dagynyň gündogar-günortasynda ýerleşýän Çakan gala bolmaly diýip, ýaşulular gürrüň berýärler. Belent daglaryň başynda bulut oýnar sil biläni, Goç ýigide toýdur baýram, Her iş gelse il biläni. Magtymguly atamyzyň ýene bir nazary düşen ýeri Hasar dagy. Şahyryň goşguda Göwsünde gurmuş dükany, 360 pir mekany diýmegi Mezitli baba Mezit azat çeşmesi bolmaly. Hasar dagy beýik bolar, Üsti doly keýik bolar, Mergenlere seýik bolar, Barsaň Hasar dagyndadyr. Hasaryň bardyr töresi, Göreniň gider höwesi. Gyz-gelinleriň seresi, Syrsaň Hasar dagyndadyr. Kuh erer ýeriň soltany, Göwsünde gurmuş dükany, 360 pir mekany, Görseň Hasar dagyndadyr. Mesgen tutar çarwadarlar, Ýalçysynda ýatar marlar, Deresinde biter barlar, Tirseň Hasar dagyndadyr. Peleňler çyrpynyp çykan, Boz marallar gyýa bakan, Ser kemerdir deriň döken, Ýörseň Hasar dagyndadyr. Magtymguly diýr bu dagy, Ýakypdyr Heseriň dagy, Yşk edip sapaly çagy, Sürseň Hasar dagyndadyr. Monjukly depe. Bu ýer Döwletmämmet Azadyň ogly Magtymguly Pyragyň özünden kiçi inisi Gaýragulyň nebereleri Annagurban ahunyň mekany bolmaly. Ilinden aýra düşen ah urar, ili gözlär, Ýolundan aýra düşen jäht eder, ýoly gözlär. Monjukly depe barada aýdanymyzda ýaşulymyz bi ähli depelerde baýyrlardan aýratyn öňe çykyp, saýlanyp durmagyny şeýle rowaýat bilen baglanyşdyrýarlar. Birinji uly bölek Isgender Zülkarnaýnyň urşa gitmezinden öňki goşun sany. Soňky pessejik depe uruşdan soňky esgerleriniň sany. Ol şeýdip ýitgisiniň hasabyny çykarypdyr. Monjukly depäň häzirki keşbi şeýdip emele gelipdir. Bi rowaýat bolmagy mümkin. Şeýle-de bolsa, bi Pyragyň goşgy setirlerinde orun alan agzybirlikde, parahat durmuşda ýaşamak baradaky arzuwlaryny, türkmen halkynyň parahatsöýüjilik häsiýetini aýdyň görkezýär. Gurdugym aslynda bilgil bu zeminiň myhydyr, Erer ol erkin mydam, budur ki türkmen binasy. Magtymguly atamyzyň ýene bir nazarynyň düşen ýeri, etrap merkezinden alty-ýedi kilometr uzaklykdaky Şibli Şybylan baba. Joşgun berip yşk ody, Gaýnap-gaýnap gyzdygym, Şibli kimin bir dagy ýandyrdygym bilmezmiň? Şibli Sünt dagynyň bir bölegini didara aşyk bolup, ah uranda ýandyran 40 aşygyň biri diýen rowaýat bar. Dagyň bu böleginiň keşbi Sünt dagynyň gerişleriniň hiç birine meňzemeýän täsinligi bilen haýran edýär. Türkmen nusgawy edebiýatynyň kämilleşmeginde, baýlaşmagynda uly hyzmatlary bitiren, türkmen jemgyýetini kämillige ugrukdyryjy ynsanperwerlik, watançylyk ruhly söz gudratyny döreden akyldar şahyrlarymyzyň birem Magtymguly Pyragydyr. Magtymguly Pyragyň adyny göterýän etrabyň merkezinde ýerleşýän muzeýde saklanýan gadymy golýazmalar, şahyryň döwrüne degişli esbaplar, Pyragyň ömri, döredijiligi barada gürrüň berýän gymmatlyklar türkmen halkynyň şöhraty dünýä ýaýran akyldar şahyryna näderejede belent sarpa goýýandygyny görkezýär. Şahyryň watansöýüjilige ýugrulan edebiýatyny geljekki nesillere miras goýmakda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan durmuşa geçirilýän işleň ägirtligini görkezýär. 2023-nji ýylyň onunjy-ýigrimi dördünji maýy aralygynda Ýunesko-nyň Ýerine ýetiriji geňeşiniň Pariž şäherindäki ştab-kwartirasynda geçirilen 216-njy mejlisinde ady äleme dolan söz ussady Magtymguly Pyragyň golýazmalar toplumyny bu guramaň Dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girizmek hakyndaky çözgüdiniň biragyzdan kabul edilmegi muň aýdyň subutnamasydyr. Magtymguly Pyragy türkmen halkynyň taryhynyň iň çylşyrymly döwründe ýaşan, agzybirlik, garaşsyzlyk, özbaşdak döwlet gurmak ýaly beýik maksatlara öz döredijiligi bilen gulluk eden ynsanperwer şahyrdyr. Gahryman Arkadagymyzyň paýhas ummanyndan. Hawa, dünýä edebiýatynyň altyn hazynasyna giren Magtymguly Pyragy türkmen halkynyň milli guwanjy, akyldar şahyryň Azat il güzer istärin diýen arzuwy bu gün hasyl boldy. Özüniň beýik watansöýüjilik döredijiligi bilen, halklary agzybirlige çagyrýan filosofiýasy bilen asyrlaň içinden ýiti şöhle saçýan parlak ýyldyz kibi geçen Magtymguly Pyragyň şahyrana dünýäsinden dünýä halklary indi birnäçe asyr bäri ruhy lezzet alýarlar. Akyldar şahyrymyzyň elýazmalary, beýik türkmen şahyrynyň edebi mirasy Daşkendiň, Sankt-Peterburgyň, Bakuwyň, Londonyň, Budapeştiň, Drezdeniň golýazmalar hazynalarynda-da saklanylýar. Olardan başga-da, şahyryň aýdyma öwrülen şygyrlary türkmen, özbek, garagalpak, gazak bagşylarynyň döredijiliginde-de ymykly orun alyp, üç asyr bäri belent ýaňlanýar. Serhoş bolup çykar, jiger daglanmaz, Daşlary syndyrar, ýoly baglanmaz. Gözüm gaýra düşmez, köňül eglenmez. Magtymguly sözlär tili türkmeniň. Aý dogdy asmanyň öresi. Gün aşyga döwran güli. Açyldy Düşdi bu dünýäň reýhany. Her saýranyň şeýda bilbil, Röwşün atyp öwser şol gül. Aşyk bolsaň eý şony ýat bil, Maksut saňa gurban gül. At silkeneweren şekeristan Älem jahan gül gülüstan Goýnuň içi bolsa Goç ýigitler gurban. Dowamatdyr il merdine, Awun bermez şir gurduna. Ýet aşyklaryň bir derdine, Pyragydan, Pyragydan derman. Derman. Hormatly ildeşler, Arzuw haly size öz haly önümlerini hödürleýär. Arzuw haly dükanynyň ajaýyp haly önümleriniň islendik görnüşlerini siz paýtagtymyzyň Garry Kulyýew köçesiniň 92-nji jaýynda ýerleşýän Ýaş türkmenler binasynda, şeýle-de Hoja Ahmet Ýasawy köçesiniň Türkmen bina gurluşyk söwda merkezindäki Arzuw haly dükanlaryndan alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň welaýat şahamçalarymyzda hem satylýandygyny size ýatladýas. Arzuw haly, dürli hil, dürli baha. Erkin! Erkin! Ädim ýap, ýürü! Salam ähli hormatly adamlar! Garaşsyz Baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda alnyp barylýan işler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüne mynasyp ýörelgeler bilen üstünlikli rowaçlanýar. Munuň şeýledigini hepdäniň dowamyndaky wakalaram tutuş aýdyňlygy bilen tassyklaýar. Üçünji iýunda ýurdumyzda asylly däbe görä Bütindünýä welosiped güni bellenildi. Birleşen Milletler Guramasynyň senenamasynda mynasyp orun eýeleýän bu halkara baýram mynasybetli paýtagtymyzda geçirilen köpçülikleýin welosipedli ýörişe hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow gatnaşdy. Mälim bolşy ýaly, 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 72-nji sessiýasynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlangyjy bilen degişli Kararnama kabul edildi. Munuň özi Türkmenistanyň milli we ählumumy derejede sport we bedenterbiýe-sagaldyş herekedini höweslendirmäge, jemgyýetde ekologiýa medeniýetiniň we sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kemala getirmegine goşýan goşandynyň ýokary baha hem-de ykrarnama eýe bolýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Şeýle-de, 2022-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 76-njy sessiýasynda ýurdumyzyň teklibi boýunça Durnukly ösüşi gazanmak üçin köpçülikleýin welosiped sürmegi jemgyýetçilik ulag ulgamlaryna girizmek atly Kararnamanyň biragyzdan kabul edilendigini bellemek gerek. Ekologiýa ugry Türkmenistanyň döwlet syýasatynda durmuş-ykdysady wezipeler bilen berk baglanyşykly bolup, Watanymyzda amala aşyrylýan maksatnamalarda hem-de giň gerimli taslamalarda möhüm orna eýe bolýar. Şunda ýurdumyzda sportuň giňden wagyz edilmegine we ösdürilmegine-de möhüm ähmiýet berilýär. Munuň özi sport bilen meşgullanýanlaryň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen asyly däbe öwrülen köpçülikleýin sport çäreleri, şol sanda welosipedli ýörişler häzirki wagtda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bu ugurda üstünlikli durmuşa geçirýän toplumlaýyn strategiýasynda mynasyp dowam etdirilýär. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, sport jebisleşdiriji, ruhlandyryjy güýç bolmak bilen, ählumumy parahatçylygy, ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary pugtalandyrmaga hyzmat edýär. Täze taryhy döwrümizde sport diplomatiýasy döwletimiziň daşary syýasatynyň işjeň ösdürilýän ugurlarynyň hatarynda ähmiýetini hasam artdyrdy. Häzirki wagtda welosportuň dünýädäki muşdaklarynyň sany barha artýar. Dünýäniň ýurtlaryny we halklaryny jebisleşdirýän baýram bolan Bütindünýä welosiped günem sportuň bu görnüşiniň giňden ýaýramagyna, ekologiýa medeniýetiniň ilerledilmegine ýardam bermäge gönükdirilendir. Welosipedli ýöriş jemgyýetimiziň agzybirliginiň we jebisliginiň, halkymyzyň sagdyn durmuş ýörelgelerine we ynsanperwer gymmatlyklaryna ygrarlylygynyň ýene bir aýdyň beýany boldy. Bäşinji iýunda hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Daşoguz welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Irden hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň uçary Daşogzuň Halkara howa menziline gondy. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda bitewi halkalaýyn. energiýa ulgamyny döretmegiň taslamasynyň çäginde gurlan Balkan-Daşoguz ugry boýunça täze howa elektrik geçirijisini we her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan elektrik beketlerini işe girizmek dabarasyna gatnaşdy. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň bu möhüm wakasy milli ykdysadyýetimiziň kuwwatyny artdyrmakda we Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň möhüm döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmekde möhüm ähmiýete eýe bolan ýurdumyzyň elektroenergetika pudagynyň ösüş taryhynda ýene bir sahypany açdy. Bu ýerden döwlet Baştutanymyz awtoulagda dabaranyň geçirilýän ýerine ugrady. Hemmeler uly ruhubelentlik bilen Arkadagly Gahryman Serdarymyzy mübäreklediler. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow täze elektroenergetika desgalarynyň işe girizilmegi mynasybetli dabara gatnaşyjylaryň öňünde çykyş edip, Daşoguz welaýatynda ýurdumyzda hereket edýän bitewi energiýa ulgamyny halkalaýyn birleşdirmek maksady bilen, Balkan-Daşoguz ugry boýunça ýokary woltly asma elektrik geçirijisiniň we elektrik beketleriniň açylyp ulanylmaga berilýändigini belledi. Şeýle-de Daşoguz welaýatynyň Daşoguz şäherinde bina edilen döwrebap ýaşaýyş jaýlary dabaraly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berler. Şeýle-de Daşoguz welaýatynyň ilatyna ýokary hilli hyzmat etjek 200 sany täze döwrebap ýolagçy awtobuslaryny sowgat hökmünde gowşurarys diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy we hemmeleri bu şatlykly wakalar bilen tüýs ýürekden gutlady. Ýurdumyzyň energetika syýasatyna laýyklykda içerki sarp edijileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdençsiz üpjün etmek, türkmen elektrik energiýasyny diwersifikasiýa ýoly bilen daşary ýurtlaryň sarp edijilerine ibermek, täze energiýa kuwwatlyklaryny döretmek, paýlaýjy ulgamlaryň tehniki ýagdaýlaryny gowulandyrmak, hereket edýän bitewi milli energiýa ulgamyny halkalaýyn birleşdirmek boýunça işler alnyp barylýar diýip, hormatly Prezidentimiz belledi. Hormatly Arkadagymyzyň elektrik energetika pudagyny ösdürmek boýunça başyny başlan tutumly işleri häzirki döwürde ýurdumyzda giň gerim bilen dowam etdirilýär. Türkmen energiýa serişdeleriniň daşary ýurtlara iberilýän möçberlerini we ugurlaryny artdyrmak maksady bilen, Türkmenistan, Owganystan, Pakistan elektrik geçirijisiniň taslamasy hem üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa serişdelerini ösdürmäge-de uly üns berilýär. Döwlet Baştutanymyz çykyşynda ýurdumyzyň energiýa kuwwatlyklaryny sebitleň arasynda paýlamak, energiýa geçirijileriniň kadaly işlemegini gazanmak maksady bilen halkalaýyn ulgamy döretmek wezipesiniň öňde goýlandygyny we bu ugurda netijeli işleň alnyp barlandygyny belledi. Ýurdumyzda hereket edýän energiýa ulgamyny halkalaýyn birleşdirmek boýunça taslamanyň durmuşa geçirilmegi Garaşsyz Türkmenistanyň energetika pudagynyň taryhynda uly wakadyr diýip, hormatly Prezidentimiz aýratyn belledi. Bu taslamanyň üstünlikli amala aşyrylmagy bilen ýurdumyzda bir bitewi halkalaýyn energiýa ulgamy emele geldi. Bu bolsa içerki sarp edijileri elektrik energiýasy bilen bökdençsiz üpjün etmäge, şeýle-de ýurdumyzyň dürli künjeklerinden daşary ýurtlara elektrik energiýasyny ibermäge mümkinçilik berer diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy we zähmetsöýer türkmen energiýa gurluşykçylaryna bu möhüm taslamany üstünlikli amala aşyrandyklary üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Soňra elektrik energiýasyny öwürmek we paýlamak üçin hyzmat edýän Elektrik beketleri, şeýle-de Daşoguz we Balkan welaýatlaryny özara birikdirjek täze howa elektrik geçirijisi bilen tanyşdyrýan wideofilm görkezildi. Jemi uzynlygy 572 kilometr bolan Balkan-Daşoguz elektrik geçirijisini çekmek boýunça ähli işleň Garaşsyzlyk ýyllarynda uly tejribe toplan türkmen gurluşykçylary tarapyndan amala aşyrylandygyny bellemek gerek. Garagumuň üstünden geçýän bu ugur alnyp barylýan işiň hiline aýratyn talaplar bildirdi. Döwletimiziň goldaw bermegi pudagyň işgärleriniň işlerini dogry guramagy netijesinde bu ugurdaky gurluşyk-gurnama işleri gysga möhletlerde tamamlandy. Soňra daşary ýurtly myhmanlara söz berildi, olar Türkmenistanyň energetika ministrine enjamlaryň we bitewi halkalaýyn energiýa ulgamynyň gurluşygynda alnyp barlan işleň ýokary hilini tassyklaýan halkara güwänamalaryny gowşurdylar. Ilki bilen Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Fraunhofer adyndaky Energetika ykdysadyýeti we energiýa ulgamlary tehnologiýasy institutynyň Baş geňeşçisi professor doktor Harald Appel çykyş etdi. Myhman şanly waka gatnaşmaga çakylyk üçin çuňňur hoşallygyny bildirip, Garagum sährasynyň kyn şertlerinde türkmen energogurluşykçylarynyň şular ýaly ýokary woltly asma elektrik geçirijisini we beketlerini gurup, ulanyşa taýýar etmekleriniň bu pudagyň işgärleriniň jogapkärli işiň hötdesinden gelip bilýändiklerini we ulagyň baý tejribesiniň bardygyna şaýatlyk edýändigini belledi. Harald Appel halkalaýyn energiýa ulgamyny gurmakda ulanylan enjamlaryň ýokary hilini tassyklaýan güwänamany gowşuryp, hormatly Prezidentimize Türkmenistanyň energetika diplomatiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmekde alyp barýan netijeli işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. Soňra Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Duisburg-Essen döwlet uniwersitetiniň uly mugallymy Bernd Reinhold Roýsene çykyş etmek üçin söz berildi. Myhman dabara gatnaşmak üçin mümkinçiligiň döredilendigi üçin hoşallygyny beýan edip, şeýle uly göwrümli taslamalary üstünlikli durmuşa geçirýän Garaşsyz Türkmenistanyň gazanýan üstünliklerine haýran galýandygyny aýtdy we halkalaýyn energiýa ulgamynyň inženerçilik işleriniň durnuklylygyny we ýokary netijeliligini tassyklaýan güwänamany buýsanç bilen gowşurdy. Soňra söz nobaty Germaniýa Federatiw. Federatiw Respublikasynyň DEKRA institutynyň sebit müdiri Ýuliýa Otta berildi. Myhman Türkmenistana gelip görmek we şu dabara gatnaşmak baradaky çakylyga çuňňur hoşallygyny bildirdi we Garaşsyz Türkmenistanda halkalaýyn energiýa ulgamynyň döredilendigi baradaky ýakymly habaryň Germaniýanyň ylmy-barlag institutynda uly gyzyklanma döredendigini aýtdy. DEKRA Energetika Hartiýasynyň agzasy bolmak bilen, dünýäde gurlan energetika desgalarynda ulanylýan tehnologiýalaryň hiline aýratyn üns berýär. Ýuliýa Ota halkalaýyn energiýa ulgamynda gurlan beketliň ýokary tehnologiýalylygyny we howpsuzlygyny tassyklaýan güwänamany gowşuryp, döwlet Baştutanymyza berk jan saglyk we uzak ömür arzuw etdi. Soňra döwlet Baştutanymyz bu möhüm waka mynasybetli demirgazyk sebitiň ýaşaýjylaryna sowgat berlen Täze awtobuslaryň açarlaryny Daşoguz welaýatynyň häkimine gowşurdy. Daşoguz welaýatynyň häkimi sowgat berlen täze döwrebap awtobuslar üçin welaýatyň bagtyýar ýaşaýjylarynyň adyndan tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, hormatly Prezidentimize we türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, halkymyzyň we mähriban Watanymyzyň bähbidine ähli başlangyçlarynda üstünlikleri arzuw etdi. Ýygnananlaryň şowhunly el çarpyşmalary astynda döwlet Baştutanymyz toý bagyny kesdi. Soňra Arkadagly Gahryman Serdarymyz güýjenmesi 500 kilowolt bolan täze howa elektrik geçirijisiniň we beketliň işine badalga beriljek nokada tarap ugrady. Döwlet Baştutanymyz ýol ugruna Daşoguz elektrik bekedinde gurnalan döwrebap enjamlary synlady. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň elektroenergetika pudagyny döwrebaplaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işler bilen tanyşdy. Soňky ýyllarda ýurdumyzda bu möhüm pudagyň maddy-tehniki binýadyny düýpgöter döwrebaplaşdyrmak we berkitmek, diňe bir içerki sarp edijileriniň isleglerini doly kanagatlandyrmak bilen çäklenmän, eýsem, elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara iberilýän möçberlerini yzygiderli artdyrmaga hem-de ugurlaryny giňeltmäge mümkinçilik berýän ygtybarly energetika ulgamyny döretmek üçin giň gerimli maksatnama gönükdirilen işler alnyp barylýar. Watanymyzyň ähli künjeklerinde dünýäniň meşhur öndürijileriniň öňdebaryjy enjamlary bilen enjamlaşdyrylan häzirki zaman gaz turbinaly elektrik stansiýalary, ýokary woltly elektrik geçiriji ulgamlary, paýlaýjy elektrik beketleri bina edilýär we işe girizilýär. Soňra bu ýerde ýaş hünärmen hormatly Prezidentimizi mübärekläp, ýurdumyzda döredilen bitewi halkalaýyn energiýa ulgamynyň işi barada gürrüň berdi. Elektroenergetika pudagyny ösdürmäge berýän yzygiderli ünsi we pudagyň işgärleri baradaky aladalary üçin hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa, şeýle-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza ýurdumyzyň energetikleriniň adyndan tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Şol bir wagtyň özünde baýramçylyk dabaralarynyň çäklerinde Balkan welaýatynyň Bereket etrabynda Medeniýet we sungat işgärleriniň aýdym-sazly çykyşlary ýaýbaňlandyrylyp, Balkan welaýatyndan ýaş hünärmen sanly ulgam arkaly döwlet Baştutanymyza ýüzlenip, Balkan-Daşoguz täze elektrik geçirijisini we bu ugurda gurlan elektrik beketlerini işe girizmäge ak pata bermegini haýyş etdi. Ýokary woltly elektrik geçirijisiniň gurlup ulanylmaga berlendigi we bu möhüm taslamany durmuşa geçirmek ugrunda ähli zerur şertleň döredilendigi üçin Pudagyň ähli işgärleriniň adyndan hormatly Prezidentimize çuňňur hoşallyk bildirdi. Bu taslamanyň durmuşa geçirilmegi Türkmenistana Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda ilkinjileriň hatarynda sarp edijileriň energiýa üpjünçiliginiň ygtybarlygyny ýokarlandyrjak bitewi halkalaýyn energiýa ulgamyny döretmäge mümkinçilik berdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow düwmä basyp, täze elektrik geçirijisiniň we iki elektrik beketleriniň işine badalga berdi. Türkmenistanyň bitewi energiýa ulgamyna birikdirilýändigi möhüm ähmiýetli waka boldy. Şanly waka mynasybetli hormatly Prezidentimize ajaýyp haly sowgat berilip, energiýa kuwwatynyň ätiýaçlygynyň artmagy ýurdumyzyň elektrik stansiýalarynda öndürilýän elektrik energiýasy bilen içerki sarp edijileri üznüksiz üpjün etmäge we onuň artykmaç bölegini daşary ýurtlara, ilkinji nobatda goňşy döwletlere ibermäge mümkinçilik berer. Dabara tamamlanandan soňra döwlet Baştutanymyz oňa gatnaşyjylar bilen mähirli hoşlaşdy we bu ýerden ugrady. Şeýlelikde, elektroenergetika pudagynyň täze möhüm desgalarynyň Balkan-Daşoguz ugry boýunça her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan elektrik geçirijisiniň we iki sany elektrik bekediniň işe girizilmegi Garaşsyz Bitarap Türkmenistanyň ykdysady kuwwatynyň hem-de mümkinçilikleriniň nyşanyna öwrülen bitewi energetika halkasyny döretmek boýunça ägirt uly taslamanyň üstünlikli tamamlanandygyny alamatlandyrdy. Daşogzuň Halkara howa menzilinden Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň uçary paýtagtymyza tarap ugur aldy. Aşgabadyň Halkara howa menzilinde hormatly Prezidentimiz mähirli garşylandy. Altynjy iýunda Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, goşun generaly Serdar Berdimuhamedow Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetiren işleriniň netijelerine garaldy. Şeýle-de mejlisiň gün tertibine Garaşsyz Watanymyzda howpsuzlygy we asudalygy üpjün etmek, harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak, olaryň işini mundan beýläk-de kämilleşdirmek bilen baglanyşykly meseleler girizildi. Mejlise gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça. boýunça hasabat berdiler. Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy döwletimiziň diňe goranyş häsiýetine eýe bolan Harby doktrinasyna laýyklykda harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddy-enjamlaýyn binýadynyň pugtalandyrylmagyna ilkinji nobatdaky wezipeleriň hatarynda çykyş edýändigini belledi. Harby we hukuk goraýjy edaralaryň tehniki taýdan kämilleşdirilmegi harby gullukçylaryň aýratyn taýýarlygyny talap edýär diýip, döwlet Baştutanymyz sözüni dowam etdi we harby okuw edaralarynda bilim bermegiň, okatmagyň innowasion usullaryny ulanmagy tabşyrdy. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň goranyş häsiýetli Harby doktrinasyna laýyklykda, Garaşsyz, hemişelik Bitarap döwletimiziň howpsuzlygyny we bitewüligini ýokary derejede üpjün etmek boýunça çäreleriň amala aşyrylýandygyny belledi. Şunuň bilen birlikde, ýurdumyzyň goranmak ukybyny berkitmäge, Watan goragçylarynyň, olaryň maşgala agzalarynyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini hasam gowulandyrmaga uly üns berilýär diýip, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy sözüni dowam etdi we bu ugurdaky işleň geljekde-de dowam etdiriljekdigini belledi. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde başga-da birnäçe meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Ýedinji iýunda hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň bäş aýynda ykdysadyýetimiziň pudaklarynda alnyp barlan işleň jemleri jemlenildi. Ilki bilen Mejlisiň Başlygy Gulmanowa milli parlament tarapyndan ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada maglumat berdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny döwrebaplaşdyrmak boýunça şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda işlenip taýýarlanan Türkmenistanyň kanunlarynyň dokuzysynyň kabul edilendigini, şeýle-de birnäçe kanunlara üýtgetmeliň we goşmaçalaryň girizilendigini aýtdy we milli kanunçylygymyzy mundan beýläk-de kämilleşdirmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmegiň wajypdygyna ünsi çekdi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar diňlenildi. Hormatly Prezidentimiz şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynyň jemleri boýunça jemi içerki önümiň ösüş depgininiň 6,3 göterime deň bolandygyny kanagatlanma bilen belledi. Geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende, jemi öndürilen önüm 11,5 göterim artdy. Bellenişi ýaly, döwlet býujetiniň girdeji bölegi 102,2 göterime we çykdajy bölegi 97,6 göterime deň boldy. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda tebigy gazy we nebti çykarmakda öňde goýlan meýilnamalary 100% ýerine ýetirmek, şeýle-de nebit we gaz senagatyna degişli kärhanalaryň doly güýjünde işledilmegini gazanmak üçin nebitgaz toplumynyň işini yzygiderli kämilleşdirip durmagyň wajypdygyna ünsi çekdi we degişli tabşyryklary berdi. Hormatly Prezidentimiz oba hojalyk önümleriniň möçberlerini artdyrmagyň, ilaty azyk önümleri bilen üpjün etmegiň, azyk bolçulygyny döretmegiň, gaýtadan işleýän senagaty çig mal bilen üpjün etmegiň oba hojalyk pudagynyň esasy wezipeleriniň hatarynda durýandygyny belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz oba hojalyk pudagynyň işini yzygiderli kämilleşdirip durmagyň wajypdygyny nygtady. Hormatly Prezidentimiz bugdaý hasylyny ýitgisiz ýygnap almak üçin guramaçylyk işlerine berk gözegçilik etmegi tabşyrdy. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň zähmetsöýer pileçilerine Watan harmanyna 2100 tonnadan gowrak pile tabşyryp, şu ýylky şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirendikleri bilen tüýs ýürekden gutlady. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow ýurdumyzyň gurluşyk-senagat toplumynyň kärhanalarynyň önümçilik kuwwadyny doly peýdalanyp, netijeli işlemegini gazanmagyň zerurdygyny nygtady. Hereket edýän kärhanalarda çykarylýan önümleň görnüşlerini artdyrmak, şeýle-de täze kärhanalary ýola goýmak üçin işleri dowam etmek möhüm wezipeleriň hatarynda görkezildi. Elektrik energetika pudagynda içerki we halkara taslamalaryň durmuşa geçirilişine aýratyn üns bermek zerurdyr. Hormatly Prezidentimiz söwda işine sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça alnyp barylýan işleri çaltlandyrmagyň wajypdygyny aýdyp, daşary ýurt biržalarynda giňden ulanylýan tejribäni Döwlet haryt-çig mal biržasynyň işine ornaşdyrmagyň, şeýle-de onuň işini kämilleşdirmegiň möhümdigini belledi. Dokma önümleriniň hilini gowulandyrmak we möçberini artdyrmak boýunça çäreleri görmek, Daşarky bazarda dokma önümleriniň bäsleşige ukyplylygyny ýokarlandyrmak möhümdir. Hormatly Prezidentimiz medeniýet ulgamynyň işini kämilleşdirmek, medeni mirasymyzy öwrenmek, giňden wagyz etmek hem-de geljekki nesillerimize ýetirmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmegi tabşyrdy. Döwlet Baştutanymyz geçirilýän işleň wajypdygyna ünsi çekdi we olary döwrüň talaplaryna laýyklykda guramak babatda degişli tabşyryklary berdi. Hormatly Prezidentimiz zehinli ýaşlarymyzy ylyma, bilime we täze tehnologiýalar boýunça Has ähmiýetli we tutumly işlere höweslendirmek maksady bilen, Ylymlar güni mynasybetli Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ylmy işler boýunça geçirilen bäsleşigiň jemleri hakynda, şeýle-de döwlet Baştutanymyz Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezinde Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk ýagdaýyny bermek hakynda Karara gol çekdi. Hormatly Prezidentimiz şu ýylyň altynjy iýunynda ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy mejlisiniň Başlygynyň orunbasarlygyna biragyzdan saýlanandygyny belledi. Munuň özi ýurdumyzyň alyp barýan oňyn Bitaraplyk daşary syýasatynyň. dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden goldaw tapýandygynyň ykrarnamasydyr. Döwlet Baştutanymyz Türkmenistanyň geljekde-de Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy dowam etjekdigini nygtap, hemmeleri bu hoş habar bilen tüýs ýürekden gutlady. Hormatly Prezidentimize dünýäniň ýurtlary bilen söwda-ykdysady, medeni-ynsanperwer we ylym-bilim ugurlarynda gatnaşyklary, şeýle-de abraýly halkara we sebit guramalary bilen gatnaşyklary ösdürmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmegiň wajypdygyny belledi. Hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň we Koreýa Respublikasynyň köp ýyllaryň dowamynda dürli ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk edýändiklerini belledi. Döwlet Baştutanymyz bular barada aýtmak bilen, ýokary derejede geçiriljek ikitaraplaýyn gepleşikleň ähmiýetini nygtady. Döwlet Baştutanymyz ulag we kommunikasiýalar toplumynyň öňünde goýlan wezipeleri doly ýerine ýetirmek üçin ulag we kommunikasiýalar toplumynyň hem işini döwre görä yzygiderli kämilleşdirip durmagyň möhümdigini nygtady we bu babatda anyk tabşyryklar berdi. Soňra hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Ministrler Kabinetiniň agzalaryna ýüzlenip, ýurdumyzda şu ýylyň bäş aýynda ýerine ýetirilen işleň netijeleriniň kabul edilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýändigini kanagatlanma bilen belledi. Hasabat döwründe jemi içerki önümiň ösüş depgini 6,3 göterime deň boldy. Soňra döwlet Baştutanymyz on ikinji iýunda ýurdumyzda Ylymlar gününiň giňden bellenip geçiljekdigine ünsi çekdi we mejlise gatnaşyjylary hem-de mähriban halkymyzy Ylymlar güni bilen tüýs ýürekden gutlady. Sekizinji iýunda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, hormatly il ýaşulusy Gurbanguly Berdimuhamedow Arkadag şäherine iş saparyny amala aşyrdy. Türkmen halkynyň Milli Lideri Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda önümçilik kuwwatlyklaryny ýola goýmak boýunça alnyp barylýan işler bilen tanyşlygyň dowamynda täze şäheriň lukmançylyk klasteriniň önümçilik düzümleriniň işine degişli taýýarlanan taslamalar bilen tanyşdy. Gahryman Arkadagymyz täze şäheriň gurluşygynyň ikinji tapgyryna meýilleşdirilen önümçilik toplumlarynda öndüriljek serişdeleriň halkara görkezijilerine we häzirki zamanyň ekologiýa talaplaryna doly laýyk gelmelidigini belledi. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan asylly işleriniň hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň parasatly ýolbaşçylygynda üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde beýik maksatlary özünde jemleýän giň möçberli özgertmeler amala aşyrylýar. Munuň özi ýurdumyzyň ähli künjeklerinde bolşy ýaly, Arkadag şäheriniň durmuş-ykdysady taýdan ösüşinde öz beýanyny tapýar. Lukman Arkadagymyz ähli ugurlarda bolşy ýaly, saglygy goraýyş ulgamynda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen geňeşmeleň geçirilmeginiň, olaryň dowamynda ýurdumyzyň çäginde bar bolan çig mallaň ekologiýa we ýaramlylyk derejesi ýokary ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän suw çeşmelerini önümçilik maksady bilen ulanmagyň mümkinçilikleri boýunça pikir alyşmalaryň guralmagynyň wajypdygyna ünsi çekdi. Munuň özi Arkadag şäherinde döredilýän lukmançylyk klasteriniň önümçilik toplumlarynyň işiniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny üpjün eder. Soňra Gahryman Arkadagymyz bu ýerde ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň käbir orunbasarlarynyň, Türkmenistanyň Prezidentiniň nebit-gaz meseleleri boýunça geňeşçisi Begliýewiň, Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazowyň, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça Haýyr-sahawat gaznasynyň wise-prezidenti Bazarowyň hem-de köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagynda iş maslahatyny geçirdi. Onda degişli ugurlar boýunça amala aşyrylýan işler boýunça hasabatlar diňlenildi. Gahryman Arkadagymyzyň yzygiderli tagallasyndan we yhlasyndan binýat bolan Arkadag şäheri akylly şäher bolmak bilen döwrebap ýaşaýyş toplumyny, durmuş maksatly binalaryň ençemesini özünde jemleýär. Täze şäherde halkymyzyň bagtyýar ýaşaýşynyň, sagdynlygynyň we döredijilikli zähmetiniň üpjün edilmegi babatda giň möçberli işler amala aşyrylýar. Munuň özi Döwlet adam üçindir diýen asylly şygary baş ýörelge edinýän döwlet syýasatynyň barha rowaçlanýandygynyň aýdyň beýanydyr. Arkadag şäherinde dünýäniň ösen tejribesiniň, häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň ulanylmagyna zerur üns berilýändigini belläp, Gahryman Arkadagymyz bu ugurda öňde goýlan wezipeleň yzygiderli we üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň esasynda iň döwrebap, akylly şäheriň peýda bolandygyny aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, Arkadag şäheriniň çäginde alnyp barylýan işleň, aýratynam, täze şäheriň lukmançylyk klasterine degişli desgalaryň gurluşygy, olarda ýola goýulmagy meýilleşdirilýän önümçilikler babatda giňden wagyz edilmelidir. Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda bina ediljek önümçilik kuwwatlyklarynyň, aýratynam, lukmançylyk edaralarynyň ýokary hilli gurluşygy bilen bir hatarda, olaryň enjamlaşdyryş we önümçilik derejesi baradaky maglumatlar metbugat serişdelerinde öz beýanyny tapmalydyr. Türkmen topragynda bar bolan çig mallardan we ekologiýa taýdan arassa çeşme suwlaryndan taýýarlanan dermanlyk serişdeleriniň mukdaryny artdyrmak üçin ähli zerur mümkinçilikleriň bardygyny belläp, Gahryman Arkadagymyz bu önümleň içerki sarp edijileri doly üpjün etmek bilen bir hatarda, olaryň eksport mümkinçilikleriniň artjakdygyna ynam bildirdi. Hepdäniň möhüm wakalary hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaçlanýandygyny, Watanymyzyň ähli babatda ýokary depginlerde ösýändigini äşgär etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň adyna Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň Başlygynyň orunbasarlygyna saýlanmagy mynasybetli köp sanly gutlag hatlary we telegrammalar gelip gowuşýar. Bu çözgüt şu ýylyň altynjy iýunynda biragyzdan kabul edildi hem-de Watanymyzyň Bitaraplyk hukuk derejesine esaslanýan daşary syýasatynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden gollanylýandygynyň nobatdaky subutnamasy boldy. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri öz hatlarynda döwlet Baştutanymyzyň ýolbaşçylygynda alnyp barylýan parahatçylyk söýüjilikli syýasatyň amala aşyrylýan ägirt uly özgertmeleň, öňe sürülýän möhüm başlangyçlaryň Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýan mähriban Watanymyzyň dünýädäki abraýyny hasam artdyrýandygyny nygtaýarlar. Hatlary iberenler döwlet Baştutanymyzy bu ajaýyp waka bilen tüýs ýürekden gutlap, berk jan saglyk, uzak we bagtyýar ömür, türkmen halkynyň rowaçlygynyň hem-de abadançylygynyň bähbidine alyp barýan giň gerimli işlerinde uly üstünlikleri arzuw edýärler. Döwlet Baştutanymyza Mejlisiň Başlygy iň gowy arzuwlaryny iberdi. Hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň durmuşyndaky bu möhüm waka bilen Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary, şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory tüýs ýürekden gutladylar. Döwlet Baştutanymyzy Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň wise-başlyklygyna saýlanmagy mynasybetli Türkmenistanyň Prezidentiniň Diwanynyň jogapkär işgärleri gutladylar. Hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan welaýatlaryň, Aşgabat we Arkadag şäherleriniň häkimleri, şeýle-de Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy gutladylar. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüýs ýürekden gutlaglaryny iberdiler. Şeýle-de döwlet Baştutanymyzy Türkmenistanyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary gutladylar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmeniň dünýä nusgalyk milli medeniýetini we sungatyny ösdürmek, ony hasam kämilleşdirmek barada durmuşa geçirilýän toplumlaýyn işler ýaş nesliň kalbynda halkymyzyň köklerini gadymyýetiň jümmüşinden alyp gaýdýan milli aýdym-saz sungatyna bolan söýgi hem buýsanç duýgularyny hasam belende göterýär. Muňa Türkmenistanyň Prezidentiniň Türkmeniň Altyn asyry atly baýragyny almak ugrundaky bäsleşigiň çäginde ýurdumyzyň dutarçy bagşy-sazandalaryň arasynda yglan edilen Çalsana bagşy atly bäsleşigem aýdyň şaýatlyk edýär. Bu bäsleşigiň Balkan welaýaty boýunça jemleýji tapgyram milli aýdym-saz sungatyna höwesli, zehinli ýaşlaryň ýylsaýyn barha köpelýändigini aýdyň subut etdi. Balkanabat şägerindäki Türkmeniň ak öýi binasynda geçirilen bu döwrebap bäsleşik turuwbaşdan şatlyk-şowhuna beslendi. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň ruhuna laýyk gurnalan bu bäsleşige welaýatyň etrapdyr şäherlerinde deslapky gözden geçirilişde öňe saýlanan bagşylaryň we sazandalaryň ýigrimisi gatnaşdy. Türkmen halkynyň dutarda ýerine ýetirijilik we bagşylyk sungatyny geljekki nesillere ýetirmegi, dünýä ýaýmagy, zehinli bagşy-sazandalary ýüze çykarmagy hem-de höweslendirmegi maksat edinen bu bäsleşik ýurdumyzyň günbatar sebitinde özboluşly zehinleriň kemala gelýändigini aýdyň görkezdi. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk baýramçylygyna başlanyp baý many-mazmunda geçirilen bäsleşik milli aýdym-saz muşdaklaryna ýatdan çykmajak tolgundyryjy pursatlary paýlady. Milli öwüşginli owadan sahnada ýerine ýetirilen çykyşlary diňlemek diýseň ýakymly boldy. Bagşy-sazandalar bäsleşigiň şertlerine laýyklykda türkmen halk aýdym-sazlaryny, mukamçy kompozitorlaryň döreden eserlerini ýerine ýetirmekde özleriniň zehin başarnyklaryny görkezip, täze taryhy döwrümizde halypa-şägirtlik ýörelgesini mynasyp dowam etdirýändiklerini äşgär etdiler. Toý öwüşginli sahnanyň ruhubelentligini goşalandyran çykyşlar Balkan welaýatynda milli saz sungatymyzyň ösmegine, şeýle-de gadymy senedimiziň baýlaşmagyna goşant goşýan zehinleriň az däldigine göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ýurdumyzyň medeniýet we sungat ulgamyny nusgalyk ösüşlere besläp, naýbaşy derejä çykarýan Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň irginsiz aladalaryndan ruhlanan balkanly ýaş bagşy-sazandalar bu aýdym-saz bäsleşigine ýokary taýýarlykly gelendiklerini subut etdiler. Olar bu ýerde köp sanly tomaşaçylaryň öňünde çykyş edip, özleriniň döredijilik ukyplaryny ussatlyk bilen görkezmegi başardylar. Türkmen halkynyň baý geçmiş mirasyny, dutar ýasamak senetçiligini, dutarda ýerine ýetirijilik we bagşylyk sungatyny geljekki nesillere ýetirmäge, giňden wagyz etmäge, halypa-şägirtlik däplerini pugtalandyrmaga, şeýle-de täze zehinleri ýüze çykarmaga gönükdirilen özboluşly bäsleşikde aýratyn tapawutlanan bagşy-sazandalar Çalsana bagşy 2024 bäsleşiginiň ýurt derejesinde geçiriljek jemleýji tapgyrynda çykyş etmäge hukuk gazandylar. Ýeňijilere hem-de bäsleşikde çykyş eden bagşy-sazandalara sowgatlar dabaraly ýagdaýda gowşuryldy. Häzirki günlerde sportuň dürli görnüşleri boýunça geçirilýän sport bäsleşikleri netijeli häsiýete beslenýär. Yzygiderli geçirilýän ýaryşlar ussatlary ýüze çykarýar. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri instituty bilen bilelikde sportuň fijital futbol görnüşi boýunça ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talyplarynyň arasynda dostluk oýunlary giňden ýaýbaňlandyryldy. Ýaşlarda sagdyn durmuş ýörelgesini kemala getirmek ugrunda toplumlaýyn çäreleri durmuşa geçirmek maksady bilen guralan ýaryşlar uly ruhubelentlige beslendi. Sport ulgamyna sanly tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylmagy, türgenleri taýýarlamak işleriniň ýokary derejede ylmy esasda alnyp barylmagy, türgenleşiklerde maglumat ulgamlarynyň we tehnologiýalarynyň peýdalanylmagyna giň orun berilmegi ýaşlaryň arasynda soňky döwürlerde sportuň innowasion görnüşleriniň meşhurlygynyň has-da artmagy bilen häzirki zaman sport ylymlary ösüşlere beslenýär. Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda Aşgabat şäheriniň bedenterbiýe we sport baradaky Baş müdirliginiň, ýurdumyzyň Dzýudo we karate-do federasiýalarynyň meýilnamasyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň dzýudo hem-de karate-do boýunça açyk çempionady uly ruhubelentlige beslendi. Şeýle-de bu ýokary okuw mekdebinde futzal boýunça Türkmenistanyň Kubogy ugrundaky ýaryş bilermenlerde aýratyn gyzyklanma döretdi. Şeýle sport ýaryşlary Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Bagtyýarlyk, Köpetdag, Berkararlyk, Büzmeýin etrap Geňeşleriniň, Türkmendemirýollary agentliginiň ilkinji Ýaşlar guramasynyň guramaklarynda geçirilip, olara işjeň häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň Oguz han adyndaky Inžener-tehnologiýalar uniwersitetiniň Kibersport merkezinde geçirilen ýaryş dürli sport çäreleriniň üstüni ýetirdi. Bu ýokary okuw mekdebinde kibersportuň ähli görnüşlerini ösdürmäge, türgenleriň ýaş neslini kemala getirmäge, dürli ýaryşlary geçirmek arkaly ýurdumyzyň zehinli türgenlerini bir ýere jemlemäge, kibersportuň dürli görnüşleri boýunça Türkmenistanyň ýygyndy toparlaryny düzmäge, olary halkara ýaryşlara taýýarlamaga we ýurdumyzyň adyndan gatnaşdyrmaga, kibersporty ylmy esasda ösdürmäge, kibersportuň görnüşlerine we türgenleriň ýaş aýratynlyklaryna bagly tälimçilik etmäge, Ýurdumyzyň ýaşlarynyň arasynda sportuň kibersport görnüşini ýaýbaňlandyrmaga we mahabatlandyrmaga, ýurdumyzyň ösüşine sanly we maglumat-kommunikasiýa tehnologiýalary çekmek üçin ýaş hünärmenleri taýýarlamaga niýetlenen sanly tehnologiýalar merkezi bolup durýar. Sportuň bu görnüşi bilen meşgullanýan türgenler döredilýän şeýle şertdir mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza alkyş aýdýarlar. Hormatly ildeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepdäniň dowamynda garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň Gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dykgatyňyza ýetirýäs. Salam älik eziz ildeşler! Hormatly ildeşler! Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ülker döwri dowam edýär. Mähriban adamlar, geliň indi bolsa iýun aýynyň onundan iýun aýynyň on altysyna çenli hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalyň. Ýagny geljek hepdäniň ortasynda ýurdumyzyň çägine günorta-günbatardan çyg howa akymyň aralaşmagy netijesinde Diýarymyzyň Balkan we Ahal welaýatlarynda az-kem ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gije-günki temperaturalarynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Has takygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ortasynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar. Demirgazyk-günortadan tizligi sekuntda sekiz, on üçden on iki, on ýedi metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on dokuz, 24 gradusdan 28 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 36, 41 gradus, welaýatyň kenarýaka etraplarynda 32, 37 gradus yssy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ikinji ýarymynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar. Demirgazyk-gündogardan demirgazyk-günbatara ugruny üýtgedýän tizlik sekuntda ýedi, on ikiden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine 20, 25 gradusdan 28 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 33, 38 gradusdan 42 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatynda az bulutly, hepdäniň ikinji ýarymynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günogardan demirgazyk-günbatara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda sekiz, on üçden on, on bäş metre ýetýän şemalyň ösmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine 19, 24 gradusdan 27 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 33, 38 gradusdan 42 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lebap welaýatynda az bulutly, hepdäniň ikinji ýarymynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günogardan demirgazyk-günbatara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda sekiz, on üçden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň ösmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine 18, 23 gradusdan 28 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 32, 37 gradusdan 42 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Daşoguz welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ortasynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda ýedi, on ikiden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine 18, 23 gradusdan 27 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 32, 37 gradusdan 40 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly, hepdäniň ikinji ýarymynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günogardan demirgazyk-günbatara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda on, on ikiden on üç, on bäş metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine 21, 23 gradusdan 26 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 35, 37 gradusdan 41 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ildeşler, ýurdumyz boýunça iýun aýynyň onuna magnit hadysasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz iýun aýynyň onundan iýun aýynyň on altysyna çenli hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolduňyz. Eziz watandaşlar! Tomus paslynda howanyň yssy günlerinde pasla görä geýinmegi we Günüň göni şöhlesinden goranmagy, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň eziz ildeşler! Salam älik hormatly adamlar! Altyn asyr Türkmenistan teleradioýaýlymyny hepdäniň möhüm wakalary barada gürrüň berýän Ýedi gün atly gepleşigimizi bilen dowam edýäs. Üçünji iýunda ýurdumyzda asylly däbe görä Bütindünýä welosiped güni bellenildi. Birleşen Milletler Guramasynyň senenamasynda mynasyp orun eýeleýän bu halkara baýram mynasybetli paýtagtymyzda geçirilen köpçülikleýin welosipedli ýörişe hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow gatnaşdy. Ir bilen hormatly Prezidentimiz Bütindünýä welosiped güni mynasybetli geçirilýän köpçülikleýin welosipedli ýörişe gatnaşmak üçin Çandybil şaýoly bilen Bekrewe köçesiniň çatrygynda ýerleşýän welosiped binasyna geldi. Türkmen sporty dünýäde şöhrat çaýýar. Hormatly Prezidentimiziň köpçülikleýin welosipedli ýörişe badalga bermegi bilen, hemmeler ak mermerli paýtagtymyzyň Çandybil we Bitarap Türkmenistan şaýollarynyň üstünden geçýän ugur boýunça ýola düşdüler. Mälim bolşy ýaly, 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 72-nji maslahatynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlangyjy bilen Üçünji iýuny Bütindünýä welosiped güni diýip yglan etmek hakyndaky Kararnama kabul edildi. Munuň özi Türkmenistanyň milli we ählumumy derejede sport we bedenterbiýe-sagaldyş hereketini höweslendirmäge, jemgyýetde ekologiýa medeniýetiniň we sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kemala getirilmegine goşýan goşandynyň ýokary baha hem-de ykrarnama eýe bolýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Şeýle hem 2022-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 76-njy sessiýasynda ýurdumyzyň teklibi boýunça Durnukly ösüşi gazanmak üçin köpçülikleýin welosiped sürmegi jemgyýetçilik ulag ulgamlaryna girizmek atly Kararnamanyň biragyzdan kabul edilendigini bellemek gerek. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, sport jebisleşdiriji, ruhlandyryjy güýç bolmak bilen, ählumumy parahatçylygy, ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary pugtalandyrmaga hyzmat edýär. Täze taryhy döwrümizde sport diplomatiýasy döwletimiziň daşary syýasatynyň işjeň ösdürilýän ugurlarynyň hatarynda ähmiýetini has-da artdyrdy. Şonuň netijesinde, Türkmenistan iri halkara ýaryşlarynyň geçirilýän ýerine öwrülýär. Munuň üçin Türkmenistanda ähli zerur şertler bar. Ýurdumyzda sportuň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak, netijeli türgenleşmek, türgenleriň ussatlygyny kämilleşdirmek, ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak, milli we halkara derejelerde ýaryşlary guramak we geçirmek üçin döwrebap ugurdaş infrastruktura döredildi. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň baş şäherinde sebit we dünýä derejesindäki iri ýaryşlaryň ençemesi geçirildi. Mälim bolşy ýaly, 24 nji maýda paýtagtymyzda geçirilen Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Hökümet Baştutanlarynyň Geňeşiniň mejlisinde Aşgabat şäherini Arkalaşygyň täze sport mümkinçilikleriniň şäheri diýip yglan etmek hakynda kabul edilen çözgüt bu ugurda netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin täze mümkinçilikleri açýar. Ýurdumyzda geçirilýän köpçülikleýin sport çärelerine ýaş türkmenistanlylaryň hemişe işjeň gatnaşýandygy guwandyryjydyr. Ine, bu günem paýtagtymyzda geçirilýän welosipedli ýörişe Döwletliler köşgünde hem-de ýaş olimpiýaçylary taýýarlaýan mekdepde terbiýelenýänler, umumybilim berýän mekdepleriň okuwçylary we ýokary okuw mekdepleriniň talyplary ruhubelentlik bilen gatnaşdylar. Şeýle hem şu gezekki çärä Aşgabat-Türkmenabat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Mary-Tejen-Aşgabat böleginde 335 kilometr aralyga ilkinji gezek guralan welosipedli ýörişe gatnaşan türgenlerem goşuldylar. Türkmenistanyň welosport boýunça ýygyndy toparynyň türgenleriniň gatnaşmagynda geçirilen welomarafon dört tapgyrda geçdi we paýtagtymyzdaky Welosiped binasynyň ýanynda tamamlandy. Bilşimiz ýaly, ekologiýa ugry Türkmenistanyň döwlet syýasatynda durmuş-ykdysady wezipeler bilen berk baglanyşykly bolup, Watanymyzda amala aşyrylýan maksatnamalarda hem-de giň gerimli taslamalarda möhüm orna eýe bolýar. Şunda ýurdumyzda sportuň giňden wagyz edilmegine we ösdürilmegine-de möhüm ähmiýet berilýär. Munuň özi sport bilen meşgullanýanlaryň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen asylly däbe öwrülen köpçülikleýin sport çäreleri, şol sanda welosipedli ýörişler häzirki wagtda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bu ugurda üstünlikli durmuşa geçirýän toplumlaýyn strategiýasynda mynasyp dowam edýär. Bilşimiz ýaly, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy şygary bilen geçýän we beýik türkmen şahyrynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna beslenýän şu ýylyň on ýedinji maýynda hormatly Prezidentimiziň gatnaşmagynda dabaraly ýagdaýda açylan Magtymguly Pyragy medeni-seýilgäh toplumy Aşgabadyň täze gözel künjekleriniň birine öwrüldi. Köpetdagyň ajaýyp dag etegindäki toplumyň çäginde Magtymguly Pyragynyň ýadygärligi bina edildi. Şeýle hem bu ýerde dürli ýurtlaryň we halklaryň meşhur ýazyjy-şahyrlarynyň, döredijilik işgärleriniň ýadygärlikleriniň ýerleşdirilendigini bellemek gerek. Munuň özi Magtymguly Pyragynyň şygyrlarynda wasp edilýän dostluk, doganlyk, hoşniýetli goňşuçylyk we myhmansöýerlik ýaly umumyadamzat gymmatlyklarynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Welosipedli ýörişiň ugrunda hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň paýtagtymyza gözegçilik edýän orunbasary Anna Mämmedowdan alnyp barylýan işleriň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Wise-premýer döwlet Baştutanymyza paýtagtymyzy mundan beýläk-de abadanlaşdyrmak, ekologiýa abadançylygyny üpjün etmek boýunça görülýän çäreler, gurluşygy alnyp barylýan desgalardaky işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. Döwlet Baştutanymyz Aşgabady ösdürmegiň Konsepsiýasynyň durmuşa geçirilişine ünsi çekip, şäher infrastrukturasyny kämilleşdirmek, paýtagtymyzdaky seýilgählere we seýilbaglara talaba laýyk ideg etmek, şäher ýaşaýjylary üçin amatly şertleri we sport bilen meşgullanmak üçin mümkinçilikleri döretmek meselelerini hemişe üns merkezinde saklamagy tabşyrdy. Hormatly Prezidentimiz bular barada aýtmak bilen, ähli alnyp barylýan işlerde ekologiýa ugruna möhüm ähmiýet berilmelidigini aýratyn belledi. Milli sport dünýä ýagty, Sport zamananyň bagty, Sagdynlygyň täji-tagty, Arkadagly Serdarymyz. Göreldämiz sen Arkadag, Arkadagly Serdarymyz, Sporta belent sarpa bar, Türkmen sportuna şöhrat. Sag bol täze binalarymyz, Şöhrat şanymyz Arkadag, Sag bol beýik zamanamyz. Häzirki wagtda welosportuň dünýädäki muşdaklarynyň sany barha artýar. Dünýäniň ýurtlaryny we halklaryny jebisleşdirýän baýram bolan Bütindünýä welosiped günem sportuň bu görnüşiniň giňden ýaýramagyna, ekologiýa medeniýetiniň ilerledilmegine ýardam bermäge gönükdirilendir. Ekologiýa barada durup geçmek bilen, Türkmenistanyň toplumlaýyn ylmy taýdan esaslandyrylan tebigaty goramak strategiýasyny amala aşyryp, möhüm ählumumy meseleleri çözmekde dünýä jemgyýetçiliginiň tagallalarynyň birleşdirilmegi ugrunda çykyş edýändigini we bu ugurda anyk çäreleri durmuşa geçirýändigini bellemek gerek. Ýurdumyzyň bu ugurda öňe sürýän başlangyçlary halkara jemgyýetçiliginde ykrar edilýär we giňden goldanylýar. Welosipedli ýörişiň ugrunda ýurdumyzyň sungat ussatlary mähriban Watanymyzy, onuň gazanan üstünliklerini, şol sanda sportda gazanýan üstünliklerini wasp edýän aýdym-sazly kompozisiýalar bilen çykyş etdiler. Özüniň ýokary derejesine laýyklykda, Aşgabat ýurdumyzyň syýasy, işewürlik, medeni we jemgyýetçilik durmuşynyň merkezi bolmak bilen, şol bir wagtyň özünde ykrar edilen sport merkezine öwrüldi. Düzümine girýän halkara standartlaryna laýyk gelýän üsti ýapyk görnüşli welotrek, köpugurly sport toplumy bolan paýtagtymyzyň Olimpiýa şäherjigi bu ugurdaky döwlet syýasatynyň aýdyň nyşanydyr. Aziýanyň Tennis federasiýasy tarapyndan Olimpiýa şäherjiginiň tennis toplumynyň tennis boýunça Aziýa sebitiniň okuw-türgenleşik merkezi diýlip yglan edilendigini we degişli güwänamanyň gowşurylandygynam bellemek ýakymly. Şunuň bilen baglylykda, özüniň taryhy-medeni ýadygärlikleri we gözel tebigaty bilen meşhur bolan Türkmenistanyň syýahatçylyk babatda uly mümkinçilikleriniň bardygynam bellemek gerek. Özboluşly binagärlik keşbine eýe bolan Aşgabat köp sanly daşary ýurtly myhmanlary özüne çekýär. Timarlanan seýilgähler we seýilbaglar, suw çüwdürimleri türkmen paýtagtynyň bezegi bolup durýar. Beden we ruhy taýdan sagdyn, sazlaşykly ösýän ýaş nesli terbiýelemek Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Watanymyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrudyr. Şunuň bilen baglylykda, ýaş türkmenistanlylary bedenterbiýe we sport bilen yzygiderli meşgullanmaga çekmek. ilkinji nobatdaky wezipeleriň hatarynda kesgitlendi. Şeýlelikde, bu günki baýramçylyk welosipedli ýörişi jemgyýetimiziň agzybirliginiň we jebisliginiň, halkymyzyň sagdyn durmuş ýörelgelerine we ynsanperwer gymmatlyklaryna ygrarlydygynyň ýene-de bir aýdyň beýany boldy. Bäşinji iýunda hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Daşoguz welaýatyna iş saparyny amala aşyryp, ýurdumyzda bitewi halkalaýyn energiýa ulgamyny döretmegiň taslamasynyň çäginde gurlan Balkan-Daşoguz ugry boýunça täze howa elektrik geçirijisini we her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan elektrik beketlerini işe girizmek dabarasyna gatnaşdy. Hormatly Prezidentimiz Daşoguz şäherine ugramak üçin paýtagtymyzyň Halkara howa menziline geldi. Bu ýerde döwlet Baştutanymyzy resmi adamlar ugratdylar. Paýtagtymyzdan Daşoguz şäherine tarap ugur alan hormatly Prezidentimiziň uçary biraz salymdan Daşogzuň Halkara howa menziline gelip gondy. Soňra hormatly Prezidentimiz täze elektroenergetika desgalarynyň işe girizilmegi mynasybetli dabaranyň geçirilýän ýerine tarap ugrady. Essalawmaleýkim, çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidentimiz, gadyrly myhmanlar! Hormatly Prezidentimiz, şu gün Daşoguz-Balkan ugry boýunça her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan täze howa elektrik geçirijisi we beketleri açylyp ulanylmaga berilýär. Bu taryhy wakalar mynasybetli hormatly Prezidentimiz Sizi, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy we ähli dabara gatnaşyjylary tüýs ýürekden gutlaýarys. Arkadagly Gahryman Serdarymyz Size hem-de Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, il-ýurt bähbitli işleriňizde hemişe uly üstünlikleri arzuw edýäris. Gadyrly dabara gatnaşyjylar, hormatly myhmanlar! Häzir Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanyň Prezidenti hormatly Serdar Berdimuhamedowa çuňňur hormat bilen söz berilýär. Eziz watandaşlar, hormatly dabara gatnaşyjylar! Şu gün biz Daşoguz welaýatynda ýurdumyzda hereket edýän bitewi energiýa ulgamyny halkalaýyn birleşdirmek maksady bilen, Balkan-Daşoguz ugry boýunça ýokary woltly asma elektrik geçirijisiniň we elektrik beketleriniň açylyş dabarasyna gatnaşýarys. Şeýle hem şu gün Daşoguz welaýatynyň Daşoguz şäherinde bina edilen döwrebap ýaşaýyş jaýlary dabaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berler. Şu gün şeýle-de Daşoguz welaýatynyň ilatyna ýokary hilli hyzmat etjek 200 sany täze döwrebap ýolagçy awtobuslaryny sowgat hökmünde gowşurarys. Eziz watandaşlar, hormatly dabara gatnaşyjylar, men siziň ähliňizi bu şatlykly wakalar bilen tüýs ýürekden gutlaýan! Eziz watandaşlar, hormatly dabara gatnaşyjylar! Ýurdumyzyň energetika syýasatyna laýyklykda, içerki sarp edijileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdençsiz üpjün etmek, türkmen elektrik energiýasyny diwersifikasiýa ýoly bilen daşary ýurtlaryň sarp edijilerine ibermek, täze energiýa kuwwatlyklaryny döretmek, paýlaýjy ulgamlaryň tehniki ýagdaýlaryny gowulandyrmak, hereket edýän bitewi milli energiýa ulgamyny halkalaýyn birleşdirmek boýunça işler alnyp barylýar. Hormatly Arkadagymyzyň elektrik energetika pudagyny ösdürmek boýunça başyny başlan tutumly işleri häzirki döwürde ýurdumyzda giň gerim bilen dowam etdirilýär. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy Türkmenistany 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Milli maksatnamasy, şeýle hem ýurdumyzy 2022-nji, 2028-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasy esasynda energetika pudagyny ösdürmek boýunça işler üstünlikli alnyp barylýar. Maksatnamalara laýyklykda, ýurdumyzda hereket edýän elektrik stansiýalaryny utgaşykly dolanyşyga geçirmegi hem-de utgaşykly dolanyşykda işleýän täze elektrik stansiýalaryny gurmak meýilleşdirilýär. Häzirki wagtda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynda kuwwatlylygy 1574 megawat bolan utgaşykly dolanyşykda işleýän elektrik stansiýasynyň gurluşygy alnyp barylýar. Türkmen energiýa serişdelerini daşary ýurtlara iberilýän möçberlerini we ugurlaryny artdyrmak maksady bilen, Türkmenistan, Owganystan, Pakistan elektrik geçirijisiniň taslamasy hem üstünlikli durmuşa geçirilýär. Elektrik energetika pudagynyň maddy-enjamlaýyn binýady döwrüň talaplaryna görä pugtalandyrylýar. Önümçilige döwrebap tehnologiýalar ornaşdyrylyp, elektrik energiýasynyň öndürilýän möçberleri yzygiderli artdyrylýar. Şeýle hem Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrabynda energetika enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň işe girizilmegi elektrik stansiýalarynyň bökdençsiz işledilmegine uly mümkinçilik berýär. Hormatly adamlar! Ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa serişdelerini öndürmäge hem uly üns berilýär. Häzirki wagtda Balkan welaýatynda köpugurly Gün we ýel elektrik stansiýasynyň gurluşygy tamamlaýjy tapgyrda alnyp barylýar. Bu bolsa sebitde gurulýan täze, döwrebap obalary ekologiýa taýdan arassa elektrik energiýasy bilen üpjün etmäge mümkinçilik berer. Garaşsyz ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmelerini döretmek boýunça işleri geljekde hem giň gerim bilen dowam etdiriler. Hormatly adamlar! Ýurdumyzyň energiýa kuwwatlyklaryny sebitleriň arasynda paýlamak, energiýa geçirijileriň kadaly işlemegini gazanmak maksady bilen, halkalaýyn ulgamy döretmek wezipesi öňde goýuldy. Bu ugurda netijeli işler alnyp baryldy. Türkmen energiýa gurluşykçylarynyň ýadawsyz zähmeti netijesinde, bu taslamanyň birinji tapgyry bolan Ahal-Balkan bölegi 2021-nji ýylda amala aşyryldy. Bu taslamanyň ikinji tapgyry, ýagny Mary-Ahal bölegi 2023-nji ýylda işe girizildi. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda bu taslamanyň üçünji tapgyry, ýagny Balkan-Daşoguz böleginiň gurluşygy hem tamamlanyp, ulanmaga berilýär. Şeýle hem bu tapgyrda her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan Balkan we Daşoguz elektrik beketleri hem guruldy. Ýurdumyzda hereket edýän energiýa ulgamyny halkalaýyn birleşdirmek boýunça taslamanyň durmuşa geçirilmegi Garaşsyz Türkmenistanyň energetika pudagynyň taryhynda uly wakadyr. Bu taslamanyň üstünlikli amala aşyrylmagy bilen, ýurdumyzda bir bitewi halkalaýyn energiýa ulgamy emele geldi. Bu bolsa içerki sarp edijileri elektrik energiýasy bilen bökdençsiz üpjün etmäge, Şeýle hem ýurdumyzyň dürli künjeklerinden daşary ýurtlara elektrik energiýasyny ibermäge mümkinçilik berer. Pursatdan peýdalanyp, zähmetsöýer türkmen energiýa gurluşykçylaryna bu möhüm taslamany üstünlikli amala aşyrandyklary üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirýän. Hormatly adamlar! Hormatly dabara gatnaşyjylar! Halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini yzygiderli ýokarlandyrmak esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Bu ugurda maksatnamalaýyn işler alnyp barylýar. Ähli amatlyklary bolan döwrebap ýaşaýyş jaýlary we durmuş maksatly desgalar açylyp, ulanmaga berilýär. Daşoguz welaýatynyň Daşoguz şäherinde täze gurlan ýaşaýyş jaýlarynda raýatlarymyzyň ýaşamaklary üçin ähli şertler döredilen. Biz geljekde hem halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça alyp barýan maksatnamalaýyn işlerimizi üstünlikli dowam etdireris. Eziz watandaşlar, hormatly dabara gatnaşyjylar! Sizi Balkan-Daşoguz ugry boýunça ýokary woltly asma elektrik geçirijisiniň we täze elektrik beketleriniň işe girizilmegi, şunuň bilen baglylykda, ýurdumyzda hereket edýän bitewi energiýa ulgamynyň halkalaýyn birleşdirilmegi, Täze ýaşaýyş jaýlar toplumynyň açylyp ulanmaga berilmegi, şeýle hem döwrebap ýolagçy awtobuslarynyň sowgat berilmegi bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Siziň ähliňize berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny we alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Soňra bu ýerde Daşoguz we Balkan welaýatlaryny özara birikdirjek täze howa elektrik geçirijisi bilen tanyşdyrýan wideofilm görkezildi. Tutuş ýurduň çäklerini gurşap alýan ägirt uly taslamanyň birinji tapgyry, 220 kilowolt güýjenmeli Ahal-Balkan iki zynjyrly howa elektrik geçirijisi 2021-nji ýylda we onuň ikinji tapgyry, 220 kilowolt güýjenmeli Mary-Ahal howa elektrik geçirijisi 2023-nji ýylda gurlup ulanylmaga berildi. Bu elektrik geçirijileriniň ulanylyşa girizilmegi Türkmenistanyň energoulgamynyň Mary, Ahal we Balkan bölekleriniň ätiýaçlandyrylmagyny üpjün etmäge uly mümkinçilik berdi. Türkmenistanda halkalaýyn energoulgamy kemala getirmegiň tamamlaýjy tapgyryny düzýän, her biriniň güýjenmesi 500 kilowolta deň bolan Balkan we Daşoguz elektrik beketleri 110, 220 we 500 kilowolt güýjenmeli açyk we 35, On kilowolt güýjenmeli ýapyk paýlaýjy gurluşlardan ybaratdyr. Elektrik beketlerine General Electric, Schneider Electric we TBA ýaly dünýäniň öňdebaryjy kompaniýalarynyň häzirki zaman elektrik enjamlary ornaşdyryldy. Bu iki elektrik bekedi 500 kilowolt güýjenmeli howa elektrik geçirijisini birikdirer. Howa elektrik geçirijisiniň umumy uzynlygy 571 kilometr bolup, onuň ugrunda jemi 1446 sany sütün oturdyldy we umumy uzynlygy 5401 kilometre deň bolan elektrik geçirijisi çekildi. Bu elektrik geçirijisiniň ulanylyşa girizilmegi Türkmenistanyň energoulgamynyň Balkan we Daşoguz bölekleriniň ätiýaçlandyrylmagyny üpjün etmäge şert döredýär. Taslamanyň çäklerinde Daşoguz döwlet elektrik stansiýasynda 220 kilowolt güýjenmeli açyk paýlajy desga hem gurlup ulanylmaga berildi. Daşoguz döwlet elektrik stansiýasynda täze açyk paýlajy desgasy 500 kilowolt güýjenmeli Daşoguz bekedi bilen 220 kilowolt güýjenmeli iki zynjyrly howa elektrik geçirijisi bilen birikdiriler. Howa elektrik geçirijisiniň jemi uzynlygy 29 kilometr bolup, onuň ugrunda hem jemi 110 sany sütün oturdylyp, umumy uzynlygy 186 kilometre deň bolan elektrik geçiriji çekildi. Her biriniň güýjenmesi 500 kilowolta deň bolan Balkan we Daşoguz elektrik beketleriniň, olary öz arasynda birikdirýän 500 kilowolt güýjenmeli elektrik geçirijisiniň, şeýle-de Daşoguz döwlet elektrik stansiýasynda 220 kilowolt güýjenmeli açyk paýlajy gurluşy 500 kilowolt güýjenmeli Daşoguz elektrik bekedi bilen birikdirýän iki zynjyrly 220 kilowolt güýjenmeli howa elektrik geçirijisiniň işe girizilmegi ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň energoulgamlaryny özara birleşdirip, Türkmenistanda bir bütewi halkalaýyn energoulgamy emele getirer. Içerki sarp edijileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdençsiz üpjün etmäge ýardam berer. Şeýle hem elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara iberilýän möçberini artdyrmak üçin tehniki mümkinçilikleri döreder. Ilatyň abadan durmuşynyň, nesilleriň aýdyň geljeginiň hatyrasyna sebit, umumy adamzat ähmiýetli durmuş-ykdysady taslamalary örän gysga döwrüň içinde üstünlikli durmuşa geçirýän, energetika ulgamyny yzygiderli döwrebaplaşdyrýan belent mertebeli milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat bolsun, şan bolsun! Dabaranyň barşynda soňra daşary ýurtly myhmanlara söz berildi. Ilki bilen, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Fraunhofer adyndaky Energetika ykdysadyýeti we energiýa ulgamlary tehnologiýasy institutynyň baş geňeşçisi, professor, doktor Harald Apel çykyş etdi. Myhman bu günki şanly waka gatnaşmaga çakylyk üçin çuňňur hoşallygyny bildirip, Garagum sährasynyň kyn şertlerinde türkmen energogurluşykçylarynyň şunuň ýaly ýokary woltly asma elektrik geçirijisini we beketlerini gurup, ulanmaga taýýar etmekleriniň bu pudagyň işgärleriniň jogapkärli işleriň hötdesinden gelip bilýändiklerine we olaryň baý tejribesiniň bardygyna şaýatlyk edýändigini belledi. Myhman hormatly Prezidentimize Türkmenistanyň energetika diplomatiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmekde alyp barýan netijeli işlerinde uly üstünlikleri arzuw edip, Türkmenistanyň energetika ministrine halkalaýyn energoulgamyny gurmakda ulanylan enjamlaryň ýokary hilini tassyklaýan güwänamany gowşurdy. Soňra Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Duisburg-Essen döwlet uniwersitetiniň uly mugallymy Bernd Reýnhold. Rossin çykyş etdi. Myhman bu günki dabara gatnaşmak mümkinçiliginiň döredilendigi üçin hoşallygyny beýan edip, şeýle uly göwrümli taslamalary üstünlikli durmuşa geçirýän Garaşsyz Türkmenistanyň gazanýan üstünlikleriniň örän ýokarydygyny aýtdy we halkalaýyn energiýa ulgamynyň inženerçilik işleriniň durnuklylygyny we ýokary netijeliligini tassyklaýan güwänamany buýsanç bilen Türkmenistanyň energetika ministrine gowşurdy. Soňra Germaniýa Federatiw Respublikasynyň DEKRA institutynyň sebit müdiri hanym Ýuliýa Ottao söz berildi. Myhman Türkmenistana gelip görmek we bu günki dabara gatnaşmak baradaky çakylyga çuňňur hoşallygyny bildirdi we Garaşsyz Türkmenistanda halkalaýyn energiýa ulgamynyň döredilendigi baradaky ýakymly habaryň Germaniýanyň ylmy-barlag institutynda uly gyzyklanma döredendigini aýtdy. DEKRA Energetika Hartiýasynyň agzasy bolmak bilen, dünýäde gurulýan energetika desgalarynda ulanylýan tehnologiýalaryň hiline aýratyn üns berýär. Myhman şanly waka bilen hormatly Prezidentimizi gutlap, berk jan saglyk we uzak ömür arzuw etdi hem-de Türkmenistanyň energetika ministrine halkalaýyn energiýa ulgamynda gurlan beketleriň ýokary tehnologiýalydygyny we howpsuzlygyny tassyklaýan güwänamany gowşurdy. Görnüşi ýaly, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň bu ajaýyp wakasy milli ykdysadyýetimiziň kuwwatyny artdyrmakda we Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň möhüm döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmekde wajyp ähmiýete eýe bolan ýurdumyzyň energetika pudagynyň ösüş taryhynda ýene-de bir sahypany açdy. Dabaranyň barşynda soňra hormatly Prezidentimiz şanly waka mynasybetli Daşoguz welaýatynyň ýaşaýjylaryna niýetlenilen täze awtoulaglaryň açarlaryny Daşoguz welaýatynyň häkimine gowşurdy. Daşoguz welaýatynyň häkimi sowgat berlen täze döwrebap awtoulaglar üçin welaýatyň bagtyýar ýaşaýjylarynyň adyndan tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, hormatly Prezidentimize we türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, halkymyzyň we mähriban Watanymyzyň bähbidine alyp barýan ähli başlangyçlarynda üstünlikleri arzuw etdi. Soňra hormatly Prezidentimiz dabara gatnaşyjylaryň şowhunly el çarpyşmalary bilen toý bagyny kesdi. Hormatly Prezidentimiziň alyp barýan energetika syýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen, Energetika ministrligi milli we halkara ähmiýetli möhüm taslamalary üstünlikli amala aşyrýar. Döwlet Baştutanymyzyň aýratyn üns bermegi hem-de pudagy ösdürmäge goýulýan ägirt uly maýa goýumlary netijesinde soňky ýyllarda ýurdumyzyň elektroenergetikasynyň önümçi kuwwatlyklary ençeme esse ýokarlandy. Bu bolsa diňe bir ýurdumyzyň içerki sarp edijilerini doly üpjün etmän, eýsem, türkmen elektrik energiýasyny daşary ýurtlara eksport edilýän mukdaryny artdyrmaga-da mümkinçilik berýär. Watanymyzyň ähli künjeklerinde dünýäniň meşhur öndürijileriniň öňdebaryjy enjamlary bilen enjamlaşdyrylan häzirki zaman gaz turbinaly elektrik stansiýalary, ýokary woltly elektrik geçiriji ulgamlary, paýlaýjy elektrik beketleri bina edilýär we işe girizilýär. Paýtagtymyzyň beýleki şäherleriniň hem-de ilatly ýerleriniň energiýa üpjünçilik ulgamlary täzelenýär. Soňra hormatly Prezidentimiz güýjenmesi 500 kilowolt bolan täze howa elektrik geçirijisiniň we beketleriň işine badalga beriljek ýere geldi. Hormatly Prezidentimiz ilki bilen bu ýerde ýurdumyzyň energetika pudagynyň ösüş-özgerişlikleri bilen tanyşdy. Soňky ýyllarda ýurdumyzda bu möhüm pudagyň maddy-tehniki binýadyny düýpgöter döwrebaplaşdyrmak we berkitmek, diňe bir içerki sarp edijileriň isleglerini doly kanagatlandyrmak bilen çäklenmän, eýsem, elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara iberilýän möçberlerini yzygiderli artdyrmaga hem-de ugurlaryny giňeltmäge mümkinçilik berýän ygtybarly energetika ulgamyny döretmek üçin giň gerimli maksada gönükdirilen işler alnyp barylýar. Milli ykdysadyýetimiziň kuwwatyny pugtalandyrmakda energetika pudagy möhüm orny eýeleýär. Şoňa görä-de, bu pudagyň ösdürilmegine Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe durmuşa geçirilýän giň gerimli döwlet maksatnamalaryna aýratyn orun berilýär. Soňra bu ýerde ýaş hünärmen. Hormatly Prezidentimize ýurdumyzda döredilen bitewi halkalaýyn energiýa ulgamynyň işi barada gürrüň berdi. Essalawmaleýkim, çuňňur hormatlanýan Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Men Türkmenistanyň Energetika ministrliginiň Daşoguz energiýa önümçilik birleşiginiň Daşoguz elektrik bekediniň hünärmeni Gylyçmyrat Öräýew. Arkadagly Gahryman Serdarymyz Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlamagynda we Siziň mynasyp dowam etmegiňizde elektrik energetikasy pudagynda geçirilýän özgertmeler netijende pudagymyzyň maddy-enjamlaýyn binýady barha pugtalanýar. Munuň şeýledigine Daşoguz-Balkan ugry boýunça gurlan ýokary woltly asma elektrik geçirijisi we güýjenmeleri 500 kilowolt bolan Daşoguz-Balkan elektrik beketleri hem aýdyň şaýatlyk edýär. Belent mertebeli hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda bir bitewi halkalaýyn energoulgam döretmegiň çäklerinde Ulanyşa tabşyrylýan bu iri energetika desgasynyň işe girizilmegi bilen, sarp edijilerimiziň elektrik üpjünçiliginiň hili gowulanar. Tutuş energoulgamyň dürli bölekleri özara ätiýaçlandyrylar. Ýurdumyzyň islendik künjeginden daşary ýurtlara elektrik energiýasyny ibermek üçin tehniki mümkinçilikler dörär. Arkadagly Gahryman Serdarymyz, Siziň şa gadamyňyz bilen nurlanýan, bagt gadamyňyz bilen görklenýän bu buýsançly günde Balkan welaýatymyzda hem şeýle buýsançly dabaralar geçirilýär. Täze eýýamymyzda altyn sahypany açýan bu taryhy ähmiýetli waka agzybir halkymyzyň, ähli energetikleriň buýsanjyny artdyrýar. Şu dabaraly pursatda ýadawsyz aladalaryňyz üçin ähli energetika işgärleriniň adyndan köp sagbolsun aýdýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, alyp barýan döwletli işleriňiz hemişe rowaçlyklara beslensin, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Soňra sanly ulgam arkaly Balkan welaýaty göni ýaýlyma çykdy. Essalawmaleýkim çuňňur hormatlanylýan Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Men Türkmenistanyň Energetika ministrliginiň hünärmeni Täçmyradow Täçmyrat. Siziň parasatly ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň beýleki pudaklary bilen bir hatarda elektrik energetikasy pudagy hem döwrebap derejede ösdürilýär. Ylmyň soňky gazananlaryny özünde jemleýän täze taslamalar durmuşa geçirilýär. Hormatly Prezidentimiz Daşoguz-Balkan ugry boýunça ýokary woltly asma elektrik geçirijisiniň, Güýjenmesi 500 kilowolt bolan Balkan elektrik bekediniň gurluşyk-gurnama işlerine gatnaşmak maňa-da miýesser etdi. Ine, şu günem şol elektrik geçirijisi açylyp ulanylmaga berilýär. Bu günki ulanyşa girizilýän desga ýurdumyzda bir bitewi halkalaýyn energoulgamy döretmegiň ahyrky tapgyrydyr. Bu desga ýurdumyzy Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda energoulgamyny bir bitewi halkalaýyn energoulgama öwren ilkinji döwletleriň hataryna çykardy. Arkadagly Gahryman Serdarymyz şu dabaraly pursatdan peýdalanyp, ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ösmegine uly goşant goşýan elektrik energetikasy pudagynyň agzybir, zähmetsöýer işgärleriniň adyndan Size, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden sagbolsunlar aýdýarys. Size, Gahryman Arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan il-ýurt bähbitli işleriňiziň hemişe rowaç almagyny arzuw edýäris. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz Daşoguz-Balkan ugry boýunça ýokary woltly asma elektrik geçirijisiniň Balkan ugruny. Güýjenmesi 500 kilowolt bolan Balkan elektrik bekedini Türkmenistanyň energoulgamyna birikdirmäne ak pata bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Şeýlelikde, hormatly Prezidentimiziň ak patasy bilen Daşoguz, Balkan täze elektrik geçirijisiniň işine badalga berildi. Soňra bu günki şanly wakalar mynasybetli bu ýerde hormatly Prezidentimize ajaýyp haly sowgat gowşuryldy. Şeýlelikde, elektroenergetika pudagynyň täze möhüm desgalarynyň Daşoguz-Balkan ugry boýunça her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan elektrik geçirijisiniň we iki sany elektrik bekediniň işe girizilmegi Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň ykdysady kuwwatynyň hem-de mümkinçilikleriniň nyşanyna öwrülen bitewi energetika halkasyny döretmek boýunça ägirt uly taslamanyň üstünlikli tamamlanandygyny alamatlandyrdy. Her dostumyň buýsanç doly ynamda. Guran desgalaryň kalba ylhamdyr. Maksatdyr, myratdyr, söýgi melhemdir. Siz mähriban, siz gahryman Serdarmyz. Siz mähriban, siz gahryman Serdarmyz. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz, Siz şöhratymyz, şanymyz, Alkyş aýdýarys Size. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz, Siz şöhratymyz, şanymyz, Alkyş aýdýarys Size. Türkmen ili bagtly bagtyna eýe. Şatlyk şat berýändir her ojak öýe. Watanymyz beslendi baýrama toýa. Siz mähriban, siz gahryman Serdarmyz. Siz mähriban, siz gahryman Serdarmyz. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz. Hormatly Prezidentimiz dabara gatnaşyjylaryň ählisini ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlap, bu ýerden Daşoguz şäheriniň Halkara howa menziline tarap ugrady. Prezidentimiz Daşoguz welaýatyna bolan iş saparyny tamamlap, paýtagtymyza ugrady. Daşoguz şäherinden ugur alan döwlet Baştutanymyzyň uçary biraz wagtdan paýtagtymyzyň Halkara howa menziline gelip gondy. Hormatly Prezidentimizi bu ýerde resmi adamlar garşyladylar. Altynjy iýunda Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, goşun generaly Serdar Berdimuhamedow Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetiren işleriniň netijelerine garaldy. Şeýle-de mejlisiň gün tertibine Garaşsyz Watanymyzda howpsuzlygy we asudalygy üpjün etmek, harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak, olaryň işini mundan beýläk-de kämilleşdirmek bilen baglanyşykly meseleler girizildi. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary! Şu gün biz Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisini geçirýäs. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynda şu ýylyň bäş aýynda alnyp barlan işleriň netijelerine serederis. Şeýle hem Garaşsyz döwletimizde howpsuzlygy we asudalygy üpjün etmäge, harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddy-enjamlaýyn binýadyny berkitmäge, hem-de işini has-da kämilleşdirmäge degişli meseleleriň birnäçesini ara alyp maslahatlaşarys. Hormatly Prezidentimiz mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen, Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, goranmak ministri Gündogdyýewa söz berdi. Ol hasabat döwründe harby özgertmeleriň çäklerinde kesgitlenen wezipeleri, şol sanda milli goşunymyzyň goranyş ukybyny berkitmek boýunça wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen görlen çäreler barada hasabat berdi. Şeýle-de harby gullukçylary gullukdan boşatmagyň hem-de raýatlaryň nobatdaky harby gulluga çagyrylyşynyň barşy, Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şöhratly 33 ýyllygyna bagyşlanyp geçiriljek dabaraly harby ýörişe taýýarlyk görlüşi barada hasabat berildi. Mundan başga-da, ýakynda geçirilen meýdan okuw-türgenleşiginiň netijeleri barada aýdyldy. Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy hasabat diňläp, döwletimiziň diňe goranyş häsiýetine eýe bolan Harby doktrinasyna laýyklykda, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň maddy-enjamlaýyn binýadynyň pugtalandyrylmagynyň ilkinji nobatdaky wezipeleriň hatarynda çykyş edýändigini belledi. Harby we hukuk goraýjy edaralaryň tehniki taýdan kämilleşdirilmegi harby gullukçylaryň aýratyn taýýarlygyny talap edýär diýip, döwlet Baştutanymyz sözüni dowam etdi we harby okuw edaralarynda bilim bermegiň, okatmagyň innowasion usullaryny ulanmagy tabşyrdy. Hormatly Prezidentimiz ýakynda geçirilen meýdan okuw-türgenleşiginiň netijelerine kanagatlanma bildirip, meýilnama laýyklykda türgenleşigi mundan beýlägem ýokary hilli geçirmegi dowam etmegiň möhümdigini belledi. Okuw-türgenleşigi Ýaragly Güýçlerimiziň hasam kämilleşýändigini görkezdi. Şeýle-de Ýaragly Güýçlerimiziň söweşjeň taýýarlygyny hasam ýokarlandyrmak barada görkezme berildi. Harby gullukçylary harby gullukdan boşatmak hem-de ýurdumyzyň raýatlarynyň harby gulluga çagyrylyşyny bellenen tertibe laýyklykda geçirmek bilen baglanyşykly görkezmeler berildi. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, goranmak ministrine şeýle-de Garaşsyzlyk baýramy mynasybetli geçiriljek dabaraly harby ýörişe talabalaýyk taýýarlyk görülmegini üpjün etmek tabşyryldy. Soňra Baş prokuror Muhammedow şu ýylyň başyndan bäri alnyp barylan işleriň netijeleri, ähli ulgamlarda kanunçylygyň berk we talabalaýyk berjaý edilmegine gözegçilik etmek boýunça görlen toplumlaýyn çäreler barada hasabat berdi. Şeýle-de döwlet Baştutanymyzyň tabşyrygy boýunça kanunçylyk, hukuk namalarynyň düzgünleriniň ýerine ýetirilişine geçirilen barlaglaryň netijeleri barada hasabat berildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, kanunylygy üpjün etmekde möhüm döwlet edarasy hökmünde prokuraturanyň ähmiýetli ornuna üns çekdi. Şunuň bilen baglylykda, düzümiň işgärleriniň öz üstlerine ýüklenen wezipäni ýerine ýetirmäge jogapkärçilikli çemeleşmeliliklerini belledi. Soňra içeri işler ministri Hydyrow gözegçilik edýän düzümleriniň şu ýylyň bäş aýynda ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Hususanam, ýurdumyzda jemgyýetçilik tertibini üpjün etmek, hukuk bozulmalarynyň öňüni almak, ýangyn howpsuzlyk düzgünleriniň berjaý edilmegini üpjün etmek, ýol gözegçilik gullugynyň işini döwrüň talabyna laýyk guramak, durmuş häsiýetli meseleleri çözmek boýunça görlen anyk çäreler barada aýdyldy. Döwlet Baştutanymyz hasabat diňläp, ministrligiň ähli düzümleriniň işini mundan beýlägem kämilleşdirmegiň zerurdygyna ünsi çekdi. Şunda döwrebap tehniki serişdeleri we ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpjün etmek ulgamlaryny işjeň ornaşdyrmagyň, işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmagyň möhümdigi bellenildi. Hormatly Prezidentimiz tomus paslynyň gelmegi bilen howanyň gyzmagy sebäpli ýangyn howpsuzlyk düzgünleriniň berjaý edilmegini berk gözegçilikde saklamagy ministre tabşyrdy. Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän, işde goýberen kemçilikleri üçin Içeri işler ministri Hydyrowa käýinç yglan etdi. Soňra Ýokary kazyýetiň başlygy Hojamgulyýew ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysynyň ozal beren tabşyryklarynyň ýerine ýetirilişi, şeýle-de hasabat döwründe kazyýet ulgamyny kämilleşdirmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdi. Şunuň bilen birlikde, bu ulgama sanly ulgamy we öňdebaryjy tejribäni ornaşdyrmak boýunça görlen çäreler, şeýle-de işgärleriň netijeli zähmet çekmegi we dynç almagy üçin döredilýän şertler barada aýdyldy. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, öňde durýan wezipeleri üstünlikli çözmek üçin innowasion tehnologiýalaryň işjeň ulanylmagynyň, kazyýetiň işini kämilleşdirmegiň zerurdygyny belledi. Döwlet Baştutanymyz Türkmenistanyň kazyýetiniň kazylaryny wezipä bellemek we wezipeden boşatmak hem-de olara hünär derejelerini bermek hakynda Permana gol çekdi. Soňra milli howpsuzlyk ministri Ata Garaýew hasabat döwründe ýerine ýetirilen işler, sanly ulgamyň ornaşdyrylyşy we işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Döwlet Baştutanymyz hasabaty diňläp, içerki jemgyýetçilik-syýasy durnuklylygy üpjün etmek işinde Milli howpsuzlyk ministrliginiň möhüm ornuna üns çekdi we bu ugurda sazlaşykly işleri alyp barmagy tabşyrdy. Soňra Döwlet serhet gullugynyň başlygy Nuryýew hasabat döwründe ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, serhet galalaryny döwrebaplaşdyrmak, şahsy düzümiň netijeli gulluk etmegi we ýaşaýyş-durmuşy üçin oňaýly şertleri döretmek boýunça görülýän toplumlaýyn çäreler barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy hasabat diňläp, harby gullukçylaryň söweşjeň we beden taýýarlygyny ýokarlandyrmagyň dostluk we doganlyk serhedi bolan döwlet serhedimiziň eldegrilmesizligini üpjün etmekde esasy talaplaryň biri bolup durýandygyny belledi. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiz gullugyň ýolbaşçysyna döwlet serhedimiziň ygtybarly goragyny üpjün etmek üçin serhet goşunlaryny yzygiderli kämilleşdirmek, maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak boýunça göz öňünde tutulan işlere berk gözegçilik etmegi, olaryň doly hem-de öz wagtynda ýerine ýetirilmegini üpjün etmegi tabşyrdy. Hormatly Prezidentimiz wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän, işde goýberen kemçilikleri üçin Döwlet serhet gullugynyň başlygy, serhet goşunlarynyň serkerdebaşysy Nuryýewe berk käýinç yglan etdi. Soňra Adalat ministri Taganow ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, milli kanunçylyk binýadyny döwrüň talabyna laýyk getirmek, raýatlaryň hukuk habardarlylygyny ýokarlandyrmak, olara hukuk kömegini bermek boýunça görlen toplumlaýyn çäreler barada hasabat berdi. Döwlet Baştutanymyz hasabat diňläp, hukuk ulgamynda amala aşyrylýan özgertmeleriň möhüm ugurlaryna üns çekdi. Bellenilişi ýaly, kadalaşdyryjy hukuk namalaryny yzygiderli seljermek we milli kanunçylygy döwrüň talabyna laýyk getirmek zerurdyr. Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy ministrligiň ýolbaşçysyna ýurdumyzyň durmuş-ykdysady taýdan mundan beýlägem ösmegini üpjün etmäge gönükdirilen, halkara hukugynyň kadalaryna laýyk gelýän kanunçylyk namalaryny işläp taýýarlamagy dowam etmegi tabşyrdy. Soňra Döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaýkulyýew ýolbaşçylyk edýän gullugynyň şu ýylyň bäş aýynda ýerine ýetiren işleriniň netijeleri, Türkmenistanyň serhedinden geçýän ýüklere, şol sanda üstaşyr geçýän ýüklere has takyk gözegçilik etmek maksady bilen sanly ulgamyň mümkinçiliklerini ulanmak boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, häzirki wagtda Watanymyzyň ulag-üstaşyr geçelgeleriniň ähmiýetini ýokarlandyrmak bilen baglylykda, döwletimiziň eksport kuwwatyny ösdürmek boýunça giň möçberli işleriň alnyp barylýandygyny belledi. Ýurdumyzda gümrük gözegçiligini ygtybarly ýerine ýetirmek we gümrük kadalarynyň bozulmagynyň öňüni almak boýunça işleri hasam güýçlendirmek möhümdir diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy we gullugyň ýolbaşçysyna degişli tabşyryklary berdi. Soňra Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Sazakow ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, gözegçilik edýän düzüminiň maddy-enjamlaýyn binýadyny döwrebaplaşdyrmak, işgärler düzümini pugtalandyrmak boýunça görlen çäreler barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy hasabat diňläp, adamyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň üpjün edilmeginiň, milli halkara hukugynyň kadalarynyň berjaý edilmeginiň, şahsyýetiň, jemgyýetiň we döwletiň bähbitleriniň sazlaşygyny üpjün etmegiň bu ulgamdaky döwlet syýasatynyň esasy ýörelgeleriniň hataryndadygyny belläp, gullugyň ýolbaşçysyna birnäçe anyk görkezmeleri berdi. Hormatly Prezidentimiz mejlisi jemläp, Türkmenistanyň goranyş häsiýetli Harby doktrinasyna laýyklykda Garaşsyz, hemişelik Bitarap döwletimiziň howpsuzlygyny we bitewüligini ýokary derejede üpjün etmek boýunça çäreleriň amala aşyrylýandygyny belledi. Şunuň bilen birlikde, ýurdumyzyň goranmak ukybyny berkitmäge, Watan goragçylarynyň we olaryň maşgala agzalarynyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini hasam gowulandyrmaga uly üns berilýär diýip, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy sözüni dowam etdi we bu ugurdaky işleriň geljekde-de dowam etdiriljekdigini belledi. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde başga-da birnäçe meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly Prezidentimiz mejlisi jemledi. Hormatly Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary! Şunuň bilen Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisini geçirip gutarýas. Men size berk jan saglygyny, halkymyzyň asuda we bagtyýar durmuşda ýaşamagy ugrunda alyp barýan jogapkärli gullugyňyzda uly üstünlikleri arzuw edýän. Ýedinji iýunda hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň bäş aýynda ykdysadyýetimiziň pudaklarynda alnyp barlan işleň jemleri jemlenildi. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary! Biz şu gün Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisini geçirýäris. Mejlisde şu ýylyň bäş aýynda ykdysadyýetimiziň pudaklarynda alnyp barlan işleriň jemlerini jemläris. Soňra hormatly Prezidentimiz mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Mejlisiň Başlygy Gulmanowa söz berdi. Ol şu ýylyň ýanwar, maý aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Häzirki wagtda Mejlisde döredilen iş toparlary tarapyndan ministrlikleriň we pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň wekilleri bilen bilelikde raýatlaryň hukuklaryny we kanuny bähbitlerini goramak, oba hojalyk, ylym, saglyk, bedenterbiýe we sport ulgamlarynda hem-de daşary syýasat işi babatynda hereket edýän birnäçe kanunlary döwrüň talabyna laýyklykda kämilleşdirmek boýunça işler alnyp barylýar. Hasabat döwründe Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Döwlet gullugy akademiýasynyň diňleýjileri üçin kanunçykaryjylyk işiniň döwrebap usullary we ýörelgeleri babatda okuw sapaklary guraldy. Ýylyň başyndan bäri hormatly Prezidentimiziň tabşyrygy boýunça Mejlisde daşary ýurt döwletleriniň Türkmenistandaky adatdan daşary we doly ygtyýarly ilçilerinden ynanç hatlarynyň altysy kabul edildi. Daşary ýurtlaryň parlamentleri we halkara guramalary bilen gatnaşyklary pugtalandyrmak maksadynda duşuşyklaryň ýigrimisi geçirildi. Deputatlar kanunçykaryjylyk işini kämilleşdirmek hem-de döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmegini üpjün etmek boýunça halkara guramalary bilen bilelikde guralan maslahatlaryň, duşuşyklaryň 40 dokusyna gatnaşdylar. Kanunçykaryjylyk işinde tejribe alyşmak maksady bilen Mejlisiň wekilleriniň daşary ýurtlara iş saparlarynyň on bäşisi amala aşyryldy. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny döwrebaplaşdyrmak boýunça şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda işlenip taýýarlanan Türkmenistanyň Kanunlarynyň dokuzysynyň kabul edilendigini, şeýle-de birnäçe kanunlara üýtgetmeleň we goşmaçalaryň girizilendigini aýtdy we milli kanunçylygymyzy mundan beýlägem kämilleşdirmek boýunça alnyp barylýan işlerini dowam etmegiň wajypdygyna üns çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Geldimyradow şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynyň makroykdysady görkezijileri barada hasabat berip, jemi içerki önümiň ösüşiniň durnukly saklanýandygyny belledi. 2023-nji ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende şu ýylyň bäş aýynda jemi öndürilen önümiň möçberi artdy. Ykdysadyýetimiziň pudaklarynda ýokary önümçilik netijeleri gazanyldy. Geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende bölek satuw haryt dolanyşygy on bir bütin ondan bir göterim artdy. Wise-premýer şeýle-de döwlet býujetiniň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanalarynda ortaça aýlyk zähmet haky 2023-nji ýylyň degişli döwrüne görä on bütin ondan dört göterim ýokarlandy. Şu ýylyň bäş aýynda maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna özleşdirilen düýpli maýa goýumlarynyň möçberi geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende on ýedi bütin ondan sekiz göterim ýokarlandy. Şeýle-de, Oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi barada hasabat berildi. Hususanam, hasabat döwründe ýurdumyz boýunça 52 sany durmuş maksatly binalaryň we desgalaryň, 32 sany suw we lagym arassalaýjy desgalaryň, 480 bütin ondan sekiz müň inedördül metr ýaşaýyş jaýlarynyň, şeýle-de inženerçilik ulgamlarynyň we desgalarynyň gurluşyk işleriniň alnyp barlandygy barada aýdyldy. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynyň jemleri boýunça jemi içerki önümiň ösüş depgininiň alty bütin ondan üç göterime deň bolandygyny kanagatlanma bilen belledi. Geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende jemi öndürilen önüm on bir bütin ondan bäş göterim artdy. Bellenilişi ýaly, döwlet býujetiniň girdeji bölegi bir 102 bütin ondan iki göterime we çykdajy bölegi 97 bütin ondan alty göterime deň boldy. Şeýle-de döwlet Baştutanymyz zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talyp haklarynyň öz wagtynda maliýeleşdirilendigini aýdyp, wise-premýere mundan beýlägem milli ykdysadyýetimiziň makroykdysady görkezijilerini durnukly saklamak boýunça zerur işleri geçirmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Amanow nebitiň we gazyň çykarylyşyny artdyrmak hem-de dünýä bazaryna çykarmagyň ugurlaryny köpeltmek boýunça 2024-nji ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdi. Şunuň bilen baglylykda, nebti we gaz kondensatyny çykarmak babatda gazanylan tehniki-ykdysady görkezijiler barada aýdyldy. Hususanam, Türkmennebit döwlet konserni tarapyndan meýilnamaň 102 bütin ondan 6% ýerine ýetirilendigi bellenildi. Konserniň nebti gaýtadan işleýän zawodlary tarapyndan nebti gaýtadan işlemegiň meýilnamasy 102 bütin ondan 9% ýerine ýetirildi. Hasabat döwründe benzin öndürmegiň meýilnamasy 100 bütin ondan 7 göterim, dizel ýangyjyny öndürmegiň meýilnamasy 100 göterim, polipropilen öndürmegiň meýilnamasy 100 göterim, çalgy ýaglaryny öndürmegiň meýilnamasy 120 bütin ondan 9 göterim ýerine ýetirildi. Şeýle-de suwuklandyrylan gaz, tebigy we ugurdaş gaz çykarmagyň tehniki-ykdysady görkezijileri, mawy ýangyjyň daşary ýurtlara iberilişi barada hasabat berildi. Hormatly Prezidentimiz hasabaty diňläp, ýurdumyzda tebigy gazy we nebti çykarmakda öňde goýlan meýilnamalary 100% ýerine ýetirmek, şeýle-de nebit we gaz senagatyna degişli kärhanalaryň doly güýjünde işledilmegini gazanmak üçin nebitgaz toplumynyň işini yzygiderli kämilleşdirip durmagyň wajypdygyna üns çekdi we wise-premýere degişli tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Ata Hallyýew gözegçilik edýän pudaklarynda şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri hem-de welaýatlarda alnyp barylýan möwsümleýin oba hojalyk işleri barada hasabat berdi. Bellenilişi ýaly, oba hojalyk pudagy boýunça önümçiligiň ösüş depgini 124 bütin ondan bir göterime deň boldy. Bu görkeziji Oba hojalyk ministrligi boýunça 129 bütin ondan iki göterime, Daşky gurşawy goramak ministrligi boýunça 100 bütin ondan bir göterime, Suw hojalygy baradaky döwlet komiteti boýunça 133 bütin ondan üç göterime, Türkmenpagta döwlet konserni boýunça 100 göterime, Türkmengallaönümleri döwlet birleşigi boýunça 224 bütin ondan iki göterime, Türkmenobahyzmat döwlet birleşigi boýunça 109 bütin ondan dört göterime, Azyk senagaty döwlet birleşigi boýunça 107 bütin ondan üç göterime, Maldarçylyk we guşçulyk senagaty döwlet birleşigi boýunça 114 göterime hem-de Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 101 bütin ondan sekiz göterime barabar boldy. Maýa goýum serişdelerini özleşdirmegiň meýilnamasy 387 bütin ondan sekiz göterim ýerine ýetirildi. Şu gün Ahal, Lebap we Mary welaýatlarynda galla oragyna guramaçylykly başlanylýandygy, Balkan we Daşoguz welaýatlarynda bolsa galla oragyna on dördünji iýunda başlamak boýunça degişli taýýarlyk işleriniň alnyp barylýandygy barada aýdyldy. Şunuň bilen bir hatarda, welaýatlaryň gowaça, ýeralma we gök-bakja ekin meýdanlarynda agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ideg etmek, şeýle-de ýetişdirilen gök ekinleriň hasylyny ýygnap almak boýunça degişli işler geçirilýär. Ýurdumyzyň suw hojalygynyň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak, suwaryş we şor suw akabalaryny arassalamak boýunça degişli işler alnyp barylýar. Soňra wise-premýer ýurdumyzyň ýüpekçileriniň pile öndürmek boýunça şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirendikleri barada hoş habar aýtdy. Bellenilişi ýaly, döwletimiziň ýakyndan goldaw bermegi netijesinde ýurdumyzyň zähmetsöýer pileçileri Watan harmanyna bol pile hasylyny tabşyryp, şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli berjaý etdiler. Wise-premýer oba hojalyk pudagynyň işgärleriniň adyndan döwlet Baştutanymyza hem-de Gahryman Arkadagymyza oba zähmetkeşleriniň netijeli işlemegi babatda döredilýän şertler üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, oba hojalyk önümleriniň möçberlerini artdyrmagyň, ilaty azyk önümleri bilen üpjün etmegiň, azyk bolçulygyny döretmegiň, gaýtadan işleýän senagaty çig mal bilen üpjün etmegiň oba hojalyk pudagynyň esasy wezipeleriniň hatarynda durýandygyny belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz oba hojalyk pudagynyň işini yzygiderli kämilleşdirip durmagyň wajypdygyny nygtady. Hormatly Prezidentimiz oba hojalyk pudagynda esasy möwsümleriň biri bolan galla oragynyň ýetip gelendigini belläp, wise-premýere bugdaý hasylyny ýitgisiz ýygnap almak üçin guramaçylyk işlerine berk gözegçilik etmegi tabşyrdy. Hormatly Prezidentimiz hoş habary kanagatlanma bilen kabul edip, ýurdumyzyň zähmetsöýer pileçilerini Watan harmanyna 2100 tonnadan gowrak pile tabşyryp, şu ýylky şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirendikleri bilen tüýs ýürekden gutlady. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Anna Mämmedow gözegçilik edýän gurluşyk we senagat toplumynda 2024-nji ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, hasabat döwründe toplum tarapyndan öndürilen önümleriň we ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 117 bütin ondan iki göterim berjaý edildi. Gurluşyk we binagärlik ministrligi boýunça işleri ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 107 bütin ondan iki göterim ýerine ýetirildi. Şu ýylyň bäş aýynda Senagat we gurluşyk önümçiligi ministrligi tarapyndan öndürilen önümleriň we ýerine ýetirilen işleriň möçberi 735 million manada deň boldy. Hasabat döwründe Energetika ministrligi boýunça önüm öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 108 bütin ondan bäş göterim berjaý edildi. Ýylyň başyndan bäri Türkmenhimiýa döwlet konserni tarapyndan öndürilen önümleriň hem-de ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 146 bütin ondan iki göterim ýerine ýetirildi. Şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda awtomobil ýollarynyň gurluşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 107,6 göterim, Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça 121 göterim ýerine ýetirildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzyň gurluşyk-senagat toplumynyň kärhanalarynyň önümçilik kuwwatyny doly peýdalanyp, netijeli işlemegini gazanmagyň zerurdygyny nygtady. Hereket edýän kärhanalarda çykarylýan önümleriň görnüşlerini artdyrmak, şeýle-de täze kärhanalary ýola goýmak boýunça işleri dowam etmek möhüm wezipeleriň hatarynda görkezildi. Elektrik energetika pudagynda içerki we halkara taslamalaryň durmuşa geçirilişine aýratyn üns bermek zerurdyr. Awtomobil ýol gurluşyk pudagynyň öňünde goýlan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek üçin pudagyň maddy-enjamlaýyn binýadyny berkitmek boýunça işleri dowam etmek möhümdir diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy. Hormatly Prezidentimiz şu ýyl açylmagy meýilleşdirilýän binalaryň we desgalaryň bellenen wagtynda ulanmaga berilmelidigini belläp, wise-premýere gurluşyk işleriniň hiline-de berk gözegçilik etmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Atdaýew gözegçilik edýän Söwda we dokma toplumlarynyň ministrlikleriniň hem-de pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň, şeýle-de telekeçilik ulgamynyň 2024-nji ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi boýunça geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende söwda dolanyşygynyň ösüş depgini 106 bütin ondan bäş göterime, önüm öndürmegiň ösüş depgini bolsa 104 bütin ondan bir göterime barabar boldy. Dokma senagaty ministrliginiň kärhanalary boýunça geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende nah ýüplügiň önümçiligi 126 bütin ondan iki göterime, nah matalaňky 117 göterime, tikin we trikotaž önümleriniň önümçiligi 108 bütin ondan bäş göterime, gön önümçiliginiňki 121 bütin ondan iki göterime barabar boldy. Şu ýylyň başyndan bäri Türkmenhaly döwlet birleşigi boýunça haly önümlerini öndürmegiň meýilnamasy 100 bütin ondan 9% ýerine ýetirildi. Döwlet haryt çig mal biržasy boýunça ýanwar-maý aýlarynda birža söwdalarynyň bir 125-si geçirilip, 11 833 şertnama hasaba alyndy. Hasabat döwründe Söwda-senagat edarasy tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň ösüş depgini bir 105 bütin ondan sekiz göterime deň boldy. On bir sany sergi we 54 sany maslahat geçirildi. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça şu ýylyň bäş aýynda oba hojalyk hem-de azyk önümlerini öndürmegiň ösüşi 112 göterime we senagat önümlerini öndürmegiň ösüşi 109 bütin ondan bir göterime deň boldy. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, söwda işine sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça alnyp barylýan işleri çaltlandyrmagyň wajypdygyny aýdyp, daşary ýurt biržalarynda giňden ulanylýan tejribäni döwlet haryt-çig mal biržasynyň işine ornaşdyrmagyň, şeýle-de onuň işini kämilleşdirmegiň möhümdigini belledi. Dokma önümleriniň hilini gowulandyrmak we möçberini artdyrmak boýunça çäreleri görmek, daşarky bazarda dokma önümleriň bäsleşige ukyplylygyny ýokarlandyrmak möhümdir. Ykdysadyýetiň hususy pudagyna döwlet goldawyny bermek boýunça işleri mundan beýlägem dowam etmek zerurdyr diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy we bu babatda wise-premýere birnäçe anyk tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Mämmedowa gözegçilik edýän ulgamlarynda şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Bellenilişi ýaly, hasabat döwründe milli baýramçylyklar, şol sanda Türkmenistan Konstitusiýasynyň we Döwlet baýdagynyň güni mynasybetli dürli dabaralar, şeýle-de medeni-durmuş maksatly binalaryň ulanylmaga berilmegi mynasybetli medeni çäreler guraldy. Gündogaryň ajaýyp akyldary, beýik türkmen nusgawy şahyry Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň hormatyna maý aýynda medeniýet ministrleri derejesinde halkara maslahat geçirildi. Magtymguly Pyragy medeni-seýilgäh toplumynyň hem-de beýik söz ussadynyň ýadygärliginiň açylyş dabarasy boldy. Oň goşgulary ýerleşdirilen täze kitabyň tanyşdyrylyş dabarasy guraldy. Şahyryň doglan güni mynasybetli daşary ýurtlarda dürli çäreler geçirildi. Şeýle-de hasabat döwründe teatrlaryň, sirkleriň, kinoteatrlaryň, kinokonsert merkezleriniň, kitaphanalaryň, muzeýleriň, Türkmen döwlet neşirýat gullugynyň, Oguzhan adyndaky Türkmenfilm birleşiginiň, Türkmenistanyň Döwlet habarlar agentliginiň ýerine ýetirilen işleriniň netijeleri barada hasabat berildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, wise-premýere medeniýet ulgamynyň işini kämilleşdirmek, medeni mirasymyzy öwrenmek, giňden wagyz etmek hem-de geljekki nesillerimize ýetirmek boýunça alyp barýan işlerini dowam etmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Aman Nepesow gözegçilik edýän ulgamlarynda şu ýylyň bäş aýynda alnyp barlan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe okatmagyň öňdebaryjy usullary bilim işine ornaşdyryldy. Okuw kitaplary hem-de gollanmalar neşir edildi. Okuwçy talyp ýaşlar halkara ders, internet bäsleşiklerine işjeň gatnaşyp, üstünlik gazandylar. Ýylyň başyndan bäri halkara olimpiadalaryň sekizisi, halkara ylmy-amaly maslahatlaryň ikisi, halkara bäsleşigi geçirildi. Orta mekdeplerde soňky jaň dabaralary guramaçylykly geçirildi. Şu döwürde uniwersitetleriň üçüsi, institutlaryň ýedisi Beýik Britaniýaň Times Higher Education Bütindünýä reýting guramasyna degişli reýtingiň agzalygyna saýlanyldy. Çagalaryň we ýetginjekleriň tomusky dynç alyş möwsümini guramaçylykly geçirmek bilen bagly işler alnyp baryldy. Türkmenistanyň Prezidentiniň Kararlary bilen Türkmenistanda umumybilim maksatnamalary boýunça okatmagyň usulyýetini kämilleşdirmegiň 2028-nji ýyla çenli Konsepsiýasy hem-de Türkmenistanda biotehnologiýany toplumlaýyn ösdürmegiň 2024, 2028-nji ýyllar üçin Döwlet maksatnamasy we ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleriň Meýilnamasy tassyklandy. Türkmenistanyň Oguzhan adyndaky Inžener-tehnologiýalar uniwersitetiniň Oguzhan ylmy-tehnologiýalar merkezi döredildi. Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli ylmy-amaly maslahatlar, sergiler we beýleki dabaraly çäreler, şol sanda hormatly Prezidentimiziň kitaplarynyň tanyşdyryş dabaralary geçirildi. Gadymy Änew medeniýeti, gadymy Amul galasy geçmişiň syrlarynyň goragçysy, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly halkara ylmy maslahatlar dünýäň ylmy giňişliginde uly seslenme döretdi. Hasabat döwründe keselleň öňüni almagyň, bejermegiň öňdebaryjy usullary amaly lukmançylyga ornaşdyryldy. Mary welaýat Enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş merkeziniň durky täzelenen binalary ulanmaga berildi. Aşgabat şäherinde bäş sany täze merkeziň, Arçman şypahanasynda goşmaça täze bejeriş merkeziniň, şeýle-de glisirrizin turşusyny öndürýän kärhanaň gurluşyk işleri dowam etdirildi. Ýylyň başyndan bäri ýurdumyzda bedenterbiýäni we sporty ösdürmek boýunça işler hasam işjeňleşdirildi. Türkmen türgenleri halkara sport ýaryşlarynyň segsenisine gatnaşyp, 79 altyn, 64 kümüş, 95 bürünç medal gazandylar. Hokkeý boýunça halkara ýaryşy Türkmenistanyň halkara sport abraýyny täze derejä göterdi. Halkara sport ýaryşlarynda baýrakly orunlary eýelän türgenlere türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiziň sowgatlary dabaraly gowşuryldy. Döwlet Baştutanymyz hasabat diňläp, geçirilýän işleň wajypdygyna üns çekdi we olary döwrüň talaplaryna laýyklykda guramak babatda degişli tabşyryklary berdi. Soňra wise-premýer Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ylmy işler boýunça geçirilen bäsleşigiň jemleri barada hasabat berdi we döwlet Baştutanymyzyň garamagyna degişli Kararyň taslamasyny hödürledi. Bellenilişi ýaly, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiziň berýän hemaýat goldawlary netijesinde ýurdumyzyň hemmetaraplaýyn ösüşine mynasyp goşant goşýan kämil nesilleri terbiýeläp ýetişdirmek üçin ähli şertler döredilýär. Şeýle-de Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk ýagdaýyny bermek hakyndaky Kararlaryň taslamasy hödürlendi. Daşary syýasat strategiýasynyň belent maksatlaryndan ugur alnyp, Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezi tarapyndan dünýäniň abraýly tehnologiýalar we ylmy merkezleri, şol sanda Halkara ylmy parklaryň assosiasiýasy bilen hyzmatdaşlygyň gerimi giňeldilýär. Tehnologiýalar merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk ýagdaýyny bermek baradaky çözgüt Ylmy-tehnologiýa parklary hakynda Türkmenistanyň Kanunyna laýyklykda merkeziň binýadynda amaly ylmy işleriň geçirilmegine, ylym bilen önümçiligi utgaşdyrýan, önümçilik pudaklarynyň ylmy esasda ösdürilmegine we usuly kadalarynyň kämilleşdirilmegine içgin gatnaşýan ylmy-önümçilik binýady döretmek maksady bilen kabul edildi. Döwlet Baştutanymyz hasabat diňläp, Garaşsyz ýurdumyzda ýokary bilimli, giň dünýägaraýyşly, hünärine ussat, başarnykly ýaşlary kemala getirmek boýunça maksatnamalaýyn işleriň durmuşa geçirilýändigini nygtady. Şuň bilen baglylykda, Arkadagly Serdarymyz zehinli ýaşlarymyzy ylyma, bilime we täze tehnologiýalar boýunça has ähmiýetli we tutumly işlere höweslendirmek maksady bilen Ylymlar güni mynasybetli Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ylmy işler boýunça geçirilen bäsleşigiň jemleri hakynda Karara gol çekdi. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda ylmy-barlag işlerini toplumlaýyn esasda ösdürmek, innowasiýa önümleriniň önümçiligini guramak maksady bilen Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk ýagdaýyny bermek hakynda Karara gol çekip, resminamalary wise-premýere sanly ulgam arkaly iberdi. Bu ugurda alnyp barylýan işleri berk gözegçilikde saklamagy tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary, daşary işler ministri Meredowa söz berildi. Ol Birleşen Milletler Guramasynyň Nýu-Ýork şäherinde ýerleşýän ştab-kwartirasyndan hoş habaryň gelip gowşandygyny aýtdy. Şuň bilen baglylykda, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy mejlisiniň başlygynyň orunbasarlygyna biragyzdan saýlanandygy barada habar berildi. Wise-premýer, daşary işler ministri hormatly Prezidentimizi we Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy şanly waka bilen tüýs ýürekden gutlap, döwlet Baştutanymyza hem-de Gahryman Arkadagymyza iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hormatly Prezidentimiz bu habary kanagatlanma bilen kabul edip hem-de Ministrler Kabinetiniň agzalaryna we ähli watandaşlarymyza ýüzlenip, şu ýylyň altynjy iýunynda ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy mejlisiniň Başlygynyň orunbasarlygyna biragyzdan saýlanandygyny belledi. Muň özi ýurdumyzyň alyp barýan oňyn Bitaraplyk daşary syýasatynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden goldanylýandygynyň ykrarnamasydyr. Döwlet Baştutanymyz Türkmenistanyň geljekde-de Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy dowam etdirjekdigini nygtap, hemmeleri bu hoş habar bilen tüýs ýürekden gutlady. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary, daşary işler ministri şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ministrlik tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Bitarap Türkmenistanyň daşary syýasy strategiýasyny durmuşa geçirmek, döwlet Baştutanymyzyň ozal beren tabşyryklaryny hem-de öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn görnüşde halkara guramalaryň çäklerinde netijeli hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmek boýunça toplumlaýyn işler amala aşyryldy. Bellenilişi ýaly, hasabat döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Birleşen Arap Emirliklerine, Üçünji Antalýa diplomatiýa forumyna gatnaşmak üçin Türkiýe Respublikasyna, Täjigistan Respublikasyna, Russiýa Yslam dünýäsi KazanForum 2024 on bäşinji halkara ykdysady forumyna hormatly myhman hökmünde gatnaşmak üçin Russiýa Federasiýasynyň Tatarystan Respublikasyna iş saparlary amala aşyrdy. Şeýle-de Gahryman Arkadagymyz Eýran Yslam Respublikasynda saparda boldy. Hormatly Prezidentimiz Russiýa Federasiýasyna iş saparyny amala aşyrdy. Döwlet Baştutanymyz njy maýda Moskwada 1941, 1945-nji ýyllaryň Beýik Watançylyk urşunda gazanylan Ýeňşiň 79 ýyllygy mynasybetli geçirilen dabaraly çärelere hormatly myhman hökmünde gatnaşdy. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz birnäçe ýurtlaryň ýolbaşçylary bilen telefon arkaly söhbetdeşlikleri geçirdi. Hasabat döwründe Russiýa Federasiýasynyň Tatarystan Respublikasynyň Baştutany Türkmenistana saparda boldy. Bellenilişi ýaly, 24 nji maýda paýtagtymyzda Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Hökümet Baştutanlarynyň Geňeşiniň mejlisi geçirildi. Hormatly Prezidentimiz mejlise gatnaşmak üçin Aşgabada gelen wekiliýetleriň ýolbaşçylary bilen duşuşyklar geçirdi. Hasabat döwründe daşary ýurtlaryň wekiliýetleriniň Türkmenistana amala aşyran saparlary, şeýle-de ýurdumyzyň wekiliýetleriniň daşary ýurtlara bolan saparlary dürli ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlygy pugtalandyrmaga we giňeltmäge gönükdirildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, dünýäniň ýurtlary bilen söwda-ykdysady, medeni-ynsanperwer we ylym-bilim ulgamlaryndaky gatnaşyklary, şeýle-de abraýly halkara we sebit guramalary bilen gatnaşyklary ösdürmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmegiň wajypdygyny belledi. Şuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz wise-premýere, daşary işler ministrine degişli tabşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary, daşary işler ministri Koreýa Respublikasynyň Prezidentiniň Türkmenistana boljak döwlet saparyna görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzyň daşary syýasy strategiýasyny durmuşa geçirmekde Aziýa sebitiniň ýurtlary bilen netijeli gatnaşyklary giňeltmäge we pugtalandyrmaga uly ähmiýet berilýär. Şolaryň hatarynda Koreýa Respublikasam bar. Bu ýurt bilen hyzmatdaşlyk okgunly, özara bähbitli häsiýete eýedir. Döwletara gatnaşyklar ikitaraplaýyn hem-de köptaraplaýyn görnüşde üstünlikli ösdürilýär. Söwda-ykdysady hyzmatdaşlyk bilen bir hatarda medeni-ynsanperwer ulgamdaky hyzmatdaşlyk türkmen-koreý gatnaşyklarynyň aýratyn bölegi bolup durýar. Şunuň bilen baglylykda, Koreýa Respublikasynyň Prezidentiniň amala aşyrjak döwlet sapary iki ýurduň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklary mundan beýlägem ösdürmegiň ýolunda möhüm ädim bolar. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, Türkmenistanyň we Koreýa Respublikasynyň köp ýyllaryň dowamynda dürli ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk edýändiklerini belledi. Soňky ýyllarda nebit-gaz, himiýa we ulag ulgamlarynda durmuşa geçirilen ençeme bilelikdäki taslamalar munuň aýdyň subutnamasydyr. Döwlet Baştutanymyz bular barada aýtmak bilen, ýokary derejede geçiriljek ikitaraplaýyn gepleşikleriň ähmiýetini nygtady. Şol gepleşikleriň netijeleri boýunça hyzmatdaşlygyň kadalaşdyryjy hukuk binýadyny pugtalandyrmaga, gatnaşyklaryň köpugurly mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmaga gönükdirilen resminamalaryň toplumyna gol çekmek göz öňünde tutulýar. Hormatly Prezidentimiz wise-premýere, daşary işler ministrine hem-de Ministrler Kabinetiniň beýleki agzalaryna ýüzlenip, bu saparyň ýokary guramaçylyk derejesini üpjün etmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýew gözegçilik edýän ulgamlarynda şu ýylyň başyndan bäri alnyp barylan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe bu toplumda ýerine ýetirilen işler we hyzmatlar boýunça gazanylan ösüş 117 bütin ondan bäş göterime deň boldy. Şu ýylyň bäş aýynda awtomobil, demir ýol, howa, deňiz we derýa ulaglary arkaly ýük daşamagyň ösüş depgini 105 bütin ondan dokuz göterime, ýolagçy gatnatmagyň ösüş depgini bolsa 102 bütin ondan dokuz göterime deň boldy. Ýanwar-maý aýlarynda hyzmatlary ýerine ýetirmek babatda ösüş Türkmendemirýollary agentligi boýunça 104 bütin ondan 8 göterime, Türkmenawtoýollary agentligi boýunça 111 bütin ondan 4 göterime, Türkmenhowaýollary agentligi boýunça 153 göterime barabar boldy. Türkmendeňizderýaýollary agentligi boýunça 115 bütin ondan 8 göterim, Türkmenaragatnaşyk agentligi boýunça 112 bütin ondan 2 göterim ösüş depgini gazanyldy. Türkmenistanda 2019, 2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýeti ösdürmegiň Konsepsiýasyny durmuşa geçirmegiň çäklerinde ýerine ýetirilen işler barada-da aýdyldy. Şunuň bilen birlikde, ýurdumyzyň dürli künjeklerinde ulag-kommunikasiýa toplumy üçin önümçilik we durmuş maksatly desgalarynyň gurluşygy barada hasabat berildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ulag we kommunikasiýalar toplumynyň öňünde goýlan wezipeleri doly ýerine ýetirmek üçin ulag we kommunikasiýalar toplumynyň hem işini döwre görä yzygiderli kämilleşdirip durmagyň möhümdigini nygtady we agentligiň ýolbaşçysyna bu babatda anyk tabşyryklary berdi. Soňra hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň agzalaryna ýüzlenip, ýurdumyzda şu ýylyň bäş aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleriniň kabul edilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýändigini kanagatlanma bilen belledi. Hasabat döwründe jemi içerki önümiň ösüş depgini 6,3 göterime deň boldy. Bu görkeziji senagat pudagynda 3,6 göterim, ulag we aragatnaşykda 7,1 göterim, hyzmatlar ulgamynda 7,9 göterim, söwda ulgamynda 7,8 göterim, gurluşykda 7,8 göterim, oba hojalyk pudagynda bolsa 5,4 göterime deň boldy. Şeýle-de hasabat döwründe ýurdumyzda iri senagat we durmuş maksatly desgalar we binalaram dabaraly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berildi. Soňra döwlet Baştutanymyz on ikinji iýunda ýurdumyzda Ylymlar gününiň giňden bellenilip geçiljekdigine üns çekdi. Garaşsyz ýurdumyzda ylym ulgamyny ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär diýip hormatly Prezidentimiz aýtdy. Raýatlarymyzyň ylym-bilim bilen meşgullanmagy we häzirki zaman ylmynyň gazananlaryna mynasyp goşant goşmagy üçin ähli şertler döredilýär diýip, döwlet Baştutanymyz belledi we mejlise gatnaşyjylary we mähriban halkymyzy Ylymlar güni bilen tüýs ýürekden gutlady we mejlisi jemläp şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary! Şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirip gutarýas. Men siziň ähliňize berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny, Berkarar Watanymyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Sekizinji iýunda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, hormatly il ýaşulusy Gurbanguly Berdimuhamedow Arkadag şäherine iş saparyny amala aşyryp, bu ýerde önümçilik kuwwatlyklarynyň gurluşygy bilen baglanyşykly meseleler bilen tanyşdy hem-de täze şäherde degişli ýolbaşçylaryň gatnaşmagynda iş maslahatyny geçirdi. Ir bilen türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, hormatly il ýaşulusy Gahryman Arkadagymyz Arkadag şäherine gelip, oň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda önümçilik kuwwatlyklaryny ýola goýmak boýunça alnyp barylýan işler bilen tanyşdy. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan asylly işleriniň hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde beýik maksatlary özünde jemleýän giň möçberli özgertmeler amala aşyrylýar. Muň özi ýurdumyzyň ähli künjeklerinde bolşy ýaly, Arkadag şäheriniň durmuş-ykdysady taýdan ösüşinde öz beýanyny tapýar. Bu ýerde Gahryman Arkadagymyz Arkadag şäheriniň merkezi künjeginde taýýarlanan taslamalar bilen tanyşdy. Täze şäheriň lukmançylyk klasterine degişli önümçilik desgalarynda öndürilmegi meýilleşdirilýän lukmançylyk serişdeleriniň, saglygy goraýyş enjamlarynyň görnüşleri, olary taýýarlamakda ulanylmagy meýilleşdirilýän ýerli çig mallar barada Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow hasabat berdi. Görkezilýän şekil taslamalarynyň hatarynda lukmançylyk serişdeleriniň görnüşleri, ýokary ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän pamyklar, saglygy goraýyş ulgamynda giňden ulanylýan dokalmadyk matadan taýýarlanan bir gezeklik agyz-burun örtükleri, Baş gaplar, haltalar, ýorgan, düşek daşlyklary, aýakgap örtükleri, hassahanalar üçin zerur bolan dürli enjamlaryň görnüşleri bar. Şeýle-de bu ýerde ýurdumyzyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligine, şol sanda Arkadag şäheriniň lukmançylyk edaralaryna zerur bolan saglygy goraýyş enjamlarynyň we serişdeleriň her ýylda zerur hasaplanýan möçberleri baradaky maglumatlara degişli çyzgylar görkezildi. Gahryman Arkadagymyz täze şäheriň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda meýilleşdirilen önümçilik toplumlarynda öndüriljek serişdeleriň ýokary halkara görkezijilerine we häzirki zamanyň ekologiýa talaplaryna doly laýyk gelmelidigini belledi. Muň üçin bolsa döwrebap usullaryň, täzeçil tehnologiýalaryň ulanylmagy, dünýäň ösen tejribesiniň özleşdirilmegi wajypdyr. Şunuň bilen baglylykda, bu ugurda halkara hyzmatdaşlygynyň ýola goýulmagy ýerine ýetirilýän işleriň döwrebap bolmagynda ähmiýetlidir. Bellenilişi ýaly, hormatly Prezidentimiziň tabşyrygyna laýyklykda, ýurdumyzyň wekilçilikli toparynyň agzalary Ýewropaň birnäçe ýurtlarynda, Türkiýe Respublikasynda we Hytaý Halk Respublikasynda iş saparynda bolup, Arkadag şäherinde gurulmagy meýilleşdirilýän önümçilik desgalarynyň, aýratynam, saglygy goraýyş ulgamyna degişli kärhanalaryň gurluşygy boýunça tejribe alyşdylar hem-de bu ugurda häzirki döwrüň iň kämil tejribesini içgin öwrendiler. Lukman Arkadagymyz ähli ugurlarda bolşy ýaly, saglygy goraýyş ulgamynda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen geňeşmeleň geçirilmeginiň, olaň dowamynda ýurdumyzyň çäginde bar bolan çig mallaň ekologiýa we ýaramlylyk derejesi, ýokary ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän suw çeşmelerini önümçilik maksady bilen ulanmagyň mümkinçilikleri boýunça pikir alyşmalaryň guralmagynyň wajypdygyna üns çekdi. Muň özi Arkadag şäherinde döredilýän lukmançylyk klasteriniň önümçilik toplumlarynyň işiniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny üpjün eder. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy lukman Arkadagymyz täze şäheriň önümçilik düzümlerinde taýýarlanjak serişdeleriň we enjamlaryň hil derejesine, olaň ekologiýa ýagdaýyna möhüm ähmiýet berilmelidigini, bu ugurda dünýäň öňdebaryjy usullarynyň netijeli ulanylmalydygyny belledi we bu babatda degişli ýolbaşçylara birnäçe anyk görkezmeleri berdi. Soňra Gahryman Arkadagymyz bu ýerde ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň käbir orunbasarlarynyň, Türkmenistanyň Prezidentiniň nebitgaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň, Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygynyň, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň wise-prezidentiniň hem-de köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagynda iş maslahatyny geçirdi. Gahryman Arkadagymyzyň yzygiderli tagallasyndan we yhlasyndan binýat bolan Arkadag şäheri akylly şäher bolmak bilen döwrebap ýaşaýyş toplumyny, durmuş maksatly binalaryň ençemesini özünde jemleýär. Täze şäherde halkymyzyň bagtyýar ýaşaýşynyň, sagdynlygynyň we döredijilikli zähmetiniň üpjün edilmegi babatda giň möçberli işler amala aşyrylýar. Muň özi Döwlet adam üçindir diýen asylly şygary baş ýörelge edinýän döwlet syýasatynyň barha rowaçlanýandygynyň aýdyň beýanydyr. Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Aman Nepesow gözegçilik edýän düzümlerinde alnyp barylýan işleriň ýagdaýy baradaky hasabatyň çäklerinde ýurdumyzda Arkadag medisina klasteri menejment kärhanasy döredilip, onda saglygy goraýyş ulgamynda yzygiderli ulanylýan bir gezeklik lukmançylyk serişdeleriniň, baş gaplaryň, aýakgap we agyz-burun örtükleriniň, düşek daşlyklarynyň öndürilýändigi barada aýtdy. Muň özi lukmançylyk edaralarynda zerur bolan serişdeleriň ýerli çig mallardan öndürilýän möçberleriniň artmagynda we saglygy goraýyş edaralarynyň degişli serişdelere bolan islegleriniň kanagatlandyrylmagynda ähmiýetlidir. Lukman Arkadagymyz başy başlanan işiň üstünlikli dowam etdirilmelidigini, şunda degişli ministrlikler we pudaklaýyn dolandyryş edaralary bilen bilelikde bu önümleri ulanmak we sarp etmek boýunça gollanmalary, düzgünnamalary taýýarlamak hem-de degişli usulyýet işini ýola goýmak babatda birnäçe görkezmeleri berdi. Şeýle-de ýurdumyz boýunça sarp ediljek bu önümleriň zerur bolan mukdary barada maglumatlar taýýarlanylmalydyr. Häzirki döwürde ýangyç-energetika toplumynyň önümçilik kuwwatlyklarynda işlenip taýýarlanylýan polipropilenleriň, hil we ekologiýa derejesiniň dünýäde ýokary baha mynasyp bolýandygyny belläp, Türkmenistanyň Prezidentiniň nebitgaz meseleleri boýunça geňeşçisi Begliýew ýurdumyzyň polipropilen hem-de polietilen önümlerinden taýýarlanýan we lukmançylyk edaralarynda yzygiderli ulanylýan sanjym enjamlaryny ulanmak babatda ägirt uly geljeginiň bardygyny habar berdi. Gahryman Arkadagymyz lukmançylyk önümlerini öndürmekde zerur bolan degişli çig mallaň üpjünçiliginiň, şeýle-de ýerli polipropilen çig malyndan halkara talaplaryna laýyk gelýän lukmançylyk polipropilenini öndürmek boýunça zerur işleriň geçirilmeginiň önümçiligi meýilleşdirilýän çig mallara we önümlere degişli standartlaryň kabul edilmeginiň zerurdygyna üns çekdi. Şunda halkara ISO güwänamalarynyň alynmagy boýunça degişli işler amala aşyrylmalydyr. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Anna Mämmedow gözegçilik edýän düzümlerinde alnyp barylýan işleriň ýagdaýy, şol sanda Türkmenhimiýa döwlet konserniniň edara-kärhanalarynda we duz ýataklarynda ýerine ýetirilýän ylmy işler, olary önümçilige ornaşdyrmak boýunça edilýän tagallalar barada hasabat berdi. Gahryman Arkadagymyz Türkmenhimiýa döwlet konserniniň Gyýanlydaky polimer zawodynda abatlaýyş işleri geçirilende halkara talaplaryna laýyk gelýän lukmançylyk polipropileniniň önümçiligini ýola goýmak, Ýurdumyzyň duz ýataklarynda, konserne degişli kärhanalarda halkara görkezijilerine laýyk gelýän lukmançylyk duzuny almak boýunça netijeli işleri geçirmegi tabşyrdy. Şunda ulanylýan çig mallara degişli standartlaryň kabul edilmegi we olara halkara güwanamalarynyň alynmagy boýunça zerur tagallalar edilmelidir. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Geldimyradow häzirki döwürde degişli düzümler bilen bilelikde lukmançylyk önümlerini satyn almak üçin maliýe serişdelerini işjeň öwrenmek babatda zerur işleriň amala aşyrylýandygy barada hasabat berdi. Şunda lukmançylyk serişdeleriniň zerur bolan mukdarlaryny kesgitlemek boýunça degişli düzümler bilen bilelikde zerur işler geçirilýär. Gahryman Arkadagymyz öndürilýän önümlere degişli standartlaryň ýurdumyzda kabul edilmegini we sertifikatlaşdyrylmagyny üpjün etmek, önümçiligi meýilleşdirilýän çig mallara we önümlere degişli standartlaryň, olara güwänamalaryň, şol sanda halkara ISO sertifikatlarynyň alynmagy boýunça işleri düzgünleşdirmek babatda birnäçe görkezmeleri berdi. Bu baradaky gürrüňi dowam edip Gahryman Arkadagymyz Arkadag medisina klasteri menejment kärhanasynyň önümlerine Maliýe we ykdysadyýet ministrliginde satyş markasyny resmileşdirmek we degişli patentleri bermek boýunça zerur çäreleri görmegi tabşyrdy. Şunda Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligine, beýleki ministrliklere hem-de pudaklaýyn dolandyryş edaralaryna ýylyň dowamynda zerur bolan önümleri satyn almak babatda maliýeleşdiriş çeşmeleri kesgitlenilmelidir. Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow täze şäheriň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda meýilleşdirilen önümçilik desgalarynyň bina edilmegi, oňa gatnaşýan ýerli gurluşyk kompaniýalarynyň sanawyny kesgitlemek boýunça alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Lukman Arkadagymyzy hasabat diňläp, ýurdumyzda bar bolan çig mallary ýokary derejede gaýtadan işläp, olardan ekologiýa taýdan arassa we ýokary hil görkezijilerine laýyk gelýän önümleň öndürilmegi ugrunda zerur tagallalar edilmelidigini belledi. Muň özi ýurdumyzy senagatlaşdyrmak, halkymyzyň iş bilen üpjünçiligini gowulandyrmak, şol bir wagtyň özünde gündelik durmuşynda zerur bolan önümleriň önümçiligini, hyzmatlar ulgamyny ýola goýmak boýunça işlenip taýýarlanylan maksatnamanyň üstünlikli amala aşyrylmagyny üpjün eder. Soňra Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň wise-prezidenti Bazarow Arkadag şäherinde alnyp barylýan işleriň, aýratynam, lukmançylyk klasterine degişli desgalaryň gurluşygynyň ähmiýeti barada aýdyp, bu işleriň ynsanperwerlik ýörelgelerini esasy ugur edinýän gaznanyň işiniň ilerlemegine oňyn täsirini ýetirjekdigini belledi. Häzirki döwürde ýurdumyzda, şol sanda Arkadag şäherinde sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegine, senagat we önümçilik desgalarynyň ýokary ekologiýa talaplaryna laýyk gelmegine möhüm ähmiýet berilýändigini belläp, Gahryman Arkadagymyz bu işleriň milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmak bilen bir hatarda, önümçilik kuwwatlyklaryň ýokary ekologiýa derejesine laýyk gelmek meseleleriniň ünsden düşürilmeýändigini aýtdy. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň tagallasy bilen işlenip taýýarlanan Saglyk Döwlet maksatnamasyna laýyklykda, ýurdumyzyň çäginde bar bolan dermanlyk ösümlikleriň ekologiýa derejesi, olaň dermanlyk häsiýetleri ylmy esasda öwrenilýär. Bu bolsa ýerli çig mallardan saglygy goraýyş ulgamynda zerur bolan dermanlyk serişdelerini öndürmek üçin giň mümkinçilikleri açýar. Arkadag şäherinde dünýäň ösen tejribesiniň, häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň ulanylmagyna zerur üns berilýändigini belläp, Gahryman Arkadagymyz, bu ugurda öňde goýlan wezipeleriň yzygiderli we üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň esasynda iň döwrebap akylly şäheriň peýda bolandygyny aýtdy. Şuň bilen baglylykda, Arkadag şäheriniň çäginde alnyp barylýan işleriň, aýratynam, täze şäheriň lukmançylyk klasterine degişli desgalarynyň gurluşygy, olarda ýola goýulmagy meýilleşdirilýän önümçilik babatda giňden wagyz edilmelidir. Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda bina ediljek önümçilik kuwwatlyklarynyň, aýratynam, lukmançylyk edaralarynyň ýokary hilli gurluşygy bilen bir hatarda olaň enjamlaşdyrylyş we üpjünçilik derejesi baradaky maglumatlar metbugat serişdelerinde öz beýanyny tapmalydyr. Muň özi ýurdumyzda ynsan saglygynyň berkidilmegine we ykdysadyýetimiziň eksport kuwwatlyklarynyň artmagyna gönükdirilen giň möçberli işler bilen dünýä jemgyýetçiliginiň tanyşmaklarynda ähmiýetlidir. Bu işde ýurdumyzyň köpçülikleýin habar beriş serişdeleri işjeňlik görkezmelidirler. Türkmen topragynda bar bolan çig mallardan we ekologiýa taýdan arassa çeşme suwlaryndan taýýarlanýan dermanlyk serişdeleriniň mukdaryny artdyrmak üçin ähli zerur mümkinçilikleriniň bardygyny belläp, Gahryman Arkadagymyz bu önümleriň içerki sarp edijileri doly üpjün etmek bilen bir hatarda olaň eksport mümkinçilikleriniň artjakdygyna ynam bildirdi. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz bu ugurda öňde durýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek ugrunda degişli düzümler bilen bilelikde sazlaşykly işleriň alnyp barylmalydygyny belläp, öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmekde hemmelere üstünlikleri arzuw etdi we bu ýerden ugrady. Şeýle-de, şu hepdede Türkmenistanyň Prezidenti birnäçe resminamalara gol çekdi, olar bilen siz metbugat sahypalarynda tanşyp bilersiňiz. Ine, hormatly adamlar, şu günki gepleşigimize goşan wakalarymyz, habarlarymyz şulardan ybarat. Gepleşigimiziň ahyrynda size berk jan saglygyny, maşgala agzybirligini, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe her bir günüň rowaçlyklara beslenmegini arzuw edip siziň bilen hoşlaşýas. Hoş sag boluň! Salam ähli hormatly adamlar! Garaşsyz Baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşsyz Baky Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda alnyp barylýan işler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüne mynasyp ýörelgeler bilen üstünlikli rowaçlanýar. Munuň şeýledigini hepdäniň dowamyndaky wakalaram tutuş aýdyňlygy bilen tassyklaýar. Üçünji iýunda ýurdumyzda asylly däbe görä Bütindünýä welosiped güni bellenildi. Birleşen Milletler Guramasynyň senenamasynda mynasyp orun eýeleýän bu halkara baýram mynasybetli paýtagtymyzda geçirilen köpçülikleýin welosipedli ýörişe hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow gatnaşdy. Mälim bolşy ýaly, 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 72-nji sessiýasynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlangyjy bilen degişli Kararnama kabul edildi. Munuň özi Türkmenistanyň milli we ählumumy derejede sport we bedenterbiýe-sagaldyş herekedini höweslendirmäge, jemgyýetde ekologiýa medeniýetiniň we sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kemala getirmegine goşýan goşandynyň ýokary baha hem-de ykrarnama eýe bolýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Şeýle-de, 2022-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 76-njy sessiýasynda ýurdumyzyň teklibi boýunça Durnukly ösüşi gazanmak üçin köpçülikleýin welosiped sürmegi jemgyýetçilik ulag ulgamlaryna girizmek atly Kararnamanyň biragyzdan kabul edilendigini bellemek gerek. Ekologiýa ugry Türkmenistanyň döwlet syýasatynda durmuş-ykdysady wezipeler bilen berk baglanyşykly bolup, Watanymyzda amala aşyrylýan maksatnamalarda hem-de giň gerimli taslamalarda möhüm orna eýe bolýar. Şunda ýurdumyzda sportuň giňden wagyz edilmegine we ösdürilmegine-de möhüm ähmiýet berilýär. Munuň özi sport bilen meşgullanýanlaryň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen asyly däbe öwrülen köpçülikleýin sport çäreleri, şol sanda welosipedli ýörişler häzirki wagtda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bu ugurda üstünlikli durmuşa geçirýän toplumlaýyn strategiýasynda mynasyp dowam etdirilýär. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, sport jebisleşdiriji, ruhlandyryjy güýç bolmak bilen, ählumumy parahatçylygy, ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary pugtalandyrmaga hyzmat edýär. Täze taryhy döwrümizde sport diplomatiýasy döwletimiziň daşary syýasatynyň işjeň ösdürilýän ugurlarynyň hatarynda ähmiýetini hasam artdyrdy. Häzirki wagtda welosportuň dünýädäki muşdaklarynyň sany barha artýar. Dünýäniň ýurtlaryny we halklaryny jebisleşdirýän baýram bolan Bütindünýä welosiped günem sportuň bu görnüşiniň giňden ýaýramagyna, ekologiýa medeniýetiniň ilerledilmegine ýardam bermäge gönükdirilendir. Welosipedli ýöriş jemgyýetimiziň agzybirliginiň we jebisliginiň, halkymyzyň sagdyn durmuş ýörelgelerine we ynsanperwer gymmatlyklaryna ygrarlylygynyň ýene bir aýdyň beýany boldy. Bäşinji iýunda hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Daşoguz welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Irden hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň uçary Daşogzuň Halkara howa menziline gondy. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda bitewi halkalaýyn energiýa ulgamyny döretmegiň taslamasynyň çäginde gurlan Balkan-Daşoguz ugry boýunça täze howa elektrik geçirijisini we her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan elektrik beketlerini işe girizmek dabarasyna gatnaşdy. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň bu möhüm wakasy milli ykdysadyýetimiziň kuwwatyny artdyrmakda we Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň möhüm döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmekde möhüm ähmiýete eýe bolan ýurdumyzyň elektroenergetika pudagynyň ösüş taryhynda ýene bir sahypany açdy. Bu ýerden döwlet Baştutanymyz awtoulagda dabaranyň geçirilýän ýerine ugrady. Hemmeler uly ruhubelentlik bilen Arkadagly Gahryman Serdarymyzy mübäreklediler. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow täze elektroenergetika desgalarynyň işe girizilmegi mynasybetli dabara gatnaşyjylaryň öňünde çykyş edip, Daşoguz welaýatynda ýurdumyzda hereket edýän bitewi energiýa ulgamyny halkalaýyn birleşdirmek maksady bilen Balkan-Daşoguz ugry boýunça ýokary woltly asma elektrik geçirijisiniň we elektrik beketleriniň açylyp ulanylmaga berilýändigini belledi. Şeýle-de Daşoguz welaýatynyň Daşoguz şäherinde bina edilen döwrebap ýaşaýyş jaýlary dabaraly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berler. Şeýle-de Daşoguz welaýatynyň ilatyna ýokary hilli hyzmat etjek 200 sany täze döwrebap ýolagçy awtobuslaryny sowgat hökmünde gowşurarys diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy we hemmeleri bu şatlykly wakalar bilen tüýs ýürekden gutlady. Ýurdumyzyň energetika syýasatyna laýyklykda içerki sarp edijileri Elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdençsiz üpjün etmek, türkmen elektrik energiýasyny diwersifikasiýa ýoly bilen daşary ýurtlaryň sarp edijilerine ibermek, täze energiýa kuwwatlyklaryny döretmek, paýlaýjy ulgamlaryň tehniki ýagdaýlaryny gowulandyrmak, hereket edýän bitewi milli energiýa ulgamyny halkalaýyn birleşdirmek boýunça işler alnyp barylýar diýip, hormatly Prezidentimiz belledi. Hormatly Arkadagymyzyň elektrik energetika pudagyny ösdürmek boýunça başyny başlan tutumly işleri häzirki döwürde ýurdumyzda giň gerim bilen dowam etdirilýär. Türkmen energiýa serişdeleriniň daşary ýurtlara iberilýän möçberlerini we ugurlaryny artdyrmak maksady bilen, Türkmenistan-Owganystan-Pakistan elektrik geçirijisiniň taslamasy hem üstünlikli. üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa serişdelerini ösdürmäge-de uly üns berilýär. Döwlet Baştutanymyz çykyşynda ýurdumyzyň energiýa kuwwatlyklaryny sebitleň arasynda paýlamak, energiýa geçirijileriniň kadaly işlemegini gazanmak maksady bilen halkalaýyn ulgamy döretmek wezipesiniň öňde goýlandygyny we bu ugurda netijeli işleň alnyp barlandygyny belledi. Ýurdumyzda hereket edýän energiýa ulgamyny halkalaýyn birleşdirmek boýunça taslamanyň durmuşa geçirilmegi Garaşsyz Türkmenistanyň energetika pudagynyň taryhynda uly wakadyr diýip, hormatly Prezidentimiz aýratyn belledi. Bu taslamanyň üstünlikli amala aşyrylmagy bilen ýurdumyzda bir bitewi halkalaýyn energiýa ulgamy emele geldi. Bu bolsa içerki sarp edijileri elektrik energiýasy bilen bökdençsiz üpjün etmäge, şeýle-de ýurdumyzyň dürli künjeklerinden daşary ýurtlara elektrik energiýasyny ibermäge mümkinçilik berer diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy we zähmetsöýer türkmen energiýa gurluşykçylaryna bu möhüm taslamany üstünlikli amala aşyrandyklary üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Soňra elektrik energiýasyny öwürmek we paýlamak üçin hyzmat edýän elektrik beketleri, şeýle-de Daşoguz we Balkan welaýatlaryny özara birikdirjek täze howa elektrik geçirijisi bilen tanyşdyrýan wideofilm görkezildi. Jemi uzynlygy 572 kilometr bolan Balkan-Daşoguz elektrik geçirijisini çekmek boýunça ähli işleň Garaşsyzlyk ýyllarynda uly tejribe toplan türkmen gurluşykçylary tarapyndan amala aşyrylandygyny bellemek gerek. Garagumuň üstünden geçýän bu ugur alnyp barylýan işiň hiline aýratyn talaplar bildirdi. Döwletimiziň goldaw bermegi pudagyň işgärleriniň işlerini dogry guramagy netijesinde bu ugurdaky gurluşyk-gurnama işleri gysga möhletlerde tamamlandy. Soňra daşary ýurtly myhmanlara söz berildi, olar Türkmenistanyň energetika ministrine enjamlaryň we bitewi halkalaýyn energiýa ulgamynyň gurluşygynda alnyp barlan işleň ýokary hilini tassyklaýan halkara güwänamalaryny gowşurdylar. Ilki bilen Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Fraunhofer adyndaky Energetika ykdysadyýeti we energiýa ulgamlary tehnologiýasy institutynyň baş geňeşçisi professor doktor Harald Appel çykyş etdi. Myhman şanly waka gatnaşmaga çakylyk üçin çuňňur hoşallygyny bildirip, Garagum sährasynyň kyn şertlerinde türkmen energogurluşykçylarynyň şular ýaly ýokary woltly asma elektrik geçirijisini we beketlerini gurup, ulanyşa taýýar etmekleriniň bu pudagyň işgärleriniň jogapkärli işiň hötdesinden gelip bilýändiklerini we olaň baý tejribesiniň bardygyna şaýatlyk edýändigini belledi. Harald Appel halkalaýyn energiýa ulgamyny gurmakda ulanylan enjamlaryň ýokary hilini tassyklaýan güwänamany gowşuryp, hormatly Prezidentimize Türkmenistanyň energetika diplomatiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmekde alyp barýan netijeli işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. Soňra Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Duisburg-Essen döwlet uniwersitetiniň uly mugallymy Bernd Reinhold Roýsona çykyş etmek üçin söz berildi. Myhman dabara gatnaşmak üçin mümkinçiligiň döredilendigi üçin hoşallygyny beýan edip, şeýle uly göwrümli taslamalary üstünlikli durmuşa geçirýän Garaşsyz Türkmenistanyň gazanýan üstünliklerine haýran galýandygyny aýtdy we halkalaýyn energiýa ulgamynyň inženerçilik işleriniň durnuklylygyny we ýokary netijeliligini tassyklaýan güwänamany buýsanç bilen gowşurdy. Soňra söz nobaty Germaniýa Federatiw Respublikasynyň DEKRA institutynyň sebit müdiri Ýuliýa Otta berildi. Myhman Türkmenistana gelip görmek we şu dabara gatnaşmak baradaky çakylyga çuňňur hoşallygyny bildirdi we Garaşsyz Türkmenistanda halkalaýyn energiýa ulgamynyň döredilendigi baradaky Ýakymly habaryň Germaniýanyň ylmy-barlag institutynda uly gyzyklanma döredendigini aýtdy. DEKRA energetika hartiýasynyň agzasy bolmak bilen, dünýäde gurlan energetika desgalarynda ulanylýan tehnologiýalaryň hiline aýratyn üns berýär. Ýuliýa Ota halkalaýyn energiýa ulgamynda gurlan beketliň ýokary tehnologiýalylygyny we howpsuzlygyny tassyklaýan güwänamany gowşuryp, döwlet Baştutanymyza berk jan saglyk we uzak ömür arzuw etdi. Soňra döwlet Baştutanymyz bu möhüm waka mynasybetli demirgazyk sebitiň ýaşaýjylaryna sowgat berlen täze awtobuslaryň açarlaryny Daşoguz welaýatynyň häkimine gowşurdy. Daşoguz welaýatynyň häkimi sowgat berlen täze döwrebap awtobuslar üçin welaýatyň bagtyýar ýaşaýjylarynyň adyndan tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, hormatly Prezidentimize we türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, Halkymyzyň we mähriban Watanymyzyň bähbidine ähli başlangyçlarynda üstünlikleri arzuw etdi. Ýygnananlaryň şowhunly el çarpyşmalary astynda döwlet Baştutanymyz toý bagyny kesdi. Soňra Arkadagly Gahryman Serdarymyz güýjenmesi 500 kilowolt bolan täze howa elektrik geçirijisiniň we beketliň işine badalga beriljek nokada tarap ugrady. Döwlet Baştutanymyz ýol ugruna Daşoguz elektrik bekedinde gurnalan döwrebap enjamlary synlady. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň elektroenergetika pudagyny döwrebaplaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işler bilen tanyşdy. Soňky ýyllarda ýurdumyzda bu möhüm pudagyň maddy-tehniki binýadyny düýpgöter döwrebaplaşdyrmak we berkitmek, diňe bir içerki sarp edijileriniň isleglerini doly kanagatlandyrmak bilen çäklenmän, eýsem, elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara iberilýän möçberlerini yzygiderli artdyrmaga hem-de ugurlaryny giňeltmäge mümkinçilik berýän Ygtybarly energetika ulgamyny döretmek üçin giň gerimli maksatnama gönükdirilen işler alnyp barylýar. Watanymyzyň ähli künjeklerinde dünýäniň meşhur öndürijileriniň öňdebaryjy enjamlary bilen enjamlaşdyrylan häzirki. Häzirki zaman gaz turbinaly elektrik stansiýalary, ýokary woltly elektrik geçiriji ulgamlary, paýlaýjy elektrik beketleri bina edilýär we işe girizilýär. Soňra bu ýerde ýaş hünärmen hormatly Prezidentimizi mübärekläp, ýurdumyzda döredilen bitewi halkalaýyn energiýa ulgamynyň işi barada gürrüň berdi. Elektroenergetika pudagyny ösdürmäge berýän yzygiderli ünsi we pudagyň işgärleri baradaky aladalary üçin hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa, şeýle-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza ýurdumyzyň energetikleriniň adyndan tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Şol bir wagtyň özünde, baýramçylyk dabaralarynyň çäklerinde Balkan welaýatynyň Bereket etrabynda medeniýet we sungat işgärleriniň aýdym-sazly çykyşlary ýaýbaňlandyrylyp, Balkan welaýatyndan ýaş hünärmen sanly ulgam arkaly döwlet Baştutanymyza ýüzlenip, Balkan-Daşoguz täze elektrik geçirijisini we bu ugurda gurlan elektrik beketlerini işe girizmäge ak pata bermegini haýyş etdi. Ýokary woltly elektrik geçirijisiniň gurlup ulanylmaga berlendigi we bu möhüm taslamany durmuşa geçirmek ugrunda ähli zerur şertleň döredilendigi üçin Pudagyň ähli işgärleriniň adyndan hormatly Prezidentimize çuňňur hoşallyk bildirdi. Bu taslamanyň durmuşa geçirilmegi Türkmenistana Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda ilkinjileriň hatarynda sarp edijileriň energiýa üpjünçiliginiň ygtybarlylygyny ýokarlandyrjak bitewi halkalaýyn energiýa ulgamyny döretmäge mümkinçilik berdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow düwmä basyp, täze elektrik geçirijisiniň we iki elektrik beketleriniň işine badalga berdi. Türkmenistanyň bitewi energiýa ulgamyna birikdirilýändigi möhüm ähmiýetli waka boldy. Şanly waka mynasybetli hormatly Prezidentimize ajaýyp haly sowgat berildi. Energiýa kuwwatynyň ätiýaçlygynyň artmagy ýurdumyzyň elektrik stansiýalarynda öndürilýän elektrik energiýasy bilen içerki sarp edijileri üznüksiz üpjün etmäge we onuň artykmaç bölegini daşary ýurtlara, ilkinji nobatda goňşy döwletlere ibermäge mümkinçilik berer. Dabara tamamlanandan soňra döwlet Baştutanymyz oňa gatnaşyjylar bilen mähirli hoşlaşdy we bu ýerden ugrady. Şeýlelikde, elektroenergetika pudagynyň täze möhüm desgalarynyň Balkan-Daşoguz ugry boýunça her biriniň güýjenmesi 500 kilowolt bolan elektrik geçirijisiniň we iki sany elektrik bekediniň işe girizilmegi Garaşsyz Bitarap Türkmenistanyň ykdysady kuwwatynyň hem-de mümkinçilikleriniň nyşanyna öwrülen bitewi energetika halkasyny döretmek boýunça ägirt uly taslamanyň üstünlikli tamamlanandygyny alamatlandyrdy. Daşogzuň Halkara howa menzilinden Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň uçary paýtagtymyza tarap ugur aldy. Aşgabadyň Halkara howa menzilinde hormatly Prezidentimiz mähirli garşylandy. Altynjy iýunda Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, goşun generaly Serdar Berdimuhamedow Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetiren işleriniň netijelerine garaldy. Şeýle-de mejlisiň gün tertibine Garaşsyz Watanymyzda howpsuzlygy we asudalygy üpjün etmek, harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak, olaryň işini mundan beýläk-de kämilleşdirmek bilen baglanyşykly meseleler girizildi. Mejlise gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy döwletimiziň diňe goranyş häsiýetine eýe bolan Harby doktrinasyna laýyklykda harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddy-enjamlaýyn binýadynyň pugtalandyrylmagyny ilkinji nobatdaky wezipeleriň hatarynda çykyş edýändigini belledi. Harby we hukuk goraýjy edaralaryň tehniki taýdan kämilleşdirilmegi harby gullukçylaryň aýratyn taýýarlygyny talap edýär diýip, döwlet Baştutanymyz sözüni dowam etdi we harby okuw edaralarynda bilim bermegiň okatmagyň innowasion usullaryny ulanmagy tabşyrdy. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň goranyş häsiýetli Harby doktrinasyna laýyklykda, Garaşsyz, hemişelik Bitarap döwletimiziň howpsuzlygyny we bitewüligini ýokary derejede üpjün etmek boýunça çäreleriň amala aşyrylýandygyny belledi. Şunuň bilen birlikde, ýurdumyzyň goranmak ukybyny berkitmäge, Watan goragçylarynyň, olaryň maşgala agzalarynyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini hasam gowulandyrmaga uly üns berilýär diýip, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy sözüni dowam etdi we bu ugurdaky işleň geljekde-de dowam etdiriljekdigini belledi. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisinde başga-da birnäçe meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Ýedinji iýunda hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň bäş aýynda ykdysadyýetimiziň pudaklarynda alnyp barlan işleň jemleri jemlenildi. Ilki bilen Mejlisiň Başlygy Gulmanowa milli parlament tarapyndan ýanwar-maý aýlarynda ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada maglumat berdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny döwrebaplaşdyrmak boýunça şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynda işlenip taýýarlanan Türkmenistanyň kanunlarynyň dokuzysynyň kabul edilendigini, şeýle-de birnäçe kanunlara üýtgetmeliň we goşmaçalaryň girizilendigini aýtdy we milli kanunçylygymyzy mundan beýläk-de kämilleşdirmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmegiň wajypdygyna ünsi çekdi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar diňlenilip, hormatly Prezidentimiz şu ýylyň ýanwar-maý aýlarynyň jemleri boýunça jemi içerki önümiň ösüş depgininiň 6,3 göterime. göterime deň bolandygyny kanagatlanma bilen belledi. Geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende, jemi öndürilen önüm 11,5 göterim artdy. Bellenişi ýaly, döwlet býujetiniň girdeji bölegi 102,2 göterime we çykdajy bölegi 97,6 göterime deň boldy. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda tebigy gazy we nebti çykarmakda öňde goýlan meýilnamalary 100% ýerine ýetirmek, şeýle-de nebit we gaz senagatyna degişli kärhanalaryň doly güýjünde işledilmegini gazanmak üçin nebitgaz toplumynyň işini yzygiderli kämilleşdirip durmagyň wajypdygyna üns çekdi we degişli tabşyryklary berdi. Hormatly Prezidentimiz oba hojalyk önümleriniň möçberlerini artdyrmagyň, ilaty azyk önümleri bilen üpjün etmegiň, azyk bolçulygyny döretmegiň, gaýtadan işleýän senagaty çig mal bilen üpjün etmegiň oba hojalyk pudagynyň esasy wezipeleriniň hatarynda durýandygyny belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz oba hojalyk pudagynyň işini yzygiderli kämilleşdirip durmagyň wajypdygyny nygtady. Hormatly Prezidentimiz bugdaý hasylyny ýitgisiz ýygnap almak üçin gurmaçylyk işlerine berk gözegçilik etmegi tabşyrdy. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň zähmetsöýer pileçilerini Watan harmanyna 2100 tonnadan gowrak pile tabşyryp, şu ýylky şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirendikleri bilen tüýs ýürekden gutlady. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow ýurdumyzyň gurluşyk-senagat toplumynyň kärhanalarynyň önümçilik kuwwadyny doly peýdalanyp, netijeli işlemegini gazanmagyň zerurdygyny nygtady. Hereket edýän kärhanalarda çykarylýan önümleň görnüşlerini artdyrmak, şeýle-de täze kärhanalary ýola goýmak üçin işleri dowam etmek möhüm wezipeleriň hatarynda görkezildi. Elektrik energetika pudagynda içerki we halkara taslamalaryň durmuşa geçirilişine aýratyn üns bermek zerurdyr. Hormatly Prezidentimiz söwda işine sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça alnyp barylýan işleri çaltlandyrmagyň wajypdygyny aýdyp, daşary ýurt biržalarynda giňden ulanylýan tejribäni Döwlet haryt-çig mal biržasynyň işine ornaşdyrmagyň, şeýle-de onuň işini kämilleşdirmegiň möhümdigini belledi. Dokma önümleriniň hilini gowulandyrmak we möçberini artdyrmak boýunça çäreleri görmek, Daşarky bazarda dokma önümleriniň bäsleşige ukyplylygyny ýokarlandyrmak möhümdir. Hormatly Prezidentimiz medeniýet ulgamynyň işini kämilleşdirmek, medeni mirasymyzy öwrenmek, giňden wagyz etmek hem-de geljekki nesillerimize ýetirmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmegi tabşyrdy. Döwlet Baştutanymyz geçirilýän işleň wajypdygyna üns çekdi we olary döwrüň talaplaryna laýyklykda guramak babatda degişli tabşyryklary berdi. Hormatly Prezidentimiz zehinli ýaşlarymyzy ylyma, bilime we täze tehnologiýalar boýunça Has ähmiýetli we tutumly işlere höweslendirmek maksady bilen, Ylymlar güni mynasybetli Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ylmy işler boýunça geçirilen bäsleşigiň jemleri hakynda, şeýle-de döwlet Baştutanymyz Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezinde Halkara ylmy-tehnologiýa parkynyň hukuk ýagdaýyny bermek hakynda Karara gol çekdi. Hormatly Prezidentimiz şu ýylyň altynjy iýunynda ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy mejlisiniň Başlygynyň orunbasarlygyna biragyzdan saýlanandygyny belledi. Munuň özi ýurdumyzyň alyp barýan oňyn Bitaraplyk daşary syýasatynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden goldaw tapýandygynyň ykrarnamasydyr. Döwlet Baştutanymyz Türkmenistanyň geljekde-de Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy dowam etjekdigini nygtap, hemmeleri bu hoş habar bilen tüýs ýürekden gutlady. Hormatly Prezidentimize dünýäniň ýurtlary bilen söwda-ykdysady, medeni-ynsanperwer we ylym-bilim ugurlarynda gatnaşyklary, şeýle-de abraýly halkara we sebit guramalary bilen gatnaşyklary ösdürmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmegiň wajypdygyny belledi. Hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň we Koreýa Respublikasynyň köp ýyllaryň dowamynda dürli ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk edýändiklerini belledi. Döwlet Baştutanymyz bular barada aýtmak bilen, ýokary derejede geçiriljek ikitaraplaýyn gepleşikleň ähmiýetini nygtady. Döwlet Baştutanymyz ulag we kommunikasiýalar toplumynyň öňünde goýlan wezipeleri doly ýerine ýetirmek üçin ulag we kommunikasiýalar toplumynyňam işini döwre görä yzygiderli kämilleşdirip durmagyň möhümdigini nygtady we bu babatda anyk tabşyryklary berdi. Soňra hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Ministrler Kabinetiniň agzalaryna ýüzlenip, ýurdumyzda şu ýylyň bäş aýynda ýerine ýetirilen işleň netijeleriniň kabul edilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýändigini kanagatlanma bilen belledi. Hasabat döwründe jemi içerki önümiň ösüş depgini 6,3 göterime deň boldy. Soňra döwlet Baştutanymyz on ikinji iýunda ýurdumyzda Ylymlar gününiň giňden bellenip geçiljekdigine ünsi çekdi we mejlise gatnaşyjylary hem-de mähriban halkymyzy Ylymlar güni bilen tüýs ýürekden gutlady. Sekizinji iýunda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, hormatly il ýaşulusy Gurbanguly Berdimuhamedow Arkadag şäherine iş saparyny amala aşyrdy. Türkmen halkynyň Milli Lideri Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda önümçilik kuwwatlyklaryny ýola goýmak boýunça alnyp barylýan işler bilen tanyşlygyň dowamynda täze şäheriň lukmançylyk klasteriniň önümçilik düzümleriniň işine degişli taýýarlanan taslamalar bilen tanyşdy. Gahryman Arkadagymyz täze şäheriň gurluşygynyň ikinji tapgyryna meýilleşdirilen Önümçilik toplumlaryny öndüriljek serişdeleriň halkara görkezijilerine we häzirki zamanyň ekologiýa talaplaryna doly laýyk gelmelidigini belledi. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan asylly işleriniň hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň parasatly ýolbaşçylygynda üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde, beýik maksatlary özünde jemleýän giň möçberli özgertmeler amala aşyrylýar. Munuň özi ýurdumyzyň ähli künjeklerinde bolşy ýaly, Arkadag şäheriniň durmuş-ykdysady taýdan ösüşinde öz beýanyny tapýar. Lukman Arkadagymyz ähli ugurlarda bolşy ýaly, saglygy goraýyş ulgamynda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen geňeşmeleň geçirilmeginiň, olaryň dowamynda ýurdumyzyň çäginde bar bolan çig mallaň ekologiýa we ýaramlylyk derejesi ýokary ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän suw çeşmelerini önümçilik maksady bilen ulanmagyň mümkinçilikleri boýunça pikir alyşmalaryň guralmagynyň wajypdygyna ünsi çekdi. Munuň özi Arkadag şäherinde döredilýän lukmançylyk klasteriniň önümçilik toplumlarynyň işiniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny üpjün eder. Soňra Gahryman Arkadagymyz bu ýerde ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň käbir orunbasarlarynyň, Türkmenistanyň Prezidentiniň nebit-gaz meseleleri boýunça geňeşçisi Begliýewiň, Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazowyň, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň wise-prezidenti Bazarowyň hem-de köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagynda iş maslahatyny geçirdi. Onda degişli ugurlar boýunça amala aşyrylýan işler boýunça hasabatlar diňlenildi. Gahryman Arkadagymyzyň yzygiderli tagallasyndan we yhlasyndan binýat bolan Arkadag şäheri akylly şäher bolmak bilen döwrebap ýaşaýyş toplumyny, durmuş maksatly binalaryň ençemesini özünde jemleýär. Täze şäherde halkymyzyň bagtyýar ýaşaýşynyň, sagdynlygynyň we döredijilikli zähmetiniň üpjün edilmegi babatda giň möçberli işler amala aşyrylýar. Munuň özi Döwlet adam üçindir diýen asylly şygary baş ýörelge edinýän döwlet syýasatynyň barha rowaçlanýandygynyň aýdyň beýanydyr. Arkadag şäherinde dünýäniň ösen tejribesiniň, häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň ulanylmagyna zerur üns berilýändigini belläp, Gahryman Arkadagymyz bu ugurda öňde goýlan wezipeleň yzygiderli we üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň esasynda iň döwrebap, akylly şäheriň peýda bolandygyny aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, Arkadag şäheriniň çäginde alnyp barylýan işleň, aýratynam, täze şäheriň lukmançylyk klasterine degişli desgalaryň gurluşygy, olarda ýola goýulmagy meýilleşdirilýän önümçilikler babatda giňden wagyz edilmelidir. Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda bina ediljek önümçilik kuwwatlyklarynyň, aýratynam, lukmançylyk edaralarynyň ýokary hilli gurluşygy bilen bir hatarda, olaryň enjamlaşdyryş we önümçilik derejesi baradaky maglumatlar metbugat serişdelerinde öz beýanyny tapmalydyr. Türkmen topragynda bar bolan çig mallardan we ekologiýa taýdan arassa çeşme suwlaryndan taýýarlanan dermanlyk serişdeleriniň mukdaryny artdyrmak üçin ähli zerur mümkinçilikleriň bardygyny belläp, Gahryman Arkadagymyz bu önümleň içerki sarp edijileri doly üpjün etmek bilen bir hatarda, olaryň eksport mümkinçilikleriniň artjakdygyna ynam bildirdi. Hepdäniň möhüm wakalary hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaçlanýandygyny, Watanymyzyň ähli babatda ýokary depginlerde ösýändigini äşgär etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň adyna Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň Başlygynyň orunbasarlygyna saýlanmagy mynasybetli köp sanly gutlag hatlary we telegrammalar gelip gowuşýar. Bu çözgüt şu ýylyň altynjy iýunynda biragyzdan kabul edildi hem-de Watanymyzyň Bitaraplyk hukuk derejesine esaslanýan daşary syýasatynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden gollanylýandygynyň nobatdaky subutnamasy boldy. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri öz hatlarynda döwlet Baştutanymyzyň ýolbaşçylygynda alnyp barylýan parahatçylyk söýüjilikli syýasatyň amala aşyrylýan ägirt uly özgertmeleň, öňe sürülýän möhüm başlangyçlaryň Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýan mähriban Watanymyzyň dünýädäki abraýyny hasam artdyrýandygyny nygtaýarlar. Hatlary iberenler döwlet Baştutanymyzy bu ajaýyp waka bilen tüýs ýürekden gutlap, berk jan saglyk, uzak we bagtyýar ömür, türkmen halkynyň rowaçlygynyň hem-de abadançylygynyň bähbidine alyp barýan giň gerimli işlerinde uly üstünlikleri arzuw edýärler. Döwlet Baştutanymyza Mejlisiň Başlygy iň gowy arzuwlaryny iberdi. Hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň durmuşyndaky bu möhüm waka bilen Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary, şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory tüýs ýürekden gutladylar. Döwlet Baştutanymyzy Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň wise-başlyklygyna saýlanmagy mynasybetli Türkmenistanyň Prezidentiniň Diwanynyň jogapkär işgärleri gutladylar. Hormatly Prezidentimize ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan welaýatlaryň, Aşgabat we Arkadag şäherleriniň häkimleri, şeýle-de Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy gutladylar. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüýs ýürekden gutlaglaryny iberdiler. Şeýle-de döwlet Baştutanymyzy Türkmenistanyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary gutladylar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmeniň dünýä nusgalyk milli medeniýetini we sungatyny ösdürmek, ony hasam kämilleşdirmek barada durmuşa geçirilýän toplumlaýyn işler ýaş nesliň kalbynda halkymyzyň köklerini gadymyýetiň jümmüşinden alyp gaýdýan milli aýdym-saz sungatyna bolan söýgi hem buýsanç duýgularyny hasam belende göterýär. Muňa Türkmenistanyň Prezidentiniň Türkmeniň Altyn asyry atly baýragyny almak ugrundaky bäsleşigiň çäginde ýurdumyzyň dutarçy bagşy-sazandalaryň arasynda yglan edilen Çalsana bagşy atly bäsleşigem aýdyň şaýatlyk edýär. Bu bäsleşigiň Balkan welaýaty boýunça jemleýji tapgyram milli aýdym-saz sungatyna höwesli, zehinli ýaşlaryň ýylsaýyn barha köpelýändigini aýdyň subut etdi. Balkanabat şägerindäki Türkmeniň ak öýi binasynda geçirilen bu döwrebap bäsleşik turuwbaşdan şatlyk-şowhuna beslendi. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň ruhuna laýyk gurnalan bu bäsleşige welaýatyň etrapdyr şäherlerinde deslapky gözden geçirilişde öňe saýlanan bagşylaryň we sazandalaryň ýigrimisi gatnaşdy. Türkmen halkynyň dutarda ýerine ýetirijilik we bagşylyk sungatyny geljekki nesillere ýetirmegi, dünýä ýaýmagy, zehinli bagşy-sazandalary ýüze çykarmagy hem-de höweslendirmegi maksat edinen bu bäsleşik ýurdumyzyň günbatar sebitinde özboluşly zehinleriň kemala gelýändigini aýdyň görkezdi. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 33 ýyllyk baýramçylygyna başlanyp baý many-mazmunly geçirilen bäsleşik milli aýdym-saz muşdaklaryna ýatdan çykmajak tolgundyryjy pursatlary paýlady. Milli öwüşginli owadan sahnada ýerine ýetirilen çykyşlary diňlemek diýseň ýakymly boldy. Bagşy-sazandalar bäsleşigiň şertlerine laýyklykda türkmen halk aýdym-sazlaryny, mukamçy kompozitorlaryň döreden eserlerini ýerine ýetirmekde özleriniň zehin başarnyklaryny görkezip, täze taryhy döwrümizde halypa-şägirtlik ýörelgesini mynasyp dowam etdirýändiklerini äşgär etdiler. Toý öwüşginli sahnanyň ruhubelentligini goşalandyran çykyşlar Balkan welaýatynda milli saz sungatymyzyň ösmegine, şeýle-de gadymy senedimiziň baýlaşmagyna goşant goşýan zehinleriň az däldigine göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ýurdumyzyň medeniýet we sungat ulgamyny nusgalyk ösüşlere besläp, naýbaşy derejä çykarýan Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň irginsiz aladalaryndan ruhlanan balkanly ýaş bagşy-sazandalar bu aýdym-saz bäsleşigine ýokary taýýarlykly gelendiklerini subut etdiler. Olar bu ýerde köp sanly tomaşaçylaryň öňünde çykyş edip, özleriniň döredijilik ukyplaryny ussatlyk bilen görkezmegi başardylar. Türkmen halkynyň baý geçmiş mirasyny, dutar ýasamak senetçiligini, dutarda ýerine ýetirijilik we bagşylyk sungatyny geljekki nesillere ýetirmäge, giňden wagyz etmäge, halypa-şägirtlik däplerini pugtalandyrmaga, şeýle-de täze zehinleri ýüze çykarmaga gönükdirilen özboluşly bäsleşikde aýratyn tapawutlanan bagşy-sazandalar Çalsana bagşy 2024 bäsleşiginiň ýurt derejesinde geçiriljek jemleýji tapgyrynda çykyş etmäge hukuk gazandylar. Ýeňijilere hem-de bäsleşikde çykyş eden bagşy-sazandalara sowgatlar dabaraly ýagdaýda gowşuryldy. Häzirki günlerde sportuň dürli görnüşleri boýunça geçirilýän sport bäsleşikleri netijeli häsiýete beslenýär. Yzygiderli geçirilýän ýaryşlar ussatlary ýüze çykarýar. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri instituty bilen bilelikde sportuň fijital futbol görnüşi boýunça ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talyplarynyň arasynda dostluk oýunlary giňden ýaýbaňlandyryldy. Ýaşlarda sagdyn durmuş ýörelgesini kemala getirmek ugrunda toplumlaýyn çäreleri durmuşa geçirmek maksady bilen guralan ýaryşlar uly ruhubelentlige beslendi. Sport ulgamyna sanly tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylmagy, türgenleri taýýarlamak işleriniň ýokary derejede ylmy esasda alnyp barylmagy, türgenleşiklerde maglumat ulgamlarynyň we tehnologiýalarynyň peýdalanylmagyna giň orun berilmegi ýaşlaryň arasynda soňky döwürlerde sportuň innowasion görnüşleriniň meşhurlygynyň has-da artmagy bilen häzirki zaman sport ylymlary ösüşlere beslenýär. Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda Aşgabat şäheriniň bedenterbiýe we sport baradaky Baş müdirliginiň ýurdumyzyň Dzýudo we karate-do federasiýalarynyň meýilnamasyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň dzýudo hem-de karate-do boýunça açyk çempionady uly ruhubelentlige beslendi. Şeýle-de bu ýokary okuw mekdebinde futzal boýunça Türkmenistanyň Kubogy ugrundaky ýaryş bilermenlerde aýratyn gyzyklanma döretdi. Şeýle sport ýaryşlary Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Bagtyýarlyk, Köpetdag, Berkararlyk, Büzmeýin etrap Geňeşleriniň, Türkmendemirýollary agentliginiň ilkinji Ýaşlar guramasynyň guramaklarynda geçirilip, olara işjeň häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň Oguz han adyndaky Inžener-tehnologiýalar uniwersitetiniň Kibersport merkezinde geçirilen ýaryş dürli sport çäreleriniň üstüni ýetirdi. Bu ýokary okuw mekdebinde kibersportuň ähli görnüşlerini ösdürmäge, türgenleriň ýaş neslini kemala getirmäge, dürli ýaryşlary geçirmek arkaly ýurdumyzyň zehinli türgenlerini bir ýere jemlemäge, kibersportuň dürli görnüşleri boýunça Türkmenistanyň ýygyny toparlaryny düzmäge, olary halkara ýaryşlara taýýarlamaga we ýurdumyzyň adyndan gatnaşdyrmaga, kibersporty ylmy esasda ösdürmäge, kibersportuň görnüşlerine we türgenleriň ýaş aýratynlyklaryna bagly tälimçilik etmäge, ýurdumyzyň ýaşlarynyň arasynda sportuň kibersport görnüşini ýaýbaňlandyrmaga we mahabatlandyrmaga, ýurdumyzyň ösüşine sanly we maglumat-kommunikasiýa tehnologiýalary çekmek üçin ýaş hünärmenleri taýýarlamaga niýetlenen sanly tehnologiýalar merkezi bolup durýar. Sportuň bu görnüşi bilen meşgullanýan türgenler döredilýän şeýle şertdir mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza alkyş aýdýarlar. Hormatly ildeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepdäniň dowamynda garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň Gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dykgatyňyza ýetirýäs. Salam älik eziz ildeşler! Hormatly ildeşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ülker döwri dowam edýär. Mähriban adamlar, geliň indi bolsa iýun aýynyň onundan iýun aýynyň on altysyna çenli hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalyň. Ýagny geljek hepdäniň ortasynda ýurdumyzyň çägine günorta-günbatardan çyg howa akymyň aralaşmagy netijesinde Diýarymyzyň Balkan we Ahal welaýatlarynda az-kem ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gije-günki temperaturalarynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Has takygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ortasynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, demirgazyk günortadan tizligi sekuntda sekiz, on üçden on iki, on ýedi metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on dokuz, 24 gradusdan 28 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 36, 41 gradus, welaýatyň kenarýaka etraplarynda 32, 37 gradus yssy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ikinji ýarymynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, demirgazyk-gündogardan demirgazyk-günbatara ugruny üýtgedýän tizlik sekuntda ýedi on ikiden on bir on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine 20, 25 gradusdan 28 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 33, 38 gradusdan 42 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatynda az bulutly, hepdäniň ikinji ýarymynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan demirgazyk-günbatara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda sekiz, on üçden on, on bäş metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on dokuz, 24 gradusdan 27 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 33, 38 gradusdan 42 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lebap welaýatynda az bulutly, hepdäniň ikinji ýarymynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan demirgazyk-günbatara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda sekiz, on üçden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on sekiz, 23 gradusdan 28 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 32, 37 gradusdan 42 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Daşoguz welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ortasynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda ýedi, on ikiden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on sekiz, 23 gradusdan 27 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 32, 37 gradusdan 40 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly, hepdäniň ikinji ýarymynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan demirgazyk-günbatara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda on, on ikiden on üç, on bäş metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine 21, 23 gradusdan 26 gradusa çenli maýyl, Gündizlerine 35, 37 gradusdan 41 gradusa çenli yssy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ildeşler, ýurdumyz boýunça iýun aýynyň onunda magnit hadysasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz iýun aýynyň onundan iýun aýynyň on altysyna çenli hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolduňyz. Eziz watandaşlar! Tomus paslynda howanyň yssy günlerinde pasla görä geýinmegi we Günüň göni şöhlesinden goranmagy, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň eziz ildeşler! Tüweleme gyzym. Bu hepdäni-ä tutuşlygyna bäşlige düzüpsiň. Geçen hepdedäki suratdan alan dörtlügiňem düzetdim kaka. Berekella gyzym, oňarypsyň. Bolmanda-da agaň suratkeş bol. Sen suratdan dörtlük alsaň bolmaz-a. Aý. Näme gyzym? Didem maňa surat çekmäge öwredenog-a. Gaýtam aýan alsam kowup goýberýär. Reňklenmä degme diýip. Be. Gowja edip ýuw gyzym şu ýerlerini. Eje, geçijigiň ýene-de işe başladyň. Didarjan ýamanlap otyrmy? Hawa. Hany, gowja süpür şu taýy. Didar saňa şeý diýdimi? Hawa. Bolmanam iş otagyna girip reňklerini çyr-çyrşak edip otursaň, golaýyma gelme diýerdi. Oho, gyzym, seň olar ýaly iş etmäňem barmy? Ýok, kaka, men etmedim-ä. Öz-özi boldy. Ana, aýdýan-a meň gyzym eden däldir ony diýip. Hanha, hol uly gyzyň edeni bolmagy mümkin. Hawa, şol etdi, kaka. Özem üç sany kagyzyny aldy. Baý-bow. A men baryny eşitdim. Eşidýän bolsaň, o agaň reňklerini çyrşanyň-a çyrşanyň bu kagyzlaryny bir almaly däl ekeniň-dä. Waý, eje. Suratkeş bolaýjakdym-da. Ine şol alan kagyzlaryň suratyny çekdim. Seretsen owadan bolupdyrmy? Hany göreýin. Seretsen owadan bolupdyrmy? Owadan çekipdirin gerek? Aý tüweleme. Aýna gyzym-a tüýs suratkeş eken. Özüň çekdiňmi gyzym? Hawa kaka özüm çekdim. Hiç kim kömegem etmedi. Tüweleme Aýna jan-a Didarjandanam gowy çekýän eken. Ağlama näme ağlaýaň? Waý, men näme diýip agladym? Ağlaýa kaka. Didaryň jaýyndan kagyz alyp özüm çekdim. Ana gördüňizmi? Meň gyzym çekipdir-ä suratlary. Haý, Aýna ýalançy diýsäni. Gyzymyň çeken suratlaryny öz adyna geçirip. Saňa tikin tikmänem Leýlijan öwretdi gerek? Şeýlemi gyzym? Hawa. Ýöne gyzym, agyň zatlaryna degme, bolýamy? Men saňa başga kagyz, galam, reňk alyp bererin. Bolýamy gyzym? Bor. Ýöne maňa tikin maşynam alyp ber, kaka. Bolýa gyzym, bolýa. Oglanlar azmaňda. Näl işiň ýagdaýy gowmy oglanlar? Gyzdyrma derejesine barýamy? Hiline gowy üns beriň. Biziň alyjylarymyzyň islegini kanagatlandyrar ýaly. Aýmyrat, sen entegem bärdemi? Käbir zatlary tabşyraýyn diýdim başga oglanlara. Onsoňam söwda nokatlarymyzy giňeltmek bilen baglanyşykly siziň ýanyňyza barjakdym. Iş sapar meselelerimiz hem bar. Dogrudanam, daşary ýurda gitmeli topara özüň ýolbaşçylyk etmelisiň. Oňa-da näme, az wagt galdy. Hawa, hawa başlyk, şonam siz bilen maslahat etjekdim-dä men. Bolýa, onda ýarym sagatdan meň ýanyma bar, gürleşeris. Bolýa. Sanjar, Wepalyny gezdirip aýaklaryny ýazdyňmy oglum? Hawa kaka, indi men günde-de Wepalyny aýlamana gitjek. Şeýt oglum, şeýt. Ýöne her gün irden ylgatsaň gowy. Hem-ä gezdirersiň, hemem Wepalyň öýkenini açarsyň oglum. Bor kaka. Nirelerde gezdirip geldiň oglum? Hany o baýyrlyklarda gezdirip geldim kaka. Menden başga-da adamlar itler bilen aýlanýan ekenler. Urdaý bar-a, Wepalyny gowy gördi kaka. Wepaly batyr itdir oglum. Bulaň aňyrsy alabaýlardan gaýdýar. Sapar aga salowmaleýkim. Hä, waleýkimessalam Aýmyrat jan. Gowumy ýagşymy ýagdaýlaňyz? Hä, şükür. Gel bakaly. Sanjar jan gowumy jigim? Ýagşymy ýagdaýlaňyz? Tüweleme Wepalyňy gezdirip geljek bolýaňmy? Men eýýäm Wepalyny gezdirip geldim-ä daýy. Wepaly ullakan owadan it bolupdyr tüweleme. Aýmyrat jan, nähili onsoň telekeçilik gülleýärmi? Telekeçilik ýurt derejesinde gülleýändir-a. Äden ädimde şowhunlyk Sapar aga. Hormatly Prezidentimiziň goldawy telekeçiligiň başyny gök diretdi-dä. Dogry aýdýaň Sapar aga. Ynha seret-ä, şular ýaly jaýlar biziň ýassyk-tursak kellämize gelenokdy. Beýle bagt bardyr öýdemzok. Tüweleme. Her kime ýaşamak nesip etsin Sapar aga. Hä, şeý diý oglum, şeý diý. Nemem Sapar aga, Didar öýdemikä ýaşuly? Hä, öýdedir, öýdedir. Ýokaryk çykaý öz otagyndadyr. Hany men bir göreýin agam şony. Hä, işläp otyr diýýäň-ä. Bor, bor. Leýlijan. Salam Aýmyrat daýy. Gowumy Leýlijan, gowumy jigim? Ýagşymy ýagdaýlaň? Didar öýdemi? Ýokarda. Hany men göreýin. Daýy. Hawa jigimjan. Surat çekip bilýäňmi? Wah, şondan başym çykýan däldir jigim. Men-ä çekip bilýän. Tüweleme. Suratyňy çekip bereýinmi? Hökman Leýlijan, çekip ber jigim. Bor indi men göreýin Didary. Bizi aýra salan ýollar Indi gaýdyp duşurmazmy? Bizi aýra salan ýollar Indi gaýdyp duşurmazmy? Oho, Aýmyrat, haçan geldiň-ä? Geleňem agmanlaryn dos. Tüweleme. Saňa suratçymykaň öýtsem, sen aýdymam erbet aýdaňok. Onnoňam men geleni nädip aňjak sen? Bu bir gadymyýetde taryhy ýadygärlik. Oho, dost, men muň öňki ýagdaýyny aýdamok. Şu wagda şunyň nämä meňzeýänem belli däl. Onnoňam bu çekişiň bilen seň ýadygärligiň öňki bolşam-a galmandyr. Beh, Aýmyrat, entäk ýaňy başladyma. Ýuwaş-ýuwaş boluberer-dä. Onsoň kim? Göreňokmy, gyz? Bu gyz şo taýda işläp ýören arheolog. Häý dost, seňem baş goşup ýören zatlaryňy diýsene. Düşünmedim Aýmyrat. Nämä baş goşupdyr? Oho, şunyňdanam bir kär bormy? Ertirden agşama çenli şu reňklere garyşyp otyrsyň. Onuňam munyň geçjekmi, geçmejekmi, onam-a bileňok. Onsoňam bu reňklere, bu kagyza gidýän çykdaýjyň-a aňyrda dursun. Men seň şu zatlary gidirýän wagtyňa haýpym gelýär, dost. Eşidäňmi Aýmyrat? Şeýt-de ädimleýän ädimiňi hasapla-da ýör. Hasaplajak, näme hasaplaman. Onuňam hasaplasaň gowy bolar-da. Şu her bir edýän gürrüňem bir hasaplap çykyp ýörseň has gowy bolaýjak ýaly. Hä, sen onda şu çykdaýja galyp ýörersiň diýjek bolýaň, a? Ýok, ona diýjek bolmadym, ýöne seň çykdaýjyň bilenem, girdeýjiň bilenem işim ýok. Ýöne şu bize geleňde sesiňi çykarman şu suraty synap dursaň has gowy bolaýjak ýaly-la. Häý, bor-la dost, bu zatlardan öz başyň çykýandyr-da. Ertir golf oýnamalydyk. Hiç zat meýilleşdireňok dämi? Ýok, ýok, ýadymda. Nesip bolsa öýlän gidäýeris-dä. Hawa dost, meňem salkynda işim bardy. Didarjan, sen işläber dost, men ýöräýin. Sag-amanca işle. Bolýa Aýmyrat. Sag bol. Sag bol, sag-aman gal. Bor, sag bol. Aý, Aýmyrat, Aýmyrat. Oýnuň bar-aý seniň. Kim aýal? Kim ol? Täze aldyk başlyk. Täze aldyk. Näme işläp ýör aýaly? Öwrenjek-ä başlyk, öwrederis. Oý, Nartäjiň suratymy? Nartäjiň suratyny çekäýipdir. Haçan bize gelip görkä Nartäç? Ohow geçi, Didaryň otagyna girdiňmi? Ýok. Aglamasana kagyz almany berdiň gerek. Ejem aýtmaýda bom. Bolýa, ýöne ýene bir gezek girseň Didara aýdaryn. Bor girmen. Wiý Didar kimiň suratyny çekipdir bilýäňmi? Kimiň? Nartäjiň. Kimiň? Nartäjiň. Kim o Nartäç? Täze göçüp gelen goňşymyz bar-a. A, Garly kakaň gyzymy? Hawa. Aldatmasana. Ýör görkezeýin. Ýör. Ýürekden söýýärin seni Eger-de ýarym bolmasaň Maral janym men neýläýin Ýüregim ýandyrma meni. Salowmalikim başlyk. Waleýkim essalam. Äý, näme işläp ýörsüň? Maşynymy süpürýän. Maşynyňy süpürýän? Hawa. Ýer, ýer süpüreňokmy sen? Ýok, başlyk ýerem süpürýän, maşynymam süpürýän. Gözüňem-ä daş-töweregiňde ýalt-ýult edip. Täze işgär-dä başlyk. Neme, adyň näme inim seň? Ilşat. Gülşat diýýämi? Ilşat başlyk, Ilşat. Ilşat? Ilşat. Ilşat bolsaň inim, beýdip töweregiňe seredip ýörme-de işiň bilen bol. Bor, bor başlyk. Özüň düşünş, gaýrat et-de. Her hili adam tapýaň-aý senem. Bolýar. Ilşat. O başlyk. Başlygyň ýanynda masgara etdiň-ä meni. Goşan armada. Nähili işler gowumy? Öwrenişýäň dämi? Aý bol işler sag-aman işle. Hadi. Maral armada. Bar bol, Aýmyrat. Ýürekden söýerin seni, eger-de ýarym bolmasaň, Maral janym meni. Mydama sokulmasyz ýere sokulyp ýör-de şolam. A gyz Gunça, şu hepdede, indiki hepdede diýip durmaly. Ine şu Parzdepedäki işlerimizi tamamlaly, onsoň gidäýeris. Ýokary okuw mekdebini tamamlabam şeýdip ýörjek bolsaň, men-ä saňa düşünýän däldirin. A gyz Gunça, Her kimiň öz halaýan käri bolýa-da. Ine men seň şu. Söwda-satyk işleriňe hiç düşünemok. Düşünmersiňem. Aýna şu taryhy ýadygärlikler barada gürrüň açylsa göwnüm açylýar. Waý, günüňe ýanaýyn. Sen bolup ýörşüň şu boljak bolsa, saňa ýigdem-ä tapmak iş bolar bize. Arkaýyn bol, jora jan, özümjik taparyn. Maňa şondan alyp beräýiň, gaýtargymy. Özüň ýaly çaňa bulaşyp ýöreniň birimi? Ýok. Ýok, başgasyny beräý. Hawa-da, o ýadygärlikleriň içinde aýlanyp ýörkäň, gözüňe zada görünäýmez-ä. Ahyry bir ýerde görünse bolýar-da, görünmese nätjek? Oý, boldum jigim. Ala. Otyrsyňmy sagama? Hä, Didar. Nädýäň onsoň, işler ilerleýärmi? Täze bir zadyň başyny başladym diýipdiň weli, nädýäň? Azalyşýarmy? Hawa kaka, tapgyr edermikäm öýdýän. Şu wagt bir suraty diýnip gelýän. Nesip bolsa birküç günden tamamlarmykam öýdýän. Bi Parzdepe diýýäniňmi şol oglan? Hawa kaka. Allaýar kaka. Didar bara goňşymyzyň gyzy Nartäjiň suratyny çekipdir. Agy geçi, diýýäniň näme? Sen niye Didaryň otagyna girdiňmi? Men bilmän girdim. Ýok ýok giren hiç. Ýöne Nartäç diýýän kim oň? Waý goňşymyz Nartäç. Şoň suratyny çekipsiň-ä sen. O seň ýanyňa haçan geldi? Şula masgara etjek adamy. Goý gyz indi. Ýör görkezeýin Nartäjiň suratyny. Seň täze joraň Nartäç bar-a şoň suratda. Aýna, baran görkezsin. Baran görkez. Ýören. Şu gyzyňam oturyp-oturyp bir zat tapaýýa. Aý, suratdaky birini kimdir birine meňzedendir-dä. Dogrudanam, şo suratda hakykatdanam bir gyz-a bar. Hä, bolupdyr onda. Düşnükli. Maral, eýýäm gaýdyp barýaňmy? Aý oglan, eýýäm diýmäň näme? Şuna işläbildik-le. A siz entek gaýdaňzakmy? Gaýdýan, ugradaýynmy? Aý, ugrasaňam bolýa. Häzir bir munçuk dur, men çepe başyndan rugsat alyp gaýdaýyn. Bolýa. Maral, gaýdaýmagyn, garaşgyn ýöne. Maral. Bu gün giçläpsiňiz-dä? Waý, size düşüner ýaly-dä. Biriňiz-ä giç diýýäňiz, biriňizem ir diýýäňiz. Kim aýtdy ir diýip? Ir däl-ä. Waý, Ilşatdyr-da. Eýýäm gaýdyp barýaňmy diýýä. Hä, Ilşatmy? Aý, Ilşat aýdar. Tä özüniň gaýtmajagyny bilip, size gözi gidip aýdýandyr oň. Wiý, Ilşat entek gaýdanakmy? Ýok, gaýtma nire? Bu gün iş kän, tabşyryk kän. O meni öýe äkitjek diýdi. Maňa şu taýda garaş diýdi. Aý, oňa garaşyp oturma-da, arkaýyn gaýdyber, Maral. Guwanç, sen çynyňy aýdýaňmy? Hawa, çynym. Gowy, siz kärhanaň awtobusyndan galman, basymjak öýüňize gaýdyň. Bolýar, sag bol. Sag-aman baryň. Bolýar. Wiý, Guwanç, onda Ilşada özüň aýdarsyň-da. Bolýar, bolýar, hökman aýdaryn. Maraly görmediňmi? Gördüm. Gaýtda ol. Haçan? Ýaňy. Seň entek-entek işlemeliňi aýdyp, oňa gaýdyber diýdim. Aý, nädýäň-ä, men zordan çepe başdan rugsat aldym-a. Aý, agamjan rugsat alanyň men näbileýin-aý. Degme! Men saňa hiç kime aýtma diýdim-ä. Aýtjak. Nartäjiň suratyny çekmesin-dä onda. Waý, näme diýseňem kakasy Nartäjiň edil özi-dä. Tüweleme. Gowy surat-a bolupdyr. Bi gazyp-agtaryş işlerini geçirýän arheologlaň iş pursatyny Janlandyryp-a bilipdir. Edil özi-dä. Aýna, näme boldy? Sen edil Nartäjiň suratyny çekäýipsiň, ýa öz suratyna seredip çekdiňmi? Hä, Didar jan, bi başlan işiňem oň bolsun, tüweleme. Sag bol, kaka. Tüweleme, many-mazmun taýynda tema saýlap bilipsiň. Hawa, gowy çekipsiň, oglum. Hany, Ýazgül onda ýöräli. Didar jana päsgel etmäň. Hä, bolýa. Ýör, ýör oglum, ýör gyz. Nartäjem-ä gowja gyz özem. Aýna, dursana. Sen näme üçin ýylgyrýaň? A sen näme sorajak bolýaň? Dogrymy aýdýan, men ol gyzy tanamok. Ýöne tötänden bolan zat-da. Waý bolýa jan dogan, ynanýan saňa. Jigim jan, dursana. Neme-le, sen ol gyzy tanaýaňmy? Nartäjimi? Hawa. Ýadygärlik diýdimi, nämemi, şolar ýaly bir ýerde işleýä. Hä, Paryzdepe. Arada şu ýerde-de iş geçirdik diýdi. Şul öýüň işine hiý gutarma barmyka? Gutarma barmyka bul öýüň işine? Daň atandan gün batýança hysyrdap geçmeli hysyrdap. Eje, ir bilen näme boldy? Nämä zeýrenýäň? Oý. Oý, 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 seret ana. Nartäç-am, Nartäje diýýäňmi? Ä men näme şoň Nartäçdigini görmän durunmy? Nartäçdigini bilip aýdýan-da. Eje, men-ä öýe girjek Bar, girsene girjek bolsaň. Onsuzam alyp barýan galaň ýok. Salam Gözel daýza. Waý waý tüweleme tüweleme Nartäçjan gurgunmyň gyzym waý senem gyz haçan görseň ýetişiksiz gara günde-de waý işden dagy sypynsaň bir arasynda gelerler-ä daýzaň ýanyna. Wah daýza jan siziň süýji sözüňizi eşitmek üçinem geljek sypynsaň welin. Bilýän-le ýegenjigim bilýän-le. Wah şu ejeňe-de diýýän men Nartäç kän işletme diýýän. Irden agşama çenli işläp, ýadap gelenden soň öýüň işine hysyrdamak aňsatmy Nartäç jana diýýän. Günortan arakesmede-de gelibereňog-a sen. Ýogsa şo günortan arakesmede gelipjik öýüň işlerini ylgap-ylgap hemmesini işleri bitiripjik gitseň, sen agşam geleňde saňa ýeňilem boljak welin bar-a. Waý, daýza, siz şu wagt meni öwýäňizmi ýa ýamanlaýaňyzmy? Waý, Nartäç jan, men seni diňe öwýän. Men hemme ýerde seni diňe seni öwýän ýegenjigim. Özüň bilýäň-ä, meň gyzym bolmansoň, men seni öz gyzym ýaly görýän-ä. Daýza jan, men işe gidäýin. Gijä galyp barýan, bolýamy? Bolýar, sag-aman işle. Bolýar, sag boluň daýza, sag boluň. Olam 135 Seresap bol how, seresap bol. Aňkarma how. Näme aňkarýaň? Bi. Aňkarylyp. 35 olam 40. Oh. Garly kaka salowmalikim. Günüň dowamynda-da bir 50 gezek salowmaýkim bolmaý. Aňňasy gutarjak bolup durman bir sapar walikim salam diýende. Näme diýýäň-ow? Näme hüňürdeýän bolsaň eşitdirip hüňürde. Aý ýok-la Garly kaka hüňürdämok ýöne. Onda näme diýip dursuň-ow şu wagt? Aý bolýa-la Garly kaka. Hany onsoň bu ertirden bäri näçe gatnaw etdiň? Arakesmä çenli dört sapar gatnadym. Ýaňy bar-a-how, seni işgärler görüpdir-ä. O gapdalyňa agaňy mündüren bolup aýlap ýörsüň diýer-a-how. Aý Garly kaka, aýlap ýörer ýaly üýtgeşik aýlan zadymam ýog-ow. Seň üýtgeşik aýlaýşyňam barmy-how, hä? Aý Garly kaka, arakesmä öýe barýan ekenler, şolary ýol ugry düşürip geçäýdim. Hä, hä, şeýdip tap bir bahanajyk-how sen, tap bahana. Ohow, bu seň hususy ulagyň däl-ow hany ulag. Agaňy işe gatnadasyň gelse, öz ulagynda gatnat, eşitdiňmi? O, bul adamlar-a-how bu ulaga agyr ýük urmajak bolýar, ýüklemejek bolýar-how. Onsoňam bar-a, ol agyr göwräni bar-a, o ulaga mündürip eýläk, beýläk aýlap ýörseň, a, duzrarsyň-a bu ulagy-ow. Şu dagy duwara, şu ulaga birini mündürjek bolsaň, menden sora, eşitdiňmi? Be, adamlar täsin-aý. Haýran galaýmaly-ow bulara. Eşitdiňdämi amca? Indikilere tapyp bar-da. Aý seňki näme? Aýmyrat geldiňmi oglum? Hawa ejejan, geldim. Bu gün ýaman giçlediňle. Hawa ejejan, özümem ýaman ýadadym. Iş meselesi bilen biraz eglenmeli boldum. Hä. Aha! Jigimjan surat çekýäňmi? Senem şo reňklere garyşyp otyrsyň. Didar daýyň ýalak bolup senem tüweleme. Wah, aýtýan-a, şuň şol äwmezligi galman geçjek-dä. Aýmyrat jan, käwagt şu kompýuteriňden, beýleki işleňden ünsüňi sogypjyk bir töweregiňe seredäýeňde bolmaýamy, oglum? Wah, seredýän-ä ejejan. Seň ýadyňa oýun düşýä, oglum. Agtyk söýesim gelýä. Hany, oglum, bar derrewjik eşikleňi çalyş. Men saňa derrewjik nahar guýaýyn. Aý eje jan, men-ä eýýäm doýaýdym öýdýän. Hökmanam däl guýmak. Meň biraz işim bar, işlem edeýin. Wah, balajygymyň ak ýürejigi ýanak ak gelinem duşsun-da hernä. Maral, armada. Arar ýaly üýtgeşik edýän işimiz ýok. Ýöne seňki kyn. Aý hawa-da, baýramçylygyň öň ýany işimizem ýetik. Wiý, eşigini çalşypsyň welin näme, işiňi çalyşdyňmy? Aý hawa-da, çepbe başlyk gowy işleýän diýip býujet geçirdi meni. Waý, gowy işleýäň diý. Onda-da nähili? Aga, biraz garry kakaň kellesini agartsyn diýip, şoň ýanyna geçirendir çepbe başlyk. Maral, ünsüňi pozup päsgel berýänler kän öýdýän. Aý, köpçülik-dä. Tesirsi bolaýýa-da. Aý, oba-da, biz-ä sähel köp gürlesek, ýadamak bilen. O nämäň ýadamasy? O nämäň päsgel bermesi? Gülşa, kimiň gürrüňini etýäň sen? Baý-baý, bilýän nätdiň-ow sen? Bilmedik bolmaga-da ökdaý sen. Gülşat, näme diýjek bolýaň? Maral, üýtgeşik zat diýjek bolamok, ýöne aradaky diýýän zatlarymyň jogabyna garaşýan. Gülşat, başlyk gelýär, bar git! Maral, jogabyna garaşýandyryn. Salam goňşy. Salam. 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 Men işe gijä galýan-da. Men ýöräýinmi? Geçiň arkaýyn. Neme? Siz arkaýyn gidiberiň, men häzir yzyňyzdan özüm bararyn. Ýok-la. Neme-de, ilkinji duşuşygymyz birhiliräk bolaýdymy? Duşuşygmy? Ýok. Neme diýjek boldum? Ilkinji gezek görüşimiz diýjek bolýan. Goňşy bolsagam görüşüp, duşup bilemzok. Aý irden gidýäs, agşam gelýän. Onda nirden duşuşyk? Zat. Ýalňyşýan biz Saryrdepede duşupdyk. Men siziň suratyňyzam çekdim. Waý, suratymyzy? Hawa. Haçan? Ýalňyşýan toparyňyz bolup gazuw agtaryş işini geçirip durduňyz-a. Hä, ýadyma düşdi. Düşdümi ýadyňyza? Hawa, şo taýda bir suratçy surat çyzyp otyrdy. Bilme şo. Waý, gowudygyny. Hawa. Siz suratçymy? Hawa, suratçy. Biziňem suratymyzy çekdiňizmi? Hawa, siziňem suratyňyzy çekdim. Aslynda, wiý, aslynda men şol ýadygärlikden suratyny çekeýin diýip bardym. Ýöne sizi gördüm-de, siziň hem suratyňyzy çekäýdim. Getiriň, özüm göteräýin. Gowusy şulary men göteräýin, ýogsa bu ne işe gijä galar. Bolýa, beriň, alyň, göteriň. Siz howlukýaňyzmy? Goý, hawa, işe gijä galýan. Ýörün ulagda äkideýin sizi. Siziň ulagyňyz barmy? Hawa. Waý, siziň ulagyňyz bar bolsa, näme üçin onda pyýada barýaňyz? Aý, şon-a özüm hem bilemok. Öýe gidelimi? Men gowusy şu ýerde garaşaýyn. Bolýa, ýöne şuny saklan, men häzir gelýän. Wiý, Nartäç, hiç ýerik gidäýmäň, bolýamy? Waý, men bu goşular bilen nirä gideýin? Aý, kelläň bar bolsun. Getiriň maňa. Getiriň, getiriň, özüm göterin. Özüň-ä gaty başagaý oglan. Aý, men şolar ýaly oglan-la. Ýörüň onda. Bor gyzym, bor. Be, Didar suratkeşem-ä öýünde ýok eken. Öýden çykanyma görä, Şirindenem bir habar tutup gideýin. Şirin, Şirin! Aýmyrat, gürrüň bar diýdiň welin dos, o näme gürrüň? Arkaýyn aýdyber. Aý dos, bizde näme üýtgeşik gürrüň bolsun. Şo bir öňki gürrüňlerdir-dä. Seň gürrüňe beletdi dost, belet. Ýa-da täze taslamaň üstünde işleýänsiň. Ýa bolmasa täze baglaşyk baglanyşansyň. Ýa bolmasa bir gyza aşyk bolansyň. Dogrumy? Ana. Ana üstünden bardyň dost. Dogrudanam, Aýmyrat, kime aşyk bolduň-a? Ana. Menem şony senden soramak üçin şu taýy çagyrdym-da, dost. Menden? Hawa. Kime aşyk bolanyňy meň bilen maslahatlaşjak bolýaň. Ýok-la-how. Aslynda, toýdan öň öýlenjek gyzyňam saňa görkezmeli däl. O näme üçin? Aý, oňam suratyny çekersiňmi? Soňam men o suraty görerin. Soňam o gyzdan göwnüň geçer dagy. O näme üçin? Oýnam oýun welin, meň diýýän gyzym siziň töweregiňizde ýaşaýar. Biziň töweregimizde? Hawa. Birki gezeg-ä gördüm men ony siziň ýanyňyzda. Bir ýerlere-ä gidýär ol, işleýärmi, nämemi, edil siziň gapyňyzdan geçip gidýär. Onsoň dos? Onsoňy? Soň şo gyzyň maňa kimdigini bilip berersiň. Soňam kömek edersiň. Baý-bä. Aýmyrat diýen-ä ýagşam bir gep tapdyň-aý. Kim barada gürrüň edýäniňi bilmesem, nädip tanaýyn men? Iň bolmanda suraty bir barmy? Ýok-da, suratam ýok, zadam ýok. Beh, sen-ä meni kyn güne goýduň-aý, dost. Näme edeli diýsene, dost. Iň bolmanda şu gowy gören gyzyň suratyny bir tapjak bol. Galanlary näme, görüberisdä. Gürleşdik, dost. Bolýar, dost. Beh. Nähili boldy-aý? Baran ýerim şu gyz bolup dur-a. Salam, suratkeş goňşy. Salam. Siz bu ýerde näme işläp ýörsüňiz? Aý, ine, bu-da meň iň köp gelýän ýerim-dä. Menem-ä Nartäç şu ýerleri köp gatnaýardym. Ýöne birje gezegem siz bilen gabatlaşybam görmedik. Huý, kim bilýär, belki öňem bir gezek gabatlaşandyrys. Sen öňräkki çeken suratlaryňa bir seredip gör, belki, öňem bir gezek çekensiň. Aý, ýok. Öň çeken däldirin. Çeken bolsa ýadyma düşerdi. Hä, şeýlemi? Görsem bolýarmy? Aý, nämesini görjek diýen ýaly. Ýöne bir sudur-da. Siz maglumatlary belläp alýaňyz-a. Edil şolar ýaly-la. Galanyny soň ýatdan çekäýýäňizmi? A meň o Parzepedäki suratymy nädip çekdiňiz? O bir tötänden bolan zat diýen ýaly-la. Ýadymda galandyr-da. Waý, suratkeşleriň üýtgeşik ýatkeşligi bolýar diýýärdiler welin, çyn öýdýän. Bolýan-a Didar, men gideýin işläýin. Wiý, neme, Nartäç? Menem şu taryhy ýadygärlikler barada bir ulurak iş başlajak bolýan. Oňarýaň Didar. Şeýtseň işiňe has beletlik bilen ýapyşarsyň. Ýa Nartäç, menem şu gatnaýsammykam şu kitaphana? Eger isleseň, gerek kitaplary özümjik salgy bereýin. Sen esasan, haýsy döwür bilen baglanyşykly eser döretjegiňi aýt. Bolýa Nartäç. Kömek etseňiz-ä has gowy bolardy. Bolýa-da Didar, men gideýin. Sag boluň. Sag bol Nartäç. Wiý, neme, Didar? Hä? Eger kitaphana geleýin diýseň, habarlaşaý. Isleseň, bile geleris. Bolýa, Nartäç. Kömegiň üçin köp sag bol. Bolýa-da, sag boluň. Agy, Gözel senmi gyz? Gelýän, gelýän, hawa, gelýän-le. Salowmaýkym. Hä, älik salam. Gowumysyňyz? Gurgun otyrmysyňyz? Hudaýa şükür, saglyk gurgunlykmy? Wiý, bu gün işe gitmediňmi? Ha, bu gün dynç gün. Nesip bolsa işe ertir gideris, hawa. Huşum gursun. Şeýledir-ow. O Gözel, eliňdäkiler suratmy göreli-le? Ýaňy bir köne-küşül kagyzlarymy dörüp otyrdym welin, şoň içinden çykdy bi. Hany, alaýyp göreli-le muny hany. Alaý. Aý, bular-aý. Näme gyz, güler ýaly näme bar şu ýerde? Bulaň gülkünç çagajykdygyny-aý. Nämesi gülkünç? Ýa gözel çekilenmi bular? Aý suratdygy görnüp dur-a. Nädýä gyz bi? Getir bäri. Getirsene gözel birazjyk güleli-le. Al şol-a meň suratym. Sen? Hawa men. Ol oglan nämaý bolar? Ýok, men-le gyz. Ikisem senmi? Hany hany. Toba. Eliňi alyn aç, eliňi alyn. Belaga. Toba. Ine şula ganymadrak eken. Edil eýleki ýala däl eken hawa. Beýlekine hasam gülkünç hawa. Ynha şu men-dä. Hä, şu senmi? Hawa, şu men. Şu sen. Hawa, şo men. Senmi şu? Men. Hakyky özüňmi? Hawa men, ynha men şu. Bolýa onda sen bolsaň. Şirin öýdedir, baryber. Beh. Adam diýeniň bir çaga bir ýakymlyrajyk gorgan, çaga-da şo durşy eken-ä. Beh, haýran walla. Nämesi gülkünç gyz? Älle näme? Aý ýaly. Toba, gülkünç diýip. Gül ýaly. Şirin! Şirin! Toba. Gözel, sen muňa gelsene, gel, gel. Hawa-la gyz. Özüňden öňünçäň gohuň eşidilýär-aga, gelsene, gel, çaý bir içeli-le, gel. A gyz, seňem şo adamyň kellesi işlejek bolsa, işlärçe wagt boldy. Bolmajak bolsa bolmajagydyr-da. Waý, sen şo garla näbeletmiň-aý? Eliňdäki näme gyz? Hä, surat. Waý, bu çagalyk suratyňmy gyz gowjadygyny? Sen oň gowjadygyny adamyňa düşündirsene. Bolmanda-da garlydan gowy söz eşiden ýeriň barmy, o seni ýöne gijjeläp ýör-ä. Muny näme ýanyňa göterip ýörsüň? Nemeli gyz, siziň şu goňşyňyzyň ogly bar-a. Bu Didarjanmy? Hawa, ana şol gowy edip surat çekýämişin. Ine, şu suratlary bir menem baryp bir çekdiräýeýin diýdim. Haýyşt etseň belki çeker oň işi-dä, gül edip berer muny. Şumada öýde ýok eken. Aý, soňrak baryp göräýerin-a. Aýmyrat, sen maňa bir zatlar aýtjak diýdiňmi? Wiý, hawa, men-ä bir gyzy gowy gördüm diýip ýördüm-ä, ýadyňa düşýärmi? Hawa, hawa. Men şoň adyny bildim. Aýna aýtdy. Özem o gyz siziň edil gabat goňşyňyz eken. Goňşymyz? Hawa. Kimkä aýol? Ada Nartäç eken. Nartäç. Baý bo, sen-ä ony ýitiräýdiň öýdýän, dos. Aý hawa dos. Ýitiräýdim öýdýän. Aglajakmy yzyndan indi? Ýok dos. Indi özüň ylgabersene şuny. Baý bak. Näme bolýar-aý saňa? Näme boldy şeýder ýa? Näme boldy? Ýör-dä, ýitdä ol, baraly alaly, ýör. Tapalam, ýör. Ýör. Ine başlyk, şu wagt ine peştel çykyp dur şu başlyk şulaň. Işläňizde-de gowja işläň. Hawa hemme welaýata Hawa, tüweleme. Ine başlyk häzir gör şulary hany al inim. Ine ýalpyldap dur ow. Hawa hany göreli. Sakla sakla hany. Gyzgyn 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 başlyk bir. Näme? Näme haw näme boldy? Baý başlyk. Näme tutaýyn haw gyzgyn. Näme tutaýyn? Näme? Aý! Tutaý diýdim-dä başlyk. Her gün şun ýaly üç-dört sany döwýän bolsaňyz, nädip ugratjag-a welaýatlara siz? Hiç suwdam gitmeýär aňryk. Jäş döwülse şatlyk-a başlyk. Ýüzüňizem üýtgänok-aý döweniňiz üçin. Öwrenişip gidipsiň öýdýän döwüp. Ýaňy üýtgedi-ä başlyk. Sen wala sen. Işlejekm-ä işle. Işlemeseňem işle. Gyzgyn diýip aýdaýmaly-la how senem bar agzyňy açyp dursuň-laý. Haçan aýtdyň gyzgyn diýip. Gyzgyn diýip aýdaňok-a how. Garly kaka aýtdym-a gyzgyn diýip. Eý nähili ekeniň-aý. Eý bu gaharymy getirýäň däl-eý. Eý şuny näme üçin ýanyňa alyp gelýäň-ow şuny näme üçin ýanyňa alyp gelýäň. Çalş şuny derrew. Bor Garly kaka bor. Getir Rahaty getirip goşdaý. Näme işleýäň Rahat? Boş aýlanyp ýör. Gyzym görýäňmi? Şular ýaly tapyndylar biziň muzeýlerimizde kän. Sary reňkleri şu gadymy döwürde ussalaň görýäňizmi ýer şary ýalak görkezýär tegelek. Diňleýän. Salam Nartäç. Salam. Kimkä bu? Nemelaý? Men goňşyňyz Didar-la. Aýnaň jigsi. Wiý, Aýnaň dogany. Aýnaň dogany? Hawa. Men Aýnadan uly. Wiý, şeýlemi? Gutlaýan. Goňşymyz Didar diýsene suratkeş. Hawa. Didar, gowumy ýagdaýlaň? Erbet däl, gowy. Wiý, meň telefon belgimi kimden aldyňyz? Aý neme-dä, men Aýnadan sorap aldym. Bolýa-la, Didar, hökman näl düşündirjek bolmak. Gowulyk bolsa bolýa. Nemelaý Nartäç? Men neme üçin jaň etdim-le? Hä, näme üçin? Ýadyňdamy, eger mende işiň bolsa, Arkaýyn ýüz tutup bilersiň diýipdiň. Hawa, diýdim. Taryhy ýadygärlikler barada bir soragyň bardymy? Ýok, Nartäç, o däl-de, ýöne meň dostum. Dostuň? Näme, ylmy işine kömekleşmelimi, dostuň? Hawa, oňa kömekleşmeli. Didar, seret, edil birki hepdä meň elim degmezmikä diýen iş zada. Eger şondan soň bolsa, baş üstüne, kömek edeýin. Ylmy işiniň ady näme ýogsa-da? Taryhy ýadygärlikler bilen baglydyr-a? Aý, men-ä şon-a bilmedim. Men anyklap, onsoň aýdaýyn-da size. Bolýa. Näme-laý, Nartäç? Biz ýene-de görüşäýeli. Şonda aýdaryn men saňa. Nämäni? Dostumyň ylmy işiniň näme barada gidýändigini. Aý, bilmedim-dä, Didar. Nartäç, Şu gün işden soň gabatlaşaýly. Nirede? Tapawudy ýok. Özüň niräk gel diýseň men barýan. Gelseň bolýa. Bolýa-la, Didar. Onda düýnki düşürip giden ýeriňde garaşaýarsyň-da. Bolmaýamy? Bolýa. Sag bol, Nartäç. Uff. Aýmyrat nirden çykdy diýsene. Han şu gezek duşanymda aýtjak bolarmy? söýenim elmydam. Ýüregimde arzuwlan sözlerimi saňa ýollaýan her säher bu ýellerden. Her deme dem bereňde gözleň näzbilen seredende her gezek ýarym maňa Döreder ýüregimde söýgi hem umytlar serimde söýenim diňe saňa Aşyk saňa ezizim men aşyk saňa Aşyk saňa söýenim men aşyk saňa Aşyk saňa ezizim men aşyk saňa Aşyk saňa söýenim bol magşuk maňa. Sen meniň söýgi dünýäm, barlygyň bilen men söýülýän, dünýede mydam owadan, dünýede. Ýüregimde duýulýan arzuwlara bagtym baglaýan söýenim seniň bilen. Her deme dem bereňde, gözleň näzbilen seredende her gezek ýarym maňa Döreder ýüregimde söýgi hem umytlar serimde söýenim diňe saňa Aşyk saňa ezizim men aşyk saňa Aşyk saňa söýenim men aşyk saňa Aşyk saňa ezizim men aşyk saňa Aşyk saňa söýenim bol magşuk maňa Men aşyk saňa. Alo. Alo. Ahow jan dos, ýüregi suw etdiň-dä, alaý-da eliňi-ow. Özüň-ä bir jaň edeňok. Jaň edilse-de alaňok. Neýleý bir? Aldym aýna. Hawa. 50 gezek jaň edemsoň aldyň diýýäňmi? Aý gören däldirin. Sesi öçüp galypdyr. Onsoň? Näme onsoň? Eý sen. Eý sen oýun edýäňmi? Nätdiň diýýän. Onsoň görüp bildiňmi? Hawa gürleşdim. Onsoň? Näme diýdi? Näme diýsin, arkaýyn bolaýsyn diýdi. Oho, nämeden arkaýyn bol diýdi? Eý siz näme barada gürrüň etdiňiz? Aý näme, taryhy ýadygärlikler barada. Ylmy iş barada gürleşdik dados. Oň bilen gürleşip ugradyň, dessine taryhdan tutdurýar-a. Onsoň seň meseläňe geçibem bilemok men-ä. Dogrymy aýtsam, sen o gyz bilen jynyňam jykyşmaýan-aý dos. Hökman men şoň bilen tanyşmaly. Näme barada gürrüň etjek sen şo gyz bilen? Aý dostjan, arkaýyn bol sen how, nädäýersiň, sähelçe wagtdan soň diňe telekeçilik, söwda-satyk barada gürrüň edip ýöräýse. Haý näbileýin dost. Sen bar zat taşlap, şol gyzyň yzyna düşüp, özüň düze çykaýmasaň dost. Hany bolýa dost onda soňrak gürleşeris, meni başlyk çagyrýa. Bor sag bol. Sen işgärlere diýlen işleri tabşyr. Menem göz-gulak bolaryn, bolýamy? Bolýar. Bar onda tabşyrsdyr. Maral. Hawa başlyk. Çepbe başlygyň buýruklaryny ýerine ýetirýäňmi? Hawa, ynha seredäý, şu taýlardan, ynha, doldurdym. Ha, bolýar, bolýar. Işläber. Bolýa başlyk, bor. Başlyk diýýämi? Haçandan bäri başlyk bolup ýörerin? Alma görüň gyzlar. Bar başlyk. Näme çepbe başlyk, ýüzüň salyk görünýäle. Waý, soraň dagy nähili gyz? Başlyk adamdyr-da. Ýadawdyr-da, öý, şeýdemi ýa? Ýadap işden gaçýan barmy bu ýerde? Ýöne siziň Bolşuňyza gaharym gelýär meň. Wiý, biz näme edenmiş? Bileňizok-ä? Waý. Bilmersiňizmi, bilgeşleýin edýäňiz siz ony. Nämäni bilgeşleýin edýäs, başlyk? Başlyk diýen bolup. Waý, başlyk bolsaňam başlyk diýeris-ä, başlyk. Maňa däl-ow. Wiý, onda kime? Başlyk diýýäňizmi? Waý, onam bize topar ýolbaşçy etdiler-ä, başlyk. Ikun topar ýolbaşçy bolany bilen, başlyk diýip ýörmelimi ondan siz? Onda oňa diýmeli däl bolsa diýmäýeris, başlyk. Diýmäň. Çepbe! Haw. We başlyk, başlyk gelýär. Ha, bardym, bardym men, hem barma. Hany, şu suratam bir çekip bolaýyn. Tamamlansoň, Aýmyradyň adyndan sowgat diýip eltip bererin. Şonda-da Aýmyradyň haýyşyny ýerine ýetirerin. Näme diýin, dostuň göwnüni ýykyp bolýarmy? Gahlanynam görübereris-dä. Aýna jan. Wiý Gözellaýda salam. Gurgunmyň gyzym gurgun otyrmyň. Menä ýene gelendirin. Tüweleme tüweleme tüweleme. Aýna jan bu gap-gaçlary ýüzüň görnüp durar ýalak edip süpüräýipsiň-ä. Tüweleme gözden dilden gorasyn. Aýna jan, ejeň öýdemi ýa bir ýerik gitdimi? Gözel daýza şo bazara diýip gidäýdi öýdýän, geler özä. Hä, şeý diýä. Men şumat başga iş bilen geldim. Bi Didarjan öýdemidir? Bi Gözel daýza bilmedim-dä, şu iş bilen başagaý bolup bar, Didaryň geleninem bilemok. Häzir görüp gaýdaýar. Hä, şeý däý bala. Göräý. Hä. Oý-eý. Gowam süpürmändir-ä. Aýaly bormun-ha, barmaklarynyň yzy dur-a. Mundag süpürmändirem-ä. Gözel daýza, Didar iş otagynda eken. He, şeýlemi asyl. Eden işiňe eliň gelşip dur-da seň, Aýna jan. Onda men Didar janyň ýanyna baraýyn. Bolýa. Didarjan? Didarjan? Nirä gitdikä gyzy? Didarjan? Didarjan? Waý, ana, suw. Waý, toba. Nartäjiň suratymy? Waý, göçüp gelenimiz ýaňy, haçan tanap ýetişip ýörkäler birek-biregi. Nartäjiň suratyny näme üçin çekýärkä gyz? Toba, toba. Waý-eý, meň görenim bir hiç kim bilmesin. Waý, men bir gideýin-eý, men bir gideýin. Waý, toba, toba, toba. Näme üçin Nartäjiň suratyny çekdikä gyz? Men muň anygyna ýetmesem ýatyp bilmen, ýatyp bilmen. A gyz, Aýna men gidendirin. Wiý, Gözel daýza. Men Nartäje jaň edeýin. Baryny bolşy ýaly aýdaýyn. Nartäç, salam. Wiý, Didar, gowumy? Jaň edeniň gowy bolaýdy. Menem saňa aýlaýyn diýip durdum. Hä, Nartäç, gowulykmy? A sen näme üçin jaň etdiň? Ilki sen aýt näme üçin jaň edeniň, onsoň men aýdaýaryn. Aý, men ýöne keýpine jaň edäýdim. Içim gysdy-da. Şeýlemi? Onda sen meni gowy diňle, Didar. Mende bar-a, gaty gowy pikir döredi. Bilýäňmi sen? Bir uly işiň başyny başlajak diýipdiň. Hawa, bir zatlara başlasym gelýär, Nartäç. Dur, dur, meni diňle. Sen ýurdumyzdaky Beýik Ýüpek ýolunyň ugrunda ýerleşýän taryhy ýadygärlikleriň suratyndan tapgyr döret. Adyna-da Beýik Ýüpek ýolunyň söhbeti diýip at goý. Hä, Didar, meň pikirim göwnüňe ýaramadymy? Ýok, Nartäç, ýarady, ýarady, aýdyber. Gaty gowy pikir. Ýöne, Nartäç, beýle uly tutumyň başyny başlajak bolsam, taryhy ýadygärlikleri gowy öwrenmeli-hä bor. Hawa, Didar, esasanam Beýik Ýüpek ýoly bilen baglanyşykly maglumatlary toplamaly bolar. Bolýa, Nartäç. Onda bar-a, men senden bir zat haýyşt edäýin. Hawa. Şo suratlary tapgyryna başlajak bolsaň, Nartäç, sen meň maslahatçym bolaýsana. Sen ýanymda bolsaň gowy-da, şular ýaly uly işe başlajak bolsam. Bolýa. Bor Nartäç. Sag bol. A gyz Aýna, her hiljek zat tapaýýaň-da. Maňa-da şunuň ýaly tikip beräýä. Halan bolsaň, saňa-da birini edip beräýen. Şa birini taýýarlap otyryn, şony saňa beräýerin. Hany? Agy gelişýärmi gyz? Hawa, gowy gelişdi gyz. Didar jaň edýär. Alo. Sen meni öň-ä öz iş otagyňa salaňokdyň. Aý bolýa. Nartäç, kakaş gelýär. Nartäç, ýör Didaryň çeken suratlaryny görseň. Agy, Didaryň suratlary ussahanasyna dämi? Ussahanada-da goýýar, öýde-de goýýar. Bilýäň-ä Didary. Otagyny öz ussahanasyna öwürdi. Agy, bir hili bolmazmy? Ýok-la, nemesi bir hilek bolsun, özi haýyşt etdi-ä, ýör. Bolýa. Ýör, ýör. Gel gyz Nartäç. Şirinjan gelýän alla. Şuny bir göreýin-le. Şirinjan! Waý, Gözeljan nirden gelýäň? Waý, men gelemok gyz, gidip barýan. Arak şo Didarjana çekdirjek diýen suratyňy çekdirdiňmi? Waý-eý, Didaryň meň suratymy çekmäge eli degenok eken, jigim jan, eli degenok eken. Hol arada öýlerine bardym. Onsoň jigisi oturan eken. Menem onsoň jigisine bar Didarjan barmy görüp gel diýdim welin, olam Didarjan surat çekýär, baryber diýdi. Anha menem otagyna baraýmanmy? Gözüň näme görýär diýsene, gözüň näme görýär diýsene, hakyt Nartäjiň suraty. Jigim jan, men söwda merkezine baraýyn. Dur, dur indi aýdyp gidäý-de. Neme-dä? Waý, gözüm gursun, jigim jan, gözüm gursun. Men gözüm bilen gören zadymy aýtman nädip saklanaýyn? Wah, aýtjak däldim, menden bir çykmasyn, meň görenimi bir hiç kim görmesin diýip, şol odadan atylyp çykybam gaýtdym, jigim jan. Ýöne içime syganok, içime syganok. O hakyt Nartäjiň suratyny ýalpyldadyp çekäýipdir-ä ol. Nartäç bilen Didar iş bilen baglanyşykly haçan görseň gürleşip ýörler-ä. Olaryň işden başga zat ýatlaryna düşmese näme Gözeljan. Aý-eý, senem burnuň aşagyndaky zady görmäni geçdiň bütin ömrüňe. Sen hiç wagt hiç zada üns bereňog-a, jigim jan. Gözeljan, goýsana goý, goňşular eşitse näme diýer. Jigim jan, menem şony aýdýan-da. Başga birinden eşideniňden menden eşideniň gowudyr. Bor, men baraýyn. Gözeliň aýdýany çynmyka-gaý? Didaram-a erbet oglan däl. Hany, Nartäç bilen gürleşerin-dä. Beh, bu zatlaryň çylşyrymlydygyny hemmelerde şeýle bolýamykaraý? Ýa diňe meňki şeýle bolýamyka? Gel gel Nartäje aşyk bolaýmalymykaraý Aýmyradam? Gürleşenlerinde-de sözlerem alyşanak. Doglan gün diýen bolup kafe çagyranda-da men-ä Nartäç bilen. Olam Gunça bilen gülüşip geçd-ä. Şonda-da Nartäç diýip ýapyşyp ýatyr-aý. Wah! Etmelisa şoňa gönüläp, Nartäji menem söýýän, seňki ýaly ýürek mende-de bar diýip aýtmaly welin, dostuň göwnüne degip bolýamy näme? Onsoňam, jan ýaly dostuň göwnüni ýykyp, Bagtly bolup bolarmyka? Oh, Garly kaka bir ýere gitmelimi? Garly kaka, bir ýere gitmelimi? Indi näme-ow, arpadan doýan ördek ýaly bolup otyrsyň? Bolýa Garly kaka, otlaýarys. Indi näme otyrsyň? Eý, Garly kaka, otla diýdiň, otladym, nirä gitmelidigini aýtmasaň, men nirä gideýin? Eý, gapdallykdan sür! Dikuçar ýaly bar-a, dikuçar ýaly asmany çow! Yza git, öňe git, how, bir tarapa gitseň bolýa-how sen-ow! Gitjekmi ýa durjakmy şeýdip-ow, beý, bynaý! Şuna maňa jynyň düşäýdi. Aýdaýmaly-la nirä barýanyňyzy, öň aýdýadyňyz-a. Äý, aýtjak däl-ow nirä gitmelidigini. Ökde sürüji bolsaň özüň bil-ow şony, özüň bil. Aý, bolýa onda, menem kärhananyň içinde aýlanyp ýöräberjek onda. Äý, näme gapdalyňda oturyp obaň içinde aýlanyp ýörer ýaly agaňmy-ow bul adamlar, agaňmy? Eý, Garly kaka, saňa-da düşer ýaly däl-ä. Eý, jaň gelýä. Ýuwaş-ow. Salowmaleýkim başlyk. Gowumy ýagdaýlar? Hawa, men kärhanada başlyk. Hawa, kärhanada. Hawa. Barýan başlyk, ine derrew bar diýdiň, ýetdim, ýetdim başlyk. Senden ajap gül tap bilmedim. Aýlanyp älemiň ähli bagyna. Men bu dünýä ýöne ýere gelmedim. Megerem sen sebäp ýaşamagyma. Saýrak dillem şu sözleri diýse-de, nirä baksam sen gözüme seredýäň. Jaň edeňok. Ýöne ýary gijeler sen näme üçin meň ýüregime jaň edýäň? Didar. Ho jigim. Aýmyrat daýy geldi. Goý gelsin jigim. Sen Aýmyrat daýyňa aýt, Didar ýokarda işläp otyr diýip. Goý özi geläýsin. Bolýa. Bar jigim. Beh, Aýmyrat gelýän bolsa, men şu suraty okaýyn-da. Aýmyrat, gel dost. Şu reňklere garyşyp ýörsüň men. Onsoňam muny tamamlanan surat dälmi? Başlady-ow. Aýmyrat, içiň gyssa meň ýanyma iňňirdemäne geläýýäň öýdýän dost. Başga işiň ýokmaý seň? Dünýäň söwda-satyk meselesi tamamladymy eýýäm? Hany bolýalaý, meňem wagtym ýok. Meň saňa düýnki diýen diskalarymy ber, men gaýtjak. O nämäň diski? Agşamjyk aýtdym-a men saňa. Biziň soňky jaň dabaramyzyň ýazylan diskasy. Şony ber. Şeý diýseň Aýmyrat. Indi ýadyma düşdi dost. Ol otagda goýdum. Dur häzir getirip bereýin. Didar menden näme isleýärkä? Göreýin. Nartäç? Nartäjiň suratymy? Aýmyrat! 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 O diski synpdaşymyz bolan ýagny Juma haýyşt edipdi düýn menden. Menem oňa beripdim. Gaýrat et dost, ertir beräýerin saňa. Aýmyrat? Aýmyrat! Ho-how Didar. Näme pikir atyp otyrsyň? Näme bolýar saňa? Bor bolýa. Men ýöräýin dost. Wagtymam ýok. Sag bol. Dogry aýdýaň dost. Meň ýanyma gelende elmydama şeýdip gyssagly gelmeli. Aý dost, seň ýadyň oýun düşýä. Bor sag bol. Be. Şuňa bir zat-a bolýa. Telefonymy alypdyr. Telefonymy bersene welaýatlara jaň etjek. Bolýar, bor. Ne başlyk? Men garaz, işledip berjek. Bar, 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 bar. Bor. Hadi. Hawa, müň jübüt ugratdym-da şo aňyrky, şo beýläk bir bardymy şo? Bolýa, bolýa, baran bolsa kabul edip alyň, hawa, hawa. Bolýa, bor, sag bol, bolýa, bolýa. Waý, asyl öýde oturmazlar bular, öýde oturmazlar. Şu Garla jaň edeýin-le. Şo biläýmese. Hop, jaň gelýär. Alýo? Özüňmi? Hawa, aýdyber dagy kim bolsun? Hiý, sypatyna sered-ä. Hiý, beýdibem bir geýinilýämi? Burnuňa dagy bir sered-ä. Käşir ýaly gyzaryp gidipdir-ä. Muň egin-eşigine sered-ä. Bir galyňja geýinseň bolmadymy? Üşärsiň-ä, gyş-a! Nämä seredýäň? Nämä seredýäň? Ýoluňa seret, büdrärsiň-ä! Alýo! Alýo, how! How diýip durma-da, Şirini çagyr. Kim-aý o Şirin? Gürr, seň kelläňde bir iş baryny ozalam bilýädim. Kelläm-ä gowy. Wah, men jigime şuňa barma, şuňa barma diýip näler jakyradym. Diňlemedi, diňlemedi. Ine, ine şu günki günde Şirin kim diýip dursuň-a sen. Ohow, gelneje jan, Şirin ýok meň ýanymda, Şirin ýok. Sen maňa gelneje diýýäňmi? Ha, bolýa, bagyşla, daýza jan. Waý, men saňa daýzamy? Toba, toba. Kimem bolsaň diňle, gaýrat et-de meni. Şirini çagyr, Şirini. Şirin ýok diýdim-ä men saňa. Kime jaň edýäniňizi gör-ä bir gaýrat et, gör telefonyňy gör kime jaň edýäň. Saňa jaň edýän. Kim men, men kim, tana-da meni. Gözel Çommy hiç wagt ýalňyşýan däldir. Hä. Galan ömrüňi ýene bir gezek jaň etseň menden gaty görme, düşündiňmi? Eý her hili adam baraý bir haýran galaýmalaý. Nartäç, sen esasan Paryzdepäni öwrenýäň, şeýle däl? Hawa, hä? Menem bir şu Nusaý galasy hakda bir düýplüräk bir surat çekesim gelýär. Ol-a has gowy. Nusaý gala gadym galada. Nusaý sözüniň terjimesi näme? Nusaý sözüniň ilkibaşdaky ady barada alymlar anyk bir zat aýdyp bilenoklar. Orta asyrda ýaşap geçen As-Samanynyň getirýän rowaýatlarynda araplar Türkmenistana gelenlerinde Nusaýy çöl seçjek bolupdyrlar. Şonda olar Nusaý galasyny zenanlaryň goraýanyny bilip, o pikirinden el çekipdirler. Olar ýerli zenanlaryň batyrlygyna haýran galyp, bu ýere-de Nissa diýip at goýupdyrlar. Şu Nissa diýmegiň manysy näme? Nissa arapça zenan diýmegi aňladýar. Men saňa Parfiýanyň şasy Midriat birinjiniň gyzy Rudugana barada gürrüň berjekdim. Ol siriýaly han Dmitriýa durmuşa çykarylanmy? Waý, Didar, sen meni gürledem bolup, sen menden kän bilýän ýaly. Ýok, Nartäç. Arada Nusaý bilen baglanyşykly bir işe başlajak bolamda, birazjyk öwrendim. Şu taryh barada gürrüň edilende göwnüm açylýar-da meň. Üstümden güljek bolýaň, hä? Ýok, Nartäç. Gara çynym. Meň üçin-ä şundan gyzykly zat ýok. Bolýa, bolýa, bolýa. Haw! Gowumy? Gowy başlyk. Nähili ýagdaýlaň? Gowy başlyk, gowy. Hany Garly kaka nirde? Garly kaka diýýä diýme başlyk. Hä? Ýaňy telefonda gürleşip, Ilşat bilen gitdi. Nirä gitdi olar? Hä, ýük äkidendir-dä? Ýok, başlyk. Hä? Telefonda gaýynlaryna Näme? Men telefonda gürleşenini eşitdim, başlyk. Bar çagyryp gel, nirde bolsa. Bar çagyryp gel diýýän saňa. Bolýar. Alýo. How, how, başlyk. Nirde sen how? Başlyk men hemme ýerde. Nirde sen diýýän? A gel-le ýanyma işde bolsaň. Äý men seni işde göremok ertirden bäri. Başlyk men-ä seni görýän başlyk. Seni bar-a işde-de görýän, düýşümde-de görýän. Düýn o gelinjem bile bazardan çykyp gelýärdiň-ä. Boldy et, bes et. Näme? Nämäň düýşünde görýäň-ow sen meni? Äý, men adamyň düýşüne sygýan adam däl-äý, nirde bolsaň aýt sen. Aý, işde başlyk men, seň ýanyňda. Äý, men göremog-a seni-ow. Bäriňe seret başlyk maňa. Sagyňa, sagyňa seret-äý ynha, bärik seret ine, men elim galdyrýan, göreňokmy? Ýok, öwrül azajyk öwrüläý bäriň bakaý-a başlyk, bä, bäriňe seret. Sen bar-a, garly, gatawgat bolgun sen, äý, nirde sen? How, başlyk, başlyk, ynha men bärde, äý, başlyk, ynha elime seret, gör, meni gör, başlyk, aý, nähili boldy-aý bu, nirä gitdi-aý bu? Äý, nirde, garly, ol, tapamam-a seni, nirde, nirä gitdiň? Myrat, alo! Äý, salam, gowy ýagdaýlar, nähili ýagdaýlar, başlyk gowumy? Aý, şo seni gözläp ýörsün-dä, how men, äý, nirde sen diýýän? Ýo, men seň ýanyňda, başlyk, ynha ýanyňda durun-a, göreňok meni. Ýanyňda durun-a men seni, goýaý elini şuny. Näleýine, gürleşeli diýeňsoň başlyk gara, hä. Hawa, nirde bolduň sen? Menmi? Hawa. Wah, başlyk, men bar-a şu işde men. Ir bilen işe gelýän. Hawa, başlyk, ýaňam sen çagyrdyň-a. Ylgap geldim, ony bar-a, başlyk, seni tapamok. Bir ýerde duraý diýýän, ony başlyk, hiç duraňok. Menem yzyňdan bir ylgaýan, bir ylgaýan, başlyk. Duraý, başlyk diýýän, ony duraňok-da, how. Dur diýýän. Demiňi al-ow. Näme boldy-aý? Nirä gitdiň? Äý, sen nirä gitdiň diýýän, men saňa ulaglymy? Menmi? Hawa. Ýok, körpesi. Ýok diýýän-ow, ýok, men saňa ulaglymy diýýän. Körpesi diýýän-ä, how, başlyk. Kimiň körpesi sen-ow? Baýram agaň körpesi. Eý, Baýram agaň diýemok, men senden ulaglymy diýip soraýan. Körpesi diýip durun-a, how, başlyk. Ýükleri äkitmeli şu taýdan. Ýük äkitmäne maňa ulag gerek diýýän, ulaglymy sen? Wiý, hawa, hawa, Ilşat bar-a. Sen onnoň irden nirä gitdiň? Irden işe gaýtdym, başlyk. Hawa, işe gaýtdyň. Hawa. Soň nirde bolduň? Soň işde boldum, başlyk. Ýa işden, irden nirde bolduň diýýän. Irden ýük äkitdim, başlyk. Nirä ýük äkitdiň? Gaýnymlara. He, gaýnyňlara näme ýük äkitdiň sen, hä? Ýok, o zat-da. Hä. Näme? Näme, näme-dä? Ýok, äkitjegem däldim, başlyk, ol gaýnym getir diýip otyr-da. He, ýük bolýarmy şu gaýnyňlara, ony muny äkitseň? Ýük-dä, ýük, ýük, öz ulagyma syganok, başlyk. Gurna diýse gurnamaly bolýar-da başlyk. Onsoň bar-a, olam jaň edip otyr, hawa, onsoň öýdäkem bar-a, bar derrew gurnap gaýt diýýär. Menem şoň gurnamaga gitmeli bolýan-da, başlyk. Boldy, boldy. Hawa, agşamam müňürde. Demiňi al-ow, demiňi al. Bolýar başlyk. Sen daşyňdan özüm derleýän-ow gürleşigiňi görüp. Ylaýyň bol, nasos döwlüp. Ylaýyň? Hawa, ylaý bar, ylaý beriji. Hawa. Şoň nasos döwlüpdir, bar şony bejer. Döwük däl-ä başlyk ol. Hä? Men öçürip gitdim. Aýtmaly-la, aýtmaly-la. Ana şony öçürip gitdim başlyk, ine aýdyp durun saňa. Bar-aý, şony açda, başladyň-da işe, başlaň-da. Bor başlyk. Ynha bardym. Arkaýyn bol-ow başlyk, ondan-da başlyk haýran galaýmaly-laý saňa. Başlyk, men-ä Garly kakany tapmadym. Hemme ýerini gördüm, ýok Garly kaka. Wah-eý, tapmadyňmy? Ýok, başlyk. Bar onda ýene gözle hemme ýerini, bar. Bolýa başlyk. Taparsyň nesip bolsa. Her hili adam bar-aý. Nartäç. Bu saňa. Bu näme, Didar? Didar, meň suratymy çekäýipsiň-ä? Hawa, Nartäç. Men Aýmyradyň haýyşty boýunça çekdim. Kimiň? Aýmyrat? Hawa, Nartäç. Dostum Aýmyradyň haýyşty boýunça. Ol Ol seni gowy görýär. A sen? Bu surat näme? Bu suraty çekmegi menden Aýmyrat haýyşt etdi. Bolýandyr Nartäç. Sag bol. Nartäç. Men saňa Men saňa bagt arzuw edýän. Didar. Didar. Hany men bir Didara bir jaň edeýin. Alo. Aýmyrat gowmy? Sen nirede? Men Nartäjiň ýanynda. Nartäjiň ýanynda? Men neme? Nartäje? Didar, diňle meni, sen bar-a. Men seň otak näme üçin barýanyňy bilýän. Ýöne meni diňle, hökman diňle. Sen meň Nartäç bilen baglanyşykly aýdan hemme zadyňy ýatdan çykar, dost. Eşidýäňmi, ýadyňdan çykar diýýän, ýadyňdan çykar. Ýadyňdan çykar? O näme üçin? Didar, men hemme zady bilýän-ä, dost. Ýöne sen menden hiç zady sorama. Diňe meni diňle. Sen dostlugyň hatyrasyna Şolar ýaly arassa söýgiňden ýüz dönderjek bolýanyňy bilýän men. Ýöne men seň o pidaňy kabul edip biljek däl. Men seň dostlugyňa-da, söýgiňe-de ullakan sarpa goýýan, dost. Nartäç näme? Söýgi? Haý, sen näme maňa näbeletmaý Didar jan. Onsoňam sen özüň aýdýaň-a, siz ikiňiz oň bilen gürleşmäne umumy gürrüňem tapmarsyňyz diýip. Dogrudanam dost, siziň o ýadygärlikler, sungat diýýän zadyňyz meň üçin başga dünýä dost. O diňe siziň ikiňize degişli dünýä. Şoň üçinem şol gadymy ýollar sizi duşurtdy-da, dost. Şo ýoluň sizi bagtly etjegine-de men ynanýan. Bolýan-da, Didar, men iş saparyna gidip barýan. Birküç günden dagy gelerin, dost, görşeris nesip bolsa. Bor, sag bol. Nartäç. Bu meniň saňa sowgadym. Waý, siz meniň suratymy çekäýipsiňiz-ä? Hawa, Nartäç. Men oňa öz ýüregimiň sesini geçirdim. Sag bol, Didar. Mähriban adamlar, şunuň bilen Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy şu günki işini jemleýär. Gijäňiz rahat bolsun, eziz ildeşler!